Esselamu Aleyküm vatandaşlar. Kumedeliniz. Bugünkü tema Aşkavaldi fiilalli. Esselamu Aleyküm edilleşler. Kumedeliniz. Bugünkü tema Aşkavaldi fiilallidir vatandaşlar. Ve şuna değişli käbir intədə havarlarım var. Hədir yer vaqtilerini aytsak. Şuunku olan havarlar, onun qızğıncak bilen yetireyin. Belki köpüğünüzden meştenlərsiniz. Yani tema şuun Aşkavadın fiilallığı. Ve belki dünyadaki TV hadisalarım bu temanın içinde yer alıyor. Dine Türkmenistan'daki değil, bu TV hadisalar dünyada da yan yakında Dubai'm fiilallı, Kazakistan'a mallı, köp yer titremeler ve şuna minleş TV hadise olunda näme düşünýäňiz biljek gel. Yani TV diýmek adaty. Yani adaty bolýan zat. Yani TV wagtyň hadisesi. Yani öz-özünden bolýarmy ýa-da şonuň biriniň tarapyndan edilýärmi, etdirilýärmi ýa-da bir de duýduruş bolup bilýärmi. Käbir elleşlerimiz elbette bu temada iki türlü pikire eýe bolup biler. Biri adaty bolýan zat, TV zatyň kanuny eýlebeýle. Yani beýleki pikirem elbette azda känne Allah, Hudaý diýen dine azda känne inanýan adamlaryň aýdyp biljek pikiri olum Allah tarapyn bir de duýduruş. Şimdi şu iki tema конечно inanýanlar we inanmaýanlaryň arasyndaky tema bolup gidýär ýöne. Şu temany her kim öz gelsin, pikirlerini aýtsyn, düşünjelerini aýtsyn. Elbette pikir azatlygy var. İnanýanlar öz inanşyal pikir etmäge hukugy var, inanmaýanlarym inanmaýşyal pikir etmäge hukugy var. Yani her näme bolanda da elementarny zat ýagyş Allah tarapyn ýağmur ýağdyr sultanım diýip mawtum bilen goşgularyna wadyr, kinosunda da wadyr. Ýağmur ýağdyr sultanım diýip sultanım diýdigi şol dünýäniň yaradyjysy Allah Taala ýyldan ýaşaýda. Yani ýagyş diýilen zadyň öz-özüne bolanok. Käwagt haşyn gurokluk bolýan näçe wagtlar. Şonu ýağmur dowasyna çykýarlar, ýagyş ýağdyr diýip. Düşünýäňiz, diýmek ýagyşy bir isleýişimiz ýaly ýagdyryp ýa-da isleýişimiz ýaly dozurup bilemzok diýmek. Bu zatlaryň uju inanýanlar üçin aýdýan, inanmaýanlar конечно Hudaýyň barlygyny inanok ki, oňa sen ýagyşyň Hudaýdan gelenligini näet düşündirjek. Oňa ilki tewhid meselesini düşündirmeli bolýar, Hudaýyň barlygy meselesini. Elbette men arada gördüm, Halkyň Sesi programmaty var nemede vatandaşlar. YouTube'da oturup resmen prikol tutupdurlar dinimiz barada, musulman dini, Hudaý barada. Elbette öz pikiridir ýöne her kim düşünjelerinden uğralıp, yol alıp, şoňa göre durmuş ýaşaýar, şoňa göre de cezasyny çekkendir. Yani dine inanmayan topor da kafir topor diýin da, kafir diýip hasaplayan çünkü Allah'ın inanmayan çıkışları var. Üstünden paşty prikol tutýarlar da. Oňa bir cezasyny çekerler. O meniň işim häzir o däl, ýöne şu TV hadisalaryň Allah tarapyndan men inanýan. Çünkü mende ýağmyryň Hudaý tarapyn ýağylýanyna, Hudaý tarapyn bolýanyna inanýan. Mawtumula eger hormat koýan bolsaňyz, onda mawtumulam wagtyna şol real goşgularyň dildi mawtumulyň kitabynda da var. Ve bilemok käwagt bir sözi men ýaly ýöne koýsa-da bir aýdanla ters düşünýäňiz, ýöne şol sözi
Mautumul Prağı ýaly adamlaryň kitabyndan çykaryp mysal bersek bolýan onan ýaly. On ýaly bolmaň watandaşlar. Kim aýdyny seretmäňde esasy aýdylan zadyň içinde many näme manyýat ýer şoňa seredin. Bu arada size täzelik şuňky gyzygyny bilen biraz paýlaşyň efiri watandaşlar Türkmenistanyň gelen maglumat paýlaşjak siz bilen. Elbette bu hadisan dowamy intiham gidip otýur. Olam edil şugun saat 1:00'laki Aşgabat Türkmenabat poýzy barada gurrun etjek watandaşlar. Sağ olsun biziňem ýurtda illeşlerimiz var, hökümet işgärleri var. Belli bir derecede şu hökümetiň alyp barýan siýasatyny gollanyp ýüründen. Sağ olsunlar ýetirýärler gyzygyny bilen. Yani habara geçsek saat 1'daki Aşgabat Türkmenabat poýzy tejende durýar we fil sebäpli tejen bilen mararalykdaky relsin käbir çökün ýerleri var diýe. Şo taýdaky illeşlenmedi 50 sany awtobus bilen mara getirip täzeden ýene poýda mindiripdirler watandaşlar. Diýmek şo derece siýlalan bolmaly. Distribüsiýonda bular ýaşagan wagty şo tejen taraplarda gaterbet suwuýunanýa şo taraplarda. Öňüm bir sähel ýadyma düşýär. Maraşgabat ýoluň asfalt ýoly suwuň aşagynda galypdy şonda da. Tak što yol gurýaňyz, şäher gurýaňyz, Allah'ını inkar etjek derejesinde işler edýäňiz, Allah Taala da bir fiil bilen şey diýip siziň 30 ýylda, 20 ýylda guranladyňyzy ýere tan edýär. Şu adyny yol durşuny bulamak suwdan, çägeden dolandyr eken arçalyklaryň düýüne çende gelipdir da videolardan görüşmede göre. Diýme onda bar bizim bir ýalňyşymyz. Bir zatlara ýalňyş edýäs watandaşlar. Ýödem soňky döwür eşitmedik zatlarymyz Türkmenistanda eşitilýän zatlar. Bir teresen tolun hiç men şolar ýaly tolun gelen näme görmendim. Yani Türkmenistana kam görmedik zatlar müştaýda bolýan gater we tolun göz açyp bolmajak derecede. Geçen ýyllar şolan boldy. Ondan soň o 2021'de tufan geldi. Ondan soň nätil geldi. Bu duýduruşlar bolup bilmeýän watandaşlar. Näme atkaz berseňem ýöne gelip ýatyraýby. Tema howadan suwdan däl, duýduruşdan watandaşlar. Biz duýduruşlary gulak asmasak, mundan beter zatlara da garaş beriň. Men şu wakanyň öňünçäsi bir dertleşen illeşlemimiň biri bilen ýazypdym. Men Türkmenistana bir bela beteriň gelmegine garaşýan diýipdim. Onu ol illeşimizden tasdiklady. Öz aramızda gepleşemizde bu boluş gowy bolsa däl, gowy tarapa giden ok bir bela betere garaşýan ýurdumda diýip mundan paşty bir aý muraga aýdypdym. Garaşýan diýdim şolar ýalbardada. Allah'ın yerine arkadagy beýgelýärler, gaty dogry aýdýan talip. Allah'dan beýikde tutýaňyz arkadagyňyzy. Allah Taala da görür köýäsiň arkadagyňyzyň o derece beýik däldigini. Şunça wagtlar guron zadynyň bir sanjak ýagşa 2 saat mydyr 3 saat ýagan ýagşa heredýänligini görkezýär, ejizligini. Onuň başı ölümlü, bidial adamdygyny görkezýär. Düşünýärmi watandaşlar? Olar şonda da düşünmeýär, dogry aýdýan. Men ýöne ýer aýdam, o käbirde bolýan, käbir illeşlenmeden ýazypdyr da, orta asyryň düşünjesi bilen gyzalyk berýänmi diýär-de. Dinimiz biziň 15 asyrlyk dine.
Oňa diýsem orta asyrdanam aňarda ol. Orta asır diýeniň bir 15-nji asyrlardyr da, 15-nji 16-njy asyrlara diýilýändir. Orta asır diýip. Dinimiz biziň o 650-nji ýyllaryň dini. Orta asyrdanam ýerden ýarar. 15 asyrlyk din. Onu biziň ata-babalarymyz dine uýupdyrlar. Hudaýa iman edipdirler. Ak paşanyň zulmuna garşy ol mal ýataklarda Kur'an okapdyrlar, mal ýataklarda gizläpdirler Kur'an kitabyny. Onu ýalňyş edipdirlermi şon? Bu nähil düşünje, bu nähili pes düşünjeli adamlar siz. Yani orta asyryň düşünjesi ýaňyzda biz häzirem bir ýok bolsa dünýeden össe ayat okandykmy? Musulman dinine göre jaýlandykmy? Ya Kur'anyny geçsek musulman dinine göre edemdikmi? Musulman dinine göre edýändirse vatandaşlar şolatary. Onu näme üçin edip ýörüz? Orta asyr diýip hasaplajak bolsak o düşünjäni. Bu hadiselerim tewigatyň kanuny, tewigat edýär diýjek bolsak. Tewigatyň näme akly barmy, beýnisi barmy? Şemal bilen bulutlar gürleşýärmi biri bilen? Daway sen beýlek git, menen beýlek gideýin, sen bu taýdan şeýlek git, beýdeli diýip öz arasynda düşünşip özleri hereket edýärmi? Buludun, ýagyşyň, nira ýagjagyny, nira ýagmalygyny bir ýerden görkezme alyp gelip ýagýandyra ýa öz-özünden bolýan zatlar. Elbetde kontrol bar. 4 fasıl bar iň merkezi. 4 san fasıl bar. Näme üçin şu 4 fasıl regulýarny gaýtalanıp dur? Kış, oňsoň ýaz gelýär, oňsoň tomuz gelýär, soň güýz gelýär. Ýene kış gelýär, gaýtalanıp dur. Kışda hemme agaçlar, ýapraklary güýze dökýär. Ukaý gelýär, ýaz gelýär, täzeden direlýärler. Gaýtalanıp dur ödem şolar. Näme bular? Bir buyruk berýän bulara. Ya öz-özünden daway şo howa sowdy üşeýär. Yapraklar gaçyraýyn diýämi? Nähilek bolýar bu zatlar? Birazajyk bir Hudaýdan daşlaşmaň ho. Ba men şoňa kän göz getirýän. Masalan Allah da diýe bela ýazmaz diýe, gulu azmasa diýe. Mevlanyň sözi var şoň ýaly. Allah bela ýazmaz, gulu azmasa diýe. Aztyrsa diýme onu. O arkadagy prezidenti Hudaýdanam ýokaryp çykaryp çokunajak derejede şoňa uýýaňyz. Zulüm mady ýurtda, şeýle hakykatdanam zulüm bar. Hemmämize bar şo. Maşgalalarymyzda, tutuş türkmen iline. Kur'an gülüň sen bilmän meçhide gidip 3 ilhama kulhuwallah bilen bir ilhamy keypine okanok. Düşünýäňizmi? Belli bir derejede düşünüp başlan bolmaly, göz ýetiren bolmaly, ýöne dogry intak getirmediga meňleş. Seýär diýsen, hijem gulu o tarap öwrenok rolu. Bu tarafa öwrenoklar ellerini ödem şol. Oň üçin başga ýerlerden, başga döwletlerden uzadanmalylar. Öne eden oklar. Diýmek onu dowam edýär zulüm. Türmeleriň içinde doldurdular bir giden adamlardan. Bu zatlar o türmedäki adamlar şu wagt nälet bilen Allah Taala'dan dile gedip ýatanlyklarynyň habaryňyz barmy köpüňiz o? Türmedäkiler bilen gepleşip görüňiz o watandaşlar. Biwuna nahak bir giden adamyň ganyna gallar. Mazlumyň ahy diýe, inleder arşy diýe watandaşlar. Bir giden mazlum diýmek Arapçada zulüm gören diýmek. Zulma uğran, zulma uçuran diýmek. Şuň bir illeşime çykyp maňa habar edýär, agam diýär, bari ýogu diýär, 100 grama ýakyn trek bilen Türkiýeden karbon bilen Türkmenistana bir zat uğradypdyrmy? Garaz bir illeş edipdir jenaýat düşnükli. Ol illeşimeden ýalňyşmasam daş owuzdan. Oň pakiriň bir nehosary bar, neçesini kakasy bar diýen ýaly. 17 ýyl wasypdyrlar o watandaşlar. Özü bilen deň ýene 5 owluny wasypdyrlar. Paşdy men hasapladym 80 ýyla ýakyn türme jazasyny beripdirler o.
Yani bu ne hilik zulüm be? 17 yıl näme diýmek o? 17 yıl edeni ýalňyş, edeni tasdiklamak, edeni ýalňyş. Yani 17 yıl näme diýmek? Yeni bir sana bolany 15 ýyldan wasypdyrlarmy, yeni birini 14 ýyla wasypdyrlarmy, muňam 4 ýyl 5 ýyl krediti diýämi? Jemi 5 adamyny basypdyrlar. Näme Türkmenistan'da Triyegi neşe seriştesini şeydip durmalymy sen? Triyegi neşe seriştesini edýänler Türkmenistanyň ýokary organ işgärleri edýär ony. Onu özüňizden bilýäňiz. Ol Eýranda türmede Eýranda Türkmen türmede oturup çıkan YouTube'da gürlerini aýtmadymy? O odan näpäň içinde neşe seriştesiniň her türlüsü bar diýip. Her tüýtlü görnüşi bar diýip. Ya Türkmenistan'da neşe seriştesi ýokmuş o vatandaşlar? Bara? Ýokmuş o zatlar. Bar vatandaşlar. Heniden bar Türkmenistan'da narkotiýum, geroinam bar, triyegam bar, kokainam bar, hemme de adam bar vatandaşlar. Kim edýär şonu? Hökümet resmileri edýär ony. O bir kiçijik 100 gram bilen 17 ýyl basanyň nime däl ol halky sen dudurup bilen ony edip. Dudurup biljek bolsaň, dudurjak bolsaň sen özüň etmeler şonu. O tarapda var zulüm şeydip. Hani görül wakaly, nämeler bolýar? Ýa-ni tüy hadise meselesinde de aýdypsyňyz. Ýazypsyňyz, näme Allah'dan gelen ýalňyşa prezidentiň näme günäsi bar diýip. Prezidentiň günäsi bar da şo, siziň günäňiz bar. Dym otyrsyňyz çünki zulma garşy. Dym otyrsyňyz. Atuwa uğradığımızda da bolmaýar vatandaşlar, men size aýdym, bilmeýäňiz. Hani vatandaşlar nälik pikir edýäňiz şu temada, kimde nälik pikir bar bolsa aýdyp bilersiňiz. Ananýanlygy üçin öz pikirini aýtmaga hukugy bolşýaly, inanmaýanlaryň hem öz hukugyny, öz pikirini aýtmaga hukugy bar. Kelläňizde ýyllarym çaksyn şu temada diýip men açýan şu temalary. Pikirlenin diýenler näme üçin geldi? Bolýa gelipdir Allah'dan. Ýöne näme üçin geldi? Näme üçin gelip dur bize? Näme üçin bolup biler? Ýa-da Dubay'a gelipdir, ya Dubay'da ýaş geldi, fil geldi. Dubay'dan hem nägile? Biziň nemelerimiz, musulman döwletlerimizden köpsünden nägile videolar olary da çekdiler ha. Come to Dubai, Habibi diýip video çekýän de diýdi. Hani ýene çeksene bolýdy, göre gelen derejaňy diýdi.
Çünkü Palestina'daki zulmü şuların sesini çıkarmadılar. Dubai, Birleşen Arap Emirlikleri, Saudi Arabistan bularım çıkarmadılar. Şoň üçin olaram cezasyny çekmeli. Ora Saudi Arabistanam tilally. Yani TV hadise yani TV hadisanın bir dörtgendir, birinin elindedir aşolar. Näme üçin günde gün aşa bolup duraýan oy ýylda bir sapar ýa-şon ýa-da iki sapar bolýar. Näme üçin? Ýa-da ýylda da bolan ok 3 ýyldan 5 ýyldan bolýar. TV hadise bolsa bolsun dursun da gije günni ýaly. Näme üçin bolan ok? TV hadise bolýan bolsa näme üçin regulýarny bolan ok 4 pasyl ýaly? Haçan boljagyny bilemzok, haçan näme boljagyny bilemzok. TV hadise bolsa adatda zat bolsa bolmaly. Bir grafikasy bolmaly düşünýärmi? Şonam adamlar ýene 3 ýyldan näme boljagyny bilmeli. Ýene 2 ýyldan şunya zat bolýar, ýene 3 ýyldan şeýle bolýar. TV hadise bir almy tarapdan düşünürip bolýan bolsa, näme üçin düşünürip bilen ok hiç kim? TV hadise vatandaşlar. Menniyen vara, menniyen kapırınız, menniyen ateistiniz ýelaýsyn. Din temada gidişjek bolsa, Hudaýa şükür, menem şol urda okan kitabym kendir. Şol urda bilýän adamam kendir. Ýöne men özüme ahun ýa molla diýem ok biri ýazypdyr. Özüň ahundur näýdýäňmi diýip. Ahunlaryň gördük, Türkmenistanyň içinde ahunlary. Çuwuna çende bir zatda da geplen ýerini göremdik ýöne. Bir ýerde de daşy şo Hudaýyň Allah Taala'nın öýüne, meçidine şol prezidentin kitabyny falanda da hiç çıkmadyk ahunlary, ahun diýäňiz siz. Hani ahun Hudaýdan gorkmaladyňa? Hudaýa boýun bolmalagy. Dogryny aýtmalagy näme bolmaly? Hani bizi göremdik oklaýan ahunun göremdik, molla da göremdik onýaly. Hakikat aýtmak üçin o zaman ahun bolmaly vatandaşlar. Hakikat aýtmak üçin. Şuňaňyz aýdy bermeli. Ya aferist molalar. Yo vatandaşlar ýanky näme meselesinde de sağ bolsun. Ana iňolmanly tejenden alypdyr hökümetimiz ildeşlermedi. Reis çökün üçin fil sebäpli reis çöküpdir. Tejen bilen maralar çuwat poýdy ýapyp vatandaşlar. Poýdy ýoly ýok şo taýda. Şoň üçin tejenden bizim şol Aşgabatdan Türkmenawada barýan poýdyň içindäki ildeşleri 50 san awtobus mara getirip mardan täzeden ýene poýda mindirip Lewaga gidipdirler. Şuň bolanlar. Ateistlerim doğrusun sözlüyor diye. Hemen soradım, düşünmedim. Kur'an'ı atmalıydım. Derden sonra yukarılardan aşıvat görüp bilen mokten komentar yani. İman. Doğru yan eşittim anırdaklardan niye? Bu bega TikTok dolu videolar. Türkmenistan'ın. Men patpisatsa etseniz menem paylaşan, repost edýän, paylaşan ýa-da repost edip görýän, oňa meni patpisatsa eden adamlar menin paylaşan zatlamam görýärler. Görün videolar gatkan. O 10 ýaşlap, 20 ýyllap gurdular, guruluş etdiler anha. Bir günde ýöne gelen ýagy stil beýrana dik gitdi. O normal kanalizasiýada gurmandyrlar diýmek. Aýyňa çyk gitdi. Adamlaryň şu dünýede gurjok arhitekturasy bar, Allah Taala üçin bir şemaly, bir ýagşy heredýär o vatandaşlar. Bir şemaly, bir ýagşy heredýär. Sizem şol adamzady Allahdan beýik tutup oňa uýýaňyzmy, çokunýaňyzmy? O. Ay Allah Taala bizim serdarymyň jany sag bolsun diýip
Arkadağımız var, bizim nämämiz var, jahan sag bolsun diýip. Arkada diýeniň başy ölümli ho. Başy ölümli şoň, ölümsizler şo. Hemmämizem ölümli şu dünýede. Awa. Bundan soň deprem de bolar diýe, çökme bolar diýe. Awa. Hudaý saklasyn. Düşünýän çak bolar durur, watandaşlar, düşünýän çak. Awa. Aydymçylar diýsene diýe. Tak, hani soraw berip beren illeşim näme diýär? Ahunda doğrusunu aýtmaýan ateistler doğrusunu aýdýar diýär. Dogry aýdýan ateistleriň bolmanyny şolar bar. Köpüsi men Turçada men bir kısanty bilen diskussiýa edipdim okuwçy wagty bolýan. Daňa çenli akşam başladyk. Daňa çenli gidişdik o diskussiýada. Aha. Kur'an okuyalar, bazı kendine şolarım bir araştırıyorlar o. Yazılan zatları, yenileri. O. Yöne men dişim ýaly gaty köp, şo menne de boldy şol. Nädip dörüdi, menne özümde nädip dörüdi bu gazaklanma. Çünkü men watandaşlar ir ýaşda menem öz kakamy ýitirdim, ýok boldy. 1988-nji ýylda. Tak ben ýaňy bir 6-7 ýaşymda kan kakam pahir dünýeden ötdi. Şonu soraw dörýärdi behdiýän. Nemme kişin kakasy var, han men kakam nerede, nira gitti? Näme üçin beýle bolýar? Soraw dörýär. Ondan şol senin sorawma jogaby hiç kim berilmese din berýär da şo wagt. Dini öwrünip başlaýan ondan. Bu näme üçin beýle? Näme üçin bu beýle? Allah Taala çünkü kimsin ýan, o hemme kişin kakasy bar, senki ýok. Şonu görenim üçinem, ina şu hökümet sebäpli da şu wagt bir giden çağalamy diýene ýetim boldy. Köp hoşuluk dağıt şol ortada. Kakasy galdy, ýana bir gyjagazyň kaka diýip çeken videosy bar, aty göwnümden turýar, tuwalama, ýürekden okaýa goşgyna. Kakalar ýa-da ejeleriniň ýok bolmagy çağalarda gaty agyr travma döwürýär watandaşlar. Şolum yer doldurulmasa, bir zat bilen düşündürülüş berilmese, şolum başka özüni helaklemekkä zatlara ehtiýaç bolar watandaşlar. Salam aleykum Nur Muhammed. Maňa söz berjekmi? 5 alayım. Seret Nur Muhammed, şunyalyk bir ýagdaý bolýandyr. Hemişe olanüstü hal olur veya da şoňa meňzeş tebiği betbagçylyklar başymyza gelen wagty bugünkü günde Türkmenistanyň gorkudan bolsa ağlawa böyle goldaýar şo wagtky başta oturan Serdar Berdimuhammedow, Gurbanguly Berdimuhammedow nälaç goldaýar hiç gelik çıkalgasy ýok halkyň. Ýöne sen akşam gidip çağalaryň bilen bir ýerde oturýança ýa-da sen dogan garyndaşlaryň nargile içýän ýa-da geraýin çekýän dogan garyndaşlaryň bilen wagtyň geçirýänçä telewiziýany 5 minut öňüne çykyp howa ildeşlerim, howa men halkym, howa men mehriban halkym, şunýalyk betbagçylyklar geldi. Äge bolun şunýalyk ýere baryň, şunýaly bir upravlat edýänem ýok ýa-da şu taýda humanitarny bir neme açılandır, şotaya varıp çorba alıp bilersiniz, su alıp bilersiniz, yeni bir zat edip bilersiniz diýen adam yok. Gaýgyrmaň, men sizin başınızda ine men islendik kömegi, men etjek diýen zat yok. Dine atrisad edýär. Howa sen atrisad edeniň bilen näme halk gören okmy? Hani nirde şu wagtky üwülýän, şu wagtky ertirden akşama çenli arkadagym, serdarym diýen, nirde şunýalyk günde halkyň başynda? Maňa sen Jennifer Lopez'in ya da bir Mustafa Sandal'ın getirip otayda konsert bermäňi bagışlarsın götüme sokoýunmy? Şunýalyk günde gerek sen maňa. Şunýalyk günler üçin vergi ýatyrylýar. Hani nirde MÇS, eger hazır men dogan garyndaşym men videomyň aşagyna bir kommentariýa tesbir ýazsa,
Dükkan şotay emhemen var mı, polisiyan var mı, KNB'nin var mı, şistoya diyelim var mı, sidmoya diyelim var mı? Hemmesini dükkan. Dükte çıksınlar şotaya. Hani nerede o? 4-5 tane yine de şu halkın 2 yıl kulluk etmene baran çağası ölmeli de, yine de ölse de o. Yığa şotaya akranalarını, dayo akranaların var. Yık şotaya kömek etsinler. Vatan havarlar bir peredaşaları var. Peredaşada görködenim derlerler şu vakanı. Görkezen ok men takip edip duna o. Dinge propaganda yörediyen çan. Çıkar şu zatlığını. Et. Bundan sonra entek başlar çöküşlük görürsün. Sular hem yerde singip o yer yumuşadı yara. Onça mermeri kaldırma yara o yerleri o. Çaga etsin böyle. Böyle aşka va töverege daşlık diyelim. Marıda ne bulup yatıyor? Bayram alayın öyle nemesinde, vokzalında su adamlar uçup minmeli mi? Ne etmeli ya? Gidip barayan yerde Hindistan'ın ılgap minmeli mi poyuza? Ne etmeli? Aber halkı bir siz başka özel kanalım yok, başka bir normalli bir blogerim yok. Başka yerlerde blogerler var. Kömek ediyorlar, neme yığnaşıyorlar, volontörler var. Sen yurdunda hiç zat yok senden başka o. Bir şey serdar oğlun isen, ikin upravlad ediyen, ikin elinde hemme zat. Siz yönlendirmeler şu zatları, siz öz propagandanız, yönetmen telekanallarınızda 5 munçuk bir vakit ayır o. Bir sancak şotayda toyda kurulayan nemeler var biliyen mi Nur Muhammed Ullakan palatalar. Şonda gurnada bir çay ver şolar o çay. Issı kaynak su var şotayda barıp için diyor. Ya dışarıda yağış yağıp du sil. Şonu aşağına girip durun diyor. Bir yerde bir güvenli bölge oluşturmalısın ha sen o. Yine de çıkmalı, yine şu opozisyonerler, yine çıkmalı aktivistler yüzü kara olmalı. Yine arkada kovuyu, yine de arkada kovuyu bir derler. Ne yok, kovuluğun şutaydan kovu değerligini analiz edip böyle ya Nur Muhammed. Bar Putin diktatör diyersin, ubitsa o hakiki. O arada tartışma kapalı o konu. Yöne çıkıp ay diyara halkım sen şunyalık men yanında diye 10 bin beriya 20 bin rubl beriya mer volya şotayda. Hani aşkavadın hakimi. Hani sen Samas'ta yatiline eğer Türkmenistan'da söz azatlığı bari volyan olsa her adam özünün fikrini beyan edip bilen bolsa ne için aşkavadın meri çıkıp açıklama yapmadı? Nerede aşkavadın hakimi? Nerede MCS? Nerede hani bağ mı o? Aşkavadın hakimi. Hani nerede şu hakimi o? Şol orada bir ne bir açıklama. O sen ne bir yetir ya. Ne bir televizyonda görkö diye nemeler edilip dur. MCS nehli işleye, pajarını neme diye suunu ne edip çekecek bolyalar halka. Ullokan tehnikalar bilen suun ortasına galanlara kömek etgämi hiç zat görkezdilen o. Yeni de arada Orsk su basanda bilen mi MCS o mungalık buldozer yal bir nemede geçip gittiler. Gülen oldular şotayda elin kaldırıp Putin am yanında getirmele kenin deyip. Yoga birin yoga nerede siz o barin götün korkusundan kaçıp aylanpıyorsun. Samasta yatinde neujele o sen atyanan bolsa sen ne açtan adamın nemesi boynunda dura sen. Şoň için velayet hakimi, şoň için etraf hakimi, şoň için şehir hakimi sen o. Men çıkıp absujdat etmelim şu zatları. Men dine çıkıp şunu aytmalı. Vatandaşlarına şu plan yerde kömek edilýärmiş. Plan yere varman, plan yere barın deyip men berden aytmalı. Ya Nur Muhammed'e mi kaldı nemeden Gallancadan aytmak? Mana kaldı mı Germanya'dan aytmak? Hani nerede duyarlı vatandaşlar, hani blogerler, hani bakşılar erteden akşama çenli götün yertip arkadağım diyençen bir yerde palataşta şu yere barın vatandaşlar. Men çorba dağa diyen diye o. Hani senin artist bolsan sen halk için halk artisti diyen ağıtlar alyanız. Hem radiydi, hacı deydi, şonu menzeş bir topar bespredelni bir eline mikrofon alan men bakşı deyip aylanpıyor. Hani duyarlılığınız? Görkezin ha, görsün ha halk size o. Halk sizi söysün şon esasında. Yadına düşýärmi? Plancı yılda 2024 yılda sihil alıptı. Hacı şu vaqt şutayda palata kurdu o. Şolam ölüp gitti o deyip şongal zatlar deyip yatlasın size o. Ya şungalık bir şehir hakim bağday bir bilekleri var ha bir indi aytmanı utanýanda yumurtkaları şu kellem aldı o.
öz çıkıp şu öz inisiyativasına göre karar alıyordu, öz şey diyordu deysinler. Yok adamlar yolda maşinler öçüp yatıyor, adamlar kamerada şonu alıyordu, utanıyor. Muna diye seret diye kömek ediyen adam yok diyor o. Eğer bir işini alır, bir vatandaş tesvir yazanda öyüne tonla adam uğradığınızda prokuraturanız var mı? Neme arşınlığınız var mı? Surat gelmemeli olsa gelmedin. Şoňa zatlar oňarýaňyz o. Eda bir vatandaşyňa birje peýdaly işe de o. Alişer, halktan aýry galmaly bolsa aýry galman bilýärler. Halga galmaly bolsa almany bilýärler. Artistlerimiz toýa gidip ýene de halktan pul gazanmany bilýärler. Ýöne halka gaýtarp bermeli bolany hissa eden oklar. Soňundan siz aktivistler näme etdiňiz diýe. Bir de in olmana daşar urtdondurup aýdy bilýär şuny. Ýurdun içinden hiç kim aýdy bilen o. Bir aýdy bilýär. Bir aýtmadan şunu ýene aýdy biljek. Ýok. Gutor ýok. Soňam diýerler siz näme etdiňiz bizim üçin diýerler. Menim şonu diýen Nur Muhammed menim oturanlar ýa eden owa, sizden pul gazanyp oturanlar ýa eden owa, şolara diliniz baran ok vatandaşlar. Men janymyň ýan ýeri bara. Ine bu Şatgül diýdi, ýene bir zat diýdi. Bar Dilber Abalakowanam goşýan şunu. Gelip bolur olmaz zat biriniň aşagyna bir zat yazmak, tesvir yazmak, gelip sen aktivizmini tartışmak, ýene bir zat açayna Abalakowa hani sen çözýäňiz diýen, hani sen bir humanitarny bir zat açdyňmy sen dogan garyndaşlaryň var şu taýda. Öýünden çorwa eltdimi hatda bir kizjik termosyň içinde 10 sanak çorwa edip bilýär şonu. Akydy bir mikrofon yapıldı. Öý ýananlaryň ýa-da öý batanlaryň ýa-da suwun aşagynda galanlaryň ýa-da maşiny ýolda galanlaryň biriniň buksir alyp bir çykardymy şolary? Bamy gördüňizmi hökümet tarapyndan ýa-da hökümeti goldaýan adamlar tarapyndan? Yo bizde adaty demi. Ya da hökümeti goldaýan adamlar tarapyndan bir ýerde humanitarny bir pomoş berilýän ýa-da alynýan eşitdiňizmi? Men eşitemok meselem 2-3 günden bäri. Ýok. Şu zatlary biz ele almasak, bir Germaniýada, bir Şwitsariýada, bir Gollandiýada durup, bir Amerikadan durup, şu zatlar ya bir Türk'ten durup ele almasa, videolarını paylaşmasa, yok hiç kim iştahat etmeýär şu arada. Ama da şunu diýerler. Göt veren şatlyk, nerdesin Şatgül? Bar, şoňalyk dogry tarapda bolýan bolsaň, men doýy diýipdi, men aýkedýär, gol diýär. Bar onda. Hani bar bir yanında gurcu küşün amal näme şoň ady? Köşü bilen barda çorba dağıt. Haramzada. Üy yo adamlara palatka kurup verin. Gastinsadan yer verin. Gerek olsa köşkünü boşalt Pövrize'deki. Şotaya adamları, vatandaşları. Mağdurların yanında durun. Görkezin što siz lider. Görkezin što siz hakikattanım şu halkın vergisi bilen geçiniyanız. Nalogları bilen geçiniyanız. Şonu siz öden hatsa bir yerde o. O toyunda diyecek ka toyunda bar bir 5-10 manat kıstır diyem ok. Ervet gününde yanında bola. Yo mun näme diýerler diýsene ýene. Ay özüň oňormasaň türkde de özüň oňorup bilmeýän, daşar ýurtda da özüň oňorup bilmeýän diýerler. Hani özüň oňormasaň sille de özüň oňormaýan diýip ýene hökümet aklamaly bular. Ay özüň oňormasaň hökümet nämesin diýerler. Hökümet näme durulno, näme üçin dur? Näme üçin salgy dalýar, näme üçin ministerlikler var, aýlyk alýarlar, işe gitýärler, gelýärler. Näme üçin edýärler bu zatlar? Nur Muhammed sen tarapda da yağış kän ýagýar, men tarapda da kän yağış ýagýar. Hatta Türkiýede 2 günüň bir yağış ýöne edilýok ýalak bolup gidýändir, adamlar pikir edýändir, siňip gidýär diýip. Ýok. Şuňalak bir kanalizasiýony sistema gurupdyrlar. Men 2009-njy ýylda okuwa yerleşmäne gelen wagtym men hayran galdym. Munça yağış ýagýar, munça su, nire gidýär o diýän. Gorkýadym, jaýlar çökýänmi? Son goğuca seyreleyip incelesem akası kanalizasyon sistemaları var eken o. O bizim dağı ak mermerli caylanımız neçe tonlu duruyor olur o. Neçe yüzlerce tonlu duruyor. Aşağı çok gidiyor o. Birem şonu bar birem
can koyörlük edip birinin canı yanıp şotayda o şunla öy yıkılyar o. Ya da şotaydan çıkınam diyen o erte birinin entak cayrı kaçır. Onun içinin bir topor pul törerler. 100 000 dolarlık cay 20 000 dolara düşer o. Aşkabat City'de nemedis yani caylar cayrı kaçıp 200-300 000 dolarlık caylar 50 000 dolar 60 000 dolara düşük kalktı. Şungal ediyorlar da. Bu arada profilimi okudum mu? Arkadağı Türkmenler sözünü Aladalı Türkmenler edip koysun. Yo Aladalı Türkmenler doğru da Aladalı da biz o. Biz yurdun daşında Aladalı, yurdun içinde Aladalı, pastelde Aladalı, pastelde diyelim yine akşam yatıp bilmeye da şu vatandaşlar. Şu pastele gir ya da. Şunda da Aladalı. O bir arkayın kellesini yastığa koyup yatıp bilmeye mi sen vatandaşların? Yurdun daşındakileri götünü vurdun. Hemmesini terörist ettin, ekstremist ettin, bandit ettin, kontrabandist ettin. Yurdun içinde yine sana hizmet edip sen kovu deyip öğren adamların. Daşar yurda seni terk etmeye, kovu görüyor diyen adamların hiç kal. Hani normal adamlar yurdun içinde galiyadı. Hani nerede sen padzeşkan? Hani nerede sen eltip bir çorba dağıdanın? Hani nerede sen çıkıp açıklama yapanın? Neredeligin görkez ha? Özün yine men şutaydı. Sen konstitusiyan garandı Serdar Berdimuhamedov. Sen Türkmen halkının başı deyip hesaplanyan men üçün değil de tabii ki de. Şu yaşayıcılar üçün aydan. Hani sen nerede bir özün görkez ha halkına? Vepalılığın görkez. Halkın konstitusiyan garantını men hiç saat kaygırman diye. Hemme zat men çözüyendi. Büdjetim de pulu vardı. Yani Türkmen televizyonunda yalancı vatan havarları, yalancı Türkmen televizyonu vapşe yapmalı o. Dine arkada propaganda etmekten başka işemeden o önü aylık alyalar. O alyan aylıklarından haram olsun var ha Türkmen televizyonu. Sizin alyan aylıklarınız haram olsun var ha haramlarda bir toporlar. Ne çahanak işler olup, bir giden kameraçılar, bir giden stüdyo yine olup, edeceğin işimiz yok. Pok yekece halka feydan işeden yok. Gidiyanlar da yine menyalin hasavını, accountunu yok, TikTok'a jalı edip yaptırmanın aladasındasınız. Başka derdiniz yok. Neyse account'umu yaptınız siz. Türkmen televizyonu haramladı. Vatan satan havarları. O zaman günün devamında yekece havar veriş programmanız ve vatan havarları deyip onu da şu TV hadisanım aytmayanız siz. Aytmayanız. Nur Muhammed. Yalan şey. Nur Muhammed. Seret. Bir 100 sanağına açıp göründürün. Hemmesem arkadağlı serdarımız, arkadağlı Hacı Serdarımız hemmes şey deyip başlayar o. O bugün birazcığım bolsa bir içinde vicdanın vardır. Şotayda işleyenler var ya televizyon başlığı vardır. O maslahat salın aydıp bilmeyenin bol edip bilmeyenin bolsan tabii ki de avtomatlı duruyorlar diyor o vatan havarlar şungalık iç girişlerinde zatlarında şungalık önlem alınan diye şotaylarda ben ön eşittim. Yönü bir sovet berip bilyansın o şungalık edelin şu gün şu adamları bir zat edip upravlat edelin hiç yerde ne radyoda ne televizyonda hiçbir yerde aydılan ok hiç kim çıkıvan bir zat diyen ok. Adamlar öz başına iyesiz yalak aylanıp görürler ha. Siz ne? Sizin göreviniz şol. Siz şol halkın etraf olsa etraf, velayet olsa velayet, şehir olsa şehir hakimleri. Siz şonun sorumlu siz halkınızdan. Ben şunu logika tapamaktarı. Neme esasında gizleyerler. Misal şunu diyerler mi ka? Ve ana yavaş yavaştır maskar oğlu diyerler ülkem ka. Ya ve ana yavaş. Muhammed. Eğer şunu açıklasa demek açıklamalı diyen halkın halktan şonalı talap gelir diyen düşüncede göt korkusu var Nur Muhammed biliyor musun? Bunlar dine televizyonda daşar yurtta göründe de eğer biz kaldırmasak şunu yürek edip et bilecek adam yok. Şunu edip gizlep hemme zat öğrenen bular da var ya stabilni gitmeli hemme zat dine onu ervet diyen zat yok. Dine govu arkadağı serdarımız o parnege gitti. 2 san pomidor yoldu. Gitti 3 sefer tuvalete girdi. Gitti vertolyotta plan semen zavodu açtı. Gitti plan yerde. Dine govu zat. Ervet zat hiç yok Türkmenistan'da. Yollar götüne urulup yatı hiç yok. Adamlar ölüp yatı hiç yok.
sağlık sisteması düğünden çöken hiç yok. O bir yerde bir sanak bir skor maşini koya yağda yaman olanı al giderin deydi o. Şona mı etmedin ha sen o? Sağlık ministri yerde Huday bile yok on yalı zat. Nur Muhammed yok. Yurt iki kelleli iki sanak ata oğuldan ibaret. Başka hiç zat değil. Dine şolardan ibaret. Yine de uçup gideceğim şolar. Avia kampanyaların hemimiz şolan doğan kardeşlerinin eğer yurdu silalaysa yok orada uçup aylant göremene razı. Hemimiz zat dine şolar için Nur Muhammed. Halk şunun anırsını yeten o. Yine çerçevede boldu meselem. Bir dile almadı. Hatta kömek edecekleri yere yıkıdıp basıp taşladılar biliyorsunuz mu? Yine şun yaldı yine bolya diyeli. Levap'ta boldu. Köp adam kömek etti. Palan pistiman değildiler. Yine siz görüyorsunuz Aşkavat'ta şu vaat. Şun yalık bolup. Hiç gelik bir mera alınan o. Hiç gelik bir mera primat edilen o. Hiç bir rukovodstvo, hiç bir baş tutan, hiç bir hakimiyet diyeli. Yo skorsundan tut, MCS'ından tut, polisiyasından tut, içeri işler, dışarı işler, hopsuzluk hiçbirinin sesi yok. Hiçbirinin 4-5 tane salda adayla yapıyor o. Utanın o bugünümüzden o. Yeni şol... Altın asırda kıynaşlık yok. Altın asırda kösünçlük yok. Altın asırda TV hadise deyip zat yok. Ol var Allah'ın bize vaat ediyen cenneti ya. İşte hiçbir ağaçlık yok, kösünçlük yok. Yani Türkmenistan bir cennet. Cennette de TV hadise de yok. Ölüm bitimem yok. Eylek ülkem yok. Nur Muhammed bu bolyan zatlar var ya bize uyarı bu. Biliyor musun? Allah Teala kellana getirip birden daş düşürmeye. Bir gün şemal ediyor, bir gün yel ediyor, bir gün sil aldır ya. On yuvaş ne diyor? Ne fikir ediyorsun? Oturan yerinde ne için? Bizim meselem yaşayan yerimizde şungalı bolano. Ha, bolyandır ekstreni случай. Meselem aydiyan da o. Meselem aydiyan. Ne için bolano? Şu zatlar uyarı. Halkım şu zatları düşünsün. Men kulum şu zatları düşünsün. Što menden başka hiç kime tazim etmeli değildigini, menden başka hiç kimden korkmalı değildigini şu an Türkmen halkının kellesine tonkuldadıp düşürüp du. Eğer bu gidişte gitsek biz beter olayas Nur Muhammed. Men sana yanı nemede de yazıştık. Eğer bir gün daş yağsa da gen görme. Daş yağsa da gen görme. Patam uçta dize çöküp, korkup, elini öpüp, ayağını öpüp, siz bizim hem mezadımız deyip görürler. Biliyor musun? Bu zatların sonu var fikir ediyen Allah Teala seni Berdim Muhammedovların Allah Teala seni Berdim Muhammedovların tohumuna hizmet etsin deyip yaradan o. Ben sizi dine bana kul olun, bana hizmet edin, bana tazim edin deyip yarattım diye biliyor musun? Bana kulluk edin deyip yarattım diye. Sen bolsa barıp on götünü öpüp men arkadağım Allah Teala'nın hakkında birin bir aydım çıkaran o. Birin bir koşku yazan ok, büyük bir var deyip. Ulanmalı yerinde adın ulanıyorsunuz. Allah Teala tarafın seçilen. Allah seçti diyorsunuz. Hani şungal şahirler var. Cemal Sapar var yalak aydımçılar var dırnak içinde. Birin yaza büyük bir var deyip aydım. Ya hacı var meselem. Yenin başka birleri var. Yazın ha birin. Aydım yaz Allah Teala hakkında. Yazma ya. Onun için ongal etsin, götün ayırıyorlar. Потому что sen Berdim Muhammedovlardan yok orada Allah Teala'nı görüyorsun. Ve sen Allah Teala korkun var ve içinde imanın var deyip seni yok etmeye çalışıyorlar. Pehlivan dedi Allah Teala var adı da iman din var adı da türme bastılar ha. Ne sana adamları Vahabi deyip tecenle oğlanları imanı güçlü oğlanları türmeye bastılar. Ne için basıyorlar biliyor musun? İçinde imanı, yürü, kuvvetli olan, amelli olan insanlar hiçbir zaman kulluk etmeye hiç kime. Şu zatları düşünmeye de ha. Düşünmesen yine şunu al ediyor. Meçitlerde Berdim Muhammedov'un kitabını okuyan mı? Al sana sil. Yine okuyan mı? Al sana tüvele. Yine al sana tolun. Yine okuyan
al sana daş. Şungal belalar devam edip duruyor entek. Nur Muhammed men köp gepledim. Gepleyecek vatandaşlar olsa al sağ olmana söz verenim için efirini alıp. Minnettar. Minnettar. Razı ol. Vatandaşlarla görüşmedi yani doğru düşünýän, illeşmediňden barlygyna begenýän. Näme-de bolsa iki özümüz däl. Sag bolsun. Siziň araňyzda badyr hemme zat düşünmekden başlaýar, düşünjäňizi kontrol etmekden başlaýar. Toýst dogry düşünseňiz, düşünjäňizde göre netijeňizi alarsyňyz. Düşünjäňiz ýalňyş tarapdan düşünseňiz hem şoňa göre ýalňyş netije alarsyňyz. Güýçli psikologlaram ve şoňa degişli videolaram görüňiz, düşünjäni neden kontrol etmemiz lazım diýip video Google'dan YouTube'a bir giden video görersiňiz. Düşünje neden önemlidir? Düşünje hemme zadyň aşagyna ýatyr. Düşünjäňizi hasam meter özgördüm, giňişediň diýip biz şu daklar size gurrun berýär. Yani illeşsemiz gelip sonra berýärler, kelläňizde bir ýyllarym çakylsyn diýip. Doğru ya da ýalňyş, biziň sözümizde eger inanmaýan bolsaňyz inanman bilersiňiz. Vatandaşlar, özüňiz geregini alın. Hemmesini alın diýemok, geregini alın. Gidiň däniň ýene-de üstüne goşumda öwrenin başga ýerlerden. Ol bolgusyz TikTok'ta PK ýarış diýdi, ýene gördüýdi, onu ýerlerde o sagatla oturup bolgusyz zatlara wagt aýyrmanda wagt gymmatly, wagtyňyzy gymmatly zatlara aýyryn. Bu zatlara öwrenjek bolun. Bu dünýä bir günlük dünýä, 3 günlük dünýä geçip gidýär. Häzir 60 ýaşyndaky, 70 ýaşyndaky adamlara sorasaň da nädip geçdi ömrüň diýsen, bir güni göz ýumup açasa ýaly wagtda geçdi diýer. Häzir dünkü gün ýaly adamda giçi oglanjyk bolup algap berenim diýer. Şoň üçin geçip gidenden soň giç bolýar. Käbir zatları wagtynda düşünmeseňiz, soň peýdasy ýok. Biziňki aýtmak, biz söýýär, siziň peýdaňyzda, siziň bähbediňiz aýýar. Bize sebep ýaýanlar, bize ýene diýenler, oň üçin hiç taýyp ýok. Oň üçin siziň durmuşyňyz gowulaşan ok. Ýöne şu biziň aýdýan temalarymyzda bizden başga diýip bilýänem ýok. Bulam hakykat. Bizden başga diýip bilýän ýok vatandaşlar. Hani Türkmen telewizionyasynda, hani arkada, hani Türkmen telewizionyasynda şuna degişli ýekece size degişli habar bolmaly vatandaşlar. Yani yurt derejesinde gazyplandyrýan bir waka bolupdyr, sil alypdyr ve şuna degişli habar beriş seýişli, yani habar. Ady üstünde habar vermek, yani şeýle zat boldy diýmek. Näme? Aýyp zatmy? Ya yurdun sekretimi, sırrımı, näme sol? Näme üçin aýtmaýarlar we şondan soňam ýene de gidip şonu haýsy kelläňiz bilen gollap gollaýanlar bar bolsa. Bu ýaşakda kommentarda ýazýanlara seretmän, bular hökümet işgärler ýörüti trollny komanda döretdiler vatandaşlar. Biz siziň bilmeýän zadyňyzy aýdaýyn. Şular ýaly fake we accountdur. İçiniň haýsyna girseňiz, girin ne suraty wadyr, ne ady wadyr, ne zaty wadyr. Fake we hasap bilen girip diňe şahsiýet durmuşymyz bilen esasanam uğraşýanlarlar, ünsür görüň. Biziň aýdýan zatlarymyza delil getirip bilýänler. Biziň aýdýan zatlarymyza garşylyklaryň bir pikirem aýdyp bilýänler. Düşünýärmi? Ýöne biziň şahsiýetimizi, ýene bizi Türkmenistana diletirdim diýip Türkmenistan bilen deňeýärler prezidenti. Türkmenistan bilen deňeýärler Türkmenistan telewizionyny. Türkmenistan telewizionyny Türkmenistan vatandaşlar. Todargası Türkmenistan dagaýan. Ya prezident ölse Türkmenistan ölýärmi? Näme dep bolýar? Assalamu alaikum. Türkmenistan bilen Çin'deki hukukları tutuş mukaddesleştirýärler, däni şoňa dil getirmeli ýalyçek bolýar. Düşünýärler. Hoş geldin Talip, gomýadalar. Hoş gördük. Gomujan talyply. Assalamu alaikum. Gowy. Sen näme pikir edýän şu mesele boýunça? Ay, agam, mene şu wagt bar, dogry aýtsam, birazjyk başga zat ala dedýän. Olam ala dedýän, ýöne şol Vidar bar, şol Marley, oğlan, ýetekden oğlan. Şo barda aýyp geçdikmi? O barda da video çekne fit bolsa. Ha düň şol ýaşula pul ýygynadyk etdik bärde oğlanlardan, zatlardan. Ýaşula ýol, nazadyny bilýän, gidip oğlana şo telewizora çykşak bolup bilýän oğlany görlemeli. Aňyrda ide jotoýup aýçak bolup.
Pul çöpledik, gayettik, pul urottum. Birinci gün geçen hepte ilçihana gitti, Türkiye'nin ilçihana, Türkmenistan'daki. Şu takitti, vize tavşırdı. Обычно bilen vize proses bir heptede çözülüyor doğru değil mi? Maksimum bir heptede o. Yani Amerikankı mesela 4 günde bitiyor. Amerika 4-5 gün patalog. Yine bunlar neçe o 11 gün takladılar pasportunu. Tamam 11 günden sonra döncüğüne dün öngününe döncüğünü çağırdılar geldi ol. Bakmadılar peçat. Sebebine ama etmediler, zalim etmediler. Asoysam öngüne ağlap 60 yaşında yaşlı ağlap bana ne için vize veren bak bana sebebini aydın diye sebebim aydın o hiç. Ondan sonra kâmir maglumatlar geldi akazitsi bulur diye Milli Hukuk Ministerliği davi diye yaklaşan kendilerine bilen hiç kana bilen kime vize vermeliler kime vermeli. Şu vakt şeyle vize vermedi. Benim yaşına can ettim çağırağa kuşuşturdum. Ağlayar o lokan adam o. Şu tipinin kalkalı yaşına adam o ödünlü şu yaşının yerine koyun da. Şu yaşını ağlaya çağı, küçücük çağı yalap. Teret şutaydı men aytacak vadım. Hükümet şu video çıktı da etti. Bunlar videonu ayırttılar doğru değil mi? İnternetten dağıttın. Hem yerden ayırttılar videonu. Hükümet gelip ayıttı mı? Çağırağa gelmeyse hükümet olup İçeri İşler Ministerliği ya da Dışişleri İşler Ministerliğine vaat edelim, $100 menfile kömöçek. Hiçbir yere etmedi. Gaytam ona peyat geldir dörede oturuyorlar. Ne için? Şulardım televizyona çıkıp Türkmenistan'ı yamanlardı. Sever şun. Kaçsa yamanlık yok derdi. Bu adam öyle oğlum tatmalı. Kim tap vermeli onda oğlum ne? Öyle bar televizyona çıkması. Hükümet tap vermeyecek orta. Ne merek şuna hükümet? Kime merek hükümet? Ertesi sizin çağınız şeydi bitik kıstı. Kime var yüz tutacak hükümete? Şu yalan şey hükümete mi? Kim aytacak? Benim ayttım. Eğer de şöyle şey diyem olsa benim onda seyredin geçmeliydim. Mene gönü çıkıp video reportaj ettim. İnşallah bir kuna video reportajım çıkar. Birinci Rus dilini ettim. İndiki dilimi İngiliz dilini edecek. Şunu var ya dünya edecek. Neyle haramdağda yol başlar ve hem de haramdağda organ işgaller. Babın yurdumuza bilsinler. İşte hem de şunların aydışıyalık, değerlerini bilir yağlık. Yani sebebi bunlar Nitoka Türkmenistan'ın halkını. Bütün dünyanın ağlayalar yurdumuz kovu değil. Hiç gelip problemimiz yok. Problemimiz başımızdan dökülüyor. Sonradan oklar. Utoniyalar mı ne mi? Hem için şeyle, hem için şu dereceye yetirdi. Öyle halkın alı def etmeyen prezident ne gerek? Bir de ne gerek şuraya organ işgalleri? Öyle yurdundaki adamları dinle azap etmek için ne gerek şunları? Bunlardan başka hayır yok bizimizde. Adaptan başka. Yankı doğru ayıpta komentariye diyorlar. Şeydi para kritikanın önüne almayacak olun da probleman çözecek olun. Kritik ediyenler derle probleman düğüne çözecek olun. Şu yaşlılığının göz yaşı tutmalı diyen mi? Allah Teala ne diye kim diye kim eğer de yesi человек будет угнетен diye zulüm gören adam diye kim de günü değilen olsa kim kıyınçılıkta olsa ben şunun duasını dilen kabul ederim. Benim şu yaşlı ayttım elimden gelen şey eder miydim? Yaşlı Allah etmedim, kömür ederdim inşallah. Ondan başka da TV'ye bir idbatçılık oldu. Eskiden bloggerlar çıktın, zbor başlasın deysinler. Men ödüm kömür edecek, men ödüm çöplecek, kimden çöplemeli olsa. Kösenenler, kim bar olsa adamlar. Şolara pul çöpleyelim. Men şu vakt il için ediyana mesela Afganistan'da ol iş Afganistan'da da doğru 200 tane adam helak oldu. Men şolara için kurbanlık niyet yapıyordum. Ne şu vakt Türkmenistan'ı bol geçen atıp çıksınlar bloggerlar deysinler hükümet etmeyen orta bloggerlar etsinler. Ala desnesin davay biz çöpleyelim yurttaşına Türkmenler. Mene ödüm işine özcüğümden verecek neçe vermeli olsa. Adamlardan çöplecek Amerika'daki Türkmenlerden. Yurttaşına Türkmenlerden çöplecek. Ettirelim şunu yedirleyemez. Ne için şey edin olsunlar. Bunlar dine var hem bu banka bilimlemesinde bir deneyka gitti banka hani şular da vardı da Türkmen televizyonu resmi ağızdan bilin istatistika müdürlüğümüz ya da İçeri İşler Ministri şu mu değişti işte hatta aydan oklar. O zaman niye gerek şu hükümetle şu düşünemiyorum şu bilin başımızda bize gerek mi şu yalan durmuş gerek mi de bana gerek gel yine ben gördüm Tutuklu atıyorum götüm yere deyip tırnağının bir irmağa diye senin yaman kovu durmuşun var, sen gülüyalı yaşayan, sen şeyle eşretli durmuşta yaşayan deyip yanımda 2 saat gururun edin gerek mi bana? Ben gördüm araya o götümüz betona koyup tırnağı oturuyorum, bana bir şey deyip 2 saat şunu yalan agitatsa ediyem, bana gerekmiş ol. Şu yalan bile ne yaşamalım bizimle? Adam da ben şunu düşünüm yok ya.
Näme gerek şu yalan tema, yalan Türkmen televizyondan yalan. Häzir aç televizyony sil barada hiç habar yoktur. Aç häzir görüm televizyony Türkmenistan'ın içinden görýärmi bar. Aydın saat vardır. 2 tane adam oturup arkadan uyanır. 2 tane adam oturup o başka bir zatlar görkezýändir. Bir televizyon TV gatym o odanın görkezip oturanlar bolguzy zatlardır. Kime gerek bolgan şu zatlar? Dogrular aýtmajak bolsalar. Mine hayran o käwat. Şonu da gollaýanlar gol. Ya gollayan yok aslında. 95% gollanır. 5% çotada oğurluk edýän şu göt çalımlarına şu taýda ýazyp oturanlar duýuşy diýe köpet diýe. Çok sizin mara kösüncümizden bular sizi öldürüp pribil edip oturan adamlar. Sizin bizim kösüncümizden pribil ýasap oturlar. Bilet gerek bolýarmy? Kösünýärmi? Sen şolary ýutupjan bular 5 mandan alýarlardan seni uçurup goýberýärler. Bizim kösüncümüz buların pribili. Bizim korkuyumuz bulary pribil gazandyrýar vatandaşlar. Siz näçe derecede korkmaga dowam etseňiz, bularym şonca derecede gazanmaga dowam edýärler. Üstüňizden. Ştaýdam köpüdak ýene şol ýalançy aferist näme diýýärdir? Näme bolsa Allahdan gelir. Siz ýaly tupoýla bilmez. Ey müşrik ýa-ni sen näme arkada şöhrat diýen? Allah şöhrat diýen arkada diýen müşrik näme sen o? Müşrik. Müşrik sen dünýäde aýdyp otyryn. Sen nagabojnik. Sen adama bas hwala edýän. Sen müşrik sen. Şonu bilsin Allah'ın tanany ok sen. Erde Allah'ın atlaryny, sypatlaryny öwre bilen bolsadyň 99 atı sen şeydip yazmazdın arkadaş şöhrat. Sen müşrik, nagabojnik sen gürleme sen vapşe şutaýdy. Ateist maşe. Allah'a şokra. Allah'a şokra. Ena tana şokrat. Ağana şokrat. Simyaňa şokrat. Oğluňa şokrat. Tok arkada bile. Arkadaň ene ataň emezmi? Allah'ın emezmi? Bile yasta boysa. Prosto-naprosto durup bilmeň girdim. Salam aleykum emmeňize. Owa. Arkada Türkmenler sözünü söyleme Alişer Gogoy ütüdüpdür. Aladalı Türkmenler bolýar. Türkmenler, aladalı Türkmenler. Arkadalı derler. И кроме всего этого, да, как бы там ни было, şu ertenin gürrüňi уже adamların ene şörüne geldi. Это в первую очередь. Ine hazır gorut kuru otuptu arkada şehrini kuru oturan. А блядь, Ашкават, пожалуйста, он hissada вот любой bir kataklizm Türkmenistan на данный момент, любой bir kataklizm hissada tayin emez. Ne MCS var, ne başka zat var. Стандартный hissat yok o. Hissat yok. Köçe, вот так он должен быть köçe. Bilesizler ha mужики. Şunday, ova slif bol, su gider и должен быть slif, понимаете? Turca'da men kuryer bilen göremen de. И, понимаете, вот arkitektorumuz var bizlerde bitte. Ova. Elinde mukatka bilen yürüdü ya. Görkezip onu munda etmeli der. Davay onda sproz gnat edemiz şundan. Yakasından tutup Fedya. Adamlar akı oturan bilet köçede avtobusa mini bilmeyin. Что за херня der. He? Понимаешь? И şona şöhret demeli mi? Я не пойму. Чего бояться? Жизнь одна. Bu hayata bir yazak gelesen. Давайте достойно yaşayımız da. Не вот так, блин. Türkmenistan'ın içinde Türkmenistan'ın içinde varsancak adamın edi oturanı gör közüm. Ondan sonra bir de gelin de akıl verin. Bir jini gör közüm diyor Türkmenistan'ın içinde. Türkmenistan'ın içinde sulatlar aydıp bilyen, aydıp oturan bir jini gör közüm. Gördün mü? Men size aytdım ha çıkış yolunu. Ya siyasi arenada yer verersiniz ya da bir et bilen dırnak bolur yürürsünüz. Gözel goğunumuz durdurma bilmeýäňiz, dımdırma bilmeýäňiz. Çünkü siz biz aýtmasak başka aýdýan ýok şu zatlary. Biz aýtmasak aýdýan ýok. Biz halkyň içinden çıkan adamlar. O biz halk 20 milyon minister bolup oğurluk edip çıkyp gaýdam. Yok. Köpüýümiz 4 ýyl 5 ýyl çıkan. Çünkü o 4 ýyl 5 ýylyň ama 3 ýylyny siz ýol ýapyp sakladınız. O şöyle yazı oturan biri kara. Bu Allah'dan gelen, Allah'dan gelen. Bana kara, насколько мы готовы. Вот насколько вот Türkmenistan готов. Yine Turca'da da вот примерно yer titreme oldu. Afat var, Kızıl Ay var, понимаете? Srazu adamlar milyonerlere hayiş ettiler, kömek edinler de. Adamlar pul zıngıştılar. Kömek ettiler, yev içer falan. Все.
Bizerde çarşıv bilen marıda bilet zat boldu, uragan boldu. Kömek pul toplap kömek algıda oturan yerinde adamlar tutup urup bilet kimleri basıp kömek edu özleri hem plus etmediler. Понимаете, kömeğe yine şu iki velayata. Это что такое? Это просто halkı terörizir dediler, понимаете? Üçüncü gün yağış yağdı. Еще раз показал то, что hükmede покер mingle ölsen hem, понимаете? Вот в чем проблема. Откройте вот эти глаза, вы никому не нужны, Şun var abram şu hadika boyunca yeni bir safar yatladayın neyem oldu? Sol tecenne Aşgabat Türkmenabat demiryolu fil sebepli resler çökya aşağınaki çağa buğulan akyadı. Res çökya olun tecenne dudurup ellaf toğud bilen marak ettirler Aşgabat Türkmenabat'ın o birdak koydu var ya şu gün ortada. Şonaki indeşleri tecennen avtobu bilen marak edip yine şu paydan terden koydu milletler. Yani 50 avtobu. Demek tek şuraya hadise bir tek görmedik şu anda çeni. Bu derece men istemok da şuraya alak vakanın 40 yılımda 40 yaşımda istemok. Yani bunu hemen görüp diye bizim birincileri test ediyen o bir yanlış yolu var ya adamlar. O arkadağı Hudaydan yukarı çıkarıp onu onun can olsun onu çok rahat dile verip onu tapınıp çokunup gördüm da Allah da size cedanı veriyor tecrübeden malyadan. Alın sana diye gerek olsa arkadağını. 20 yıllık buran şehrini aha gönü kısaadın içinde yer ulan yer falan hem bir fil fu çaga. Geçen Nura geçen var ya yukarıda Allah var Nazir'in ayağını var şu adını girdim profiline girdim. Bileğimi ne mi yazdı? Bu prezidentimiz bizim peygamber diye Allah taraftan ya yukarıda Allah var şey yazdı o. Hayran kaldım o ağzı. Nazir'te Habibu ha. Allah var o şey okudum o. Это от президента diye от Аллаха diye наш пророк diye Всевышний Allah отправляет. Şunu okudum o ve şola yala imanım getirdi. Bileğim ben şu aydiyan şunu çünkü bizim dinimizde нужно порицать порицаемое, а есть то, что одобряем, это din ne var, şu için aydiyan ben şu da. Açam aytmalılar şu zatları. Eğer köpçülük için ne edilen olsa burada, şunu köpçülüğün için aytmalı şu ne? Türkmenistan'ın iyiliği aşıltı hükmünü, Türkmenistan'ın ahun hükmünü size aydiyan. Sakkalım ayhadirlikçe yok. Gönü sakkalım olsa onun buyurur. Bende var. Sakkalım bunun var. Şu hadise Allah tarafındır. Şey Dubai'de oturun ahuna yok. Значит onu bize düşüyor vatandaşlar aytmak. Hani Türkmenistan içinde ahunlar, morlular bir zatta sesini çıkardı mı şuna çelini. Çıkaran oklara. Bir de ahun nivaydam yok. Yani hakikatler aytmak için ahun olmak gerek gel. Görmek için ahun olmalı. Ya da size bir aytmalı. Bu duyduruşları düşünmeli. Vakti saati gelende. Düşünmeseniz o Dubai'da bilen biri cevap veriptir. Dubai'da da fiilallah tebi hadisedir da. Dubai'da kam Allah'ın cezası şu bizim gözümüzde. Çünkü Birleşen Arap Emirlikleri, Saudi Arabistan'ın Palestina meselesinde yanlış taraf sayladılar. Dımdılar. Zulma var şey. Ona da video çektiler avutunda. Ha sen dünyada zulüm olup dur sen sesini çıkaran yok. Ha Allah da sen başına fiil getirdi deyip. Ona da şun deydiler ha. Onun ortasının neyemesi bir cevap verdir. Dinimizin özü bizim 10 asırlık dini andı. Müslümançılık değil dinimiz var. 10 asırlık dini andı. Ortası Во-первых, dinimiz var. Во-вторых, şurada biri yazan никто не умер da. Hiç kim ölen yok. Evet, ama akar sen обратно докажи. Вот hiç kim. Ты докажи, что hiç kim ölen yok. Ты откуда знаешь? Nerede aydıldı? Vatan havarlarında verildi mi? Hiç kim ölen yok statistikasını. Hissat verilen yok. Ничего, bu абсолютно ноль. Даже mesela добавлю, şu hükmetin evde duran zadını. Смотрите, в первую очередь, вот этот, şu patsan, ben adını bilmem, bura Taliban da yazılanda, Talibançı. Talibançı Talip New York City. New York City'nin 3 harfinin 5 kaldıranı Talip adı. Talip, kara. Talip
делает что? Он просто берет и реально помогает. Деньгами помогает, материально помогает. И откуда-то там bizlerin hökmedimiz угроза gördü. Опа, он не должен помогать, потому что adamlar будут birleşerler da, сплачиваться dediler. И будут друг другу помогать. А это им не выгодно, понимаете? И что они делают? Они его гасят. Понимаете? Это в первую очередь. И во-вторых... İne benim sakkalım var. Böyle только hakkında çıkmadı sakkal, ребята. Я имею право koyma. Понимаете? Bu benim dinimde var. Müslüman dininde var sakkal koymak. Сразу gördü Taliban, terörist, yine nime. Bizlerin suk ineşörümüze bile kuyu geldiler. Понимаете? Вот эту вещь. Sakkalı östürme Türkmenistan'da. Ova sen terörist al gidediler. А с какого, извиняюсь за выражение, с какого хуя мен al gidediler, ёбаный в рот, если elinde İsa'd болмаса. Долбай, понимаете, вот с чем сталкиваемся мы? Бля, откройте просто глаза свои, да? Надо помогать, надо делать. И правильно aytdыңыздар, то, что пацан 2 yıldan beri вот, реально adamlar поддержка etmeye korkadılar, like basmaya korkadılar. Что зады? Бля, чтобы зада çıksın, и чтобы все видели, да? Люди боятся. Gorkak bolsanız adalet gelmeye vatandaşlar men söyleyeyim. Gorkaklığı devam etseniz adaletin gelmeye, merhametin bolmaya men söyleyeyim. Göreceğimiz olur vatandaşlar. Gorkaklıq var ha. Halk gorkak et koyaydınlar sen onu Nuri. Gorkaklık keret ir ölýän, batır bolsaňa ir ölýän, o batır bolsaň batyrlygyň üçine ölüp gidýän, gorkak bolsaň uzak ýaşaýan diýilen düşünje ýok. Yani köpsi gor diýerler de ana şu ýola çykdan şeýle bolýar. Näme aktivistlerlerim İstanbul'u onunla ölüp durar. Nuri. Yani Nuri. Diyecek bolýan vatandaşlar, bizim ýaşajagymyz, näçe öljeğimiz, bizim gorkaklygymyza ýa-da mertligimize baglanýar. Ol Hudaýyň geline kadar. Köpetda hoş geldin. Hoş gördüm. Nuri, halky gorkak et koyaydınlar, senden başga erkek ýok da Allah Türkmenistanyň içinde. Bu halka gorkak diýem o, gorkaklyk etmän diýen, görkezin aýdyň, çykyň, diýin, talap edin diýen özüňize değişdi meselelerde. Sen eger mert bolýan bolsaň köpetda, näme üçin sen şuňa çende ýekeje ýalňyş aýdy bilmedin bu mertde. Ýekeje bolýan bir şular ýa hadiseleriňe biziň aýdýan zatlarymyz aýdy bilenok. Näme üçin aýdy bilenok? Ýören talipçi diýe ol Allahdan gelýär. Yalanmy näme Allahdan gelýär her bir zadyň. Allahdan. Sen şu efirde oturup efirde guruluşup oturuşymyzy geçerläp Allahdan gelýär. Eger Allah istemese hiç bir zat bolana Hudaý çöp başgymyllany Allahsız bilýärmi şonu? Ay berekella. Bilýän ekeniň ha. Ony näme üçin gelýärni geçerini, näme üçin gelýär? Kime sınav köpetda? Gülýär Yine şu zat, Allah. kime sınav? Radi bize yurdumuzdan Gülýär yurdumuz var. Urş Onda ne yok, için sen urş yok. Turkiya'dan giropsan? Turkiya'dan ne için girop? Prost Men elementar bir Türkiýede soru. däle. Näme üçin men Türkiýede däle men. Aç, bırak, aç. Aç, ekranı aç. Köpetdajan, kim bilip dur sen nerede diňeý? Doğru, men ekrana. Onda nime? Ben yalan göremem. Doğru, Türkmenistan'dan girebilirsin. Korkulma. Türkmenistan'dan Türkmenistan, girebilirsin. näme üçin Türkmenistan? Evet. Sen näme üçin bir zadyň anygyna yetmän sen diýen Türkmenistanda däli. Yetirdi onu ho, erteden beri tapma soyuna oturmadı. Yetirdi onu, doğrusunu. Näme kıyın zatmy kamera. Näme yetirmeli? Video çekip görkezme kıyın zatmy. Ya sırm olam, Türkmenistan sırm olam sen mir dedin. Nämesin video çekip görkezdi? Nämesin misal üçin? Hazır Ну, давай, докажи, блин. Вот sen, aydotup sana, sen ağzından çıktı ya sözü. Bля, давай, onda обосновай da, то, что sen, реально sen Türkmenistan'da. Убедиться değil. Son ucu gürünü da aşağı gideveririz. Давай, открой. Men sana ýaşaýan ýerim salygy görkezmek doğrusun. Ya doğrusun. Okey, tamam. Sen girdin Türkmenistan'dan. Söyle, bazar yok. Sen Türkmenistan'da. Senin pretenziyen.
Näl pretensiya, Nime mende pretensiya yok. Hudaýa şükür gülýäli ýaşaýas. Asyldy. Живи дальше, никаких проблем, братан. Блядь, sana ne dedim? Живи, братан. Yo, bolan adam urlaýaňyz, bolmadyk adam urlaýaňyz. Ha, yağış bolan yok mu? mu? Yo, dur. Yağış bolan yok mu? Ya, Köçeler, nuru kadınlar, urlaýar adamlar. Türkmenistanyň içinde kaput erkek ýaşamaýan ýaletdi da Hudaýa şükür emme adamyz gülýäli ýeşçe bir zat Köpekler, bolsa bitti da sorum galmaz. var. Tamam. Köpekler, bitti sorum var. Garagala savaşında neçe yüz bin adam yitirdik bizler, doğru mu? Prosto Sen neçe yüz bin adam badın mı? yitirdik. Yatlama günü vardı yanında olsa. He? Değil mi? Badın mı şasa ulaştı sen? Manaka tarihimiz var bizlerin. Adam zat, köpekler. Tarih kitabımız var. Tarih kitabının içinde yazıklı. Neçe yüz bin adam yatlama günümüz vardı. Ne için şunu ayırdılar? Prosto sonra. Ne için sen aydan yok şu yatlama günü ayırdın de. Это же несправедливо. Он пешка, он власти сидит. Понимаешь? Смотри, Пешка Manaka такой. şu iki Пешка, gün у него даже своего мнения нету, браток. У него даже своего мнения нету. Он такой, да, понял, средний класс, которому приказано делай. Buyruk yerine getiriyor. Yıkıldıysa yıkılan ağzına gitti ya bunları yalak. Bilmem tohmadat köpekler böyle tane. gözünü açsana. Sen Neçte yalancı değil o. Seninle neyle görüşmedi o başka. Sen yalancı o. Maşenik değildin. Dilinin yok, dadın yok. Sen adama tökmedat diyen ha. Geçen bana komentar Sen- yazdın. Ödün. Yalancı değil mi sen bana Türkmenistan'ı yamanlayadıydın? Sen değil mi o şolu? Senin sözün onun pol Yalancı. O sen yalancı. Ay bir daha ondan açılın. Görüm 90 kin gördük gönü yalancı. Sen ördük sen Abaslı. Ey sizin barýyňyz bir adamdan hem onuň gollaryňyz da biri Yine biri. güç, yine bizer güç, makın, yine bizer güç, bize bir. Düşündün? Hemmemizin müneniyamız bir, потому что zulüm bol oturanda oturmaz. Ama sen, Nerede zulüm var? Kara, bizlerin arkamızda Allah'ımız var, bizlerin arkamızda doğrular var, bizler arkayını yüzümüzü açıp ayda oturmaz. Ama sen, arkanda arka dağın var, sen şu arka dağına hem inanan yok. İşi ene şuna kabilesem, her bulkasını öpüp, iki orunu pyattırışkasını hem yalıysan, ну, сука, yine hem cesaret etmişsen yüzünü açmaya, понимаешь? Потому что bilesen hatta bir bu Diline gitse, taraftan suko diyor. Sen ýaly bile sukolar, sen ýaly pizdalistlerden Hudaý saklasyn o. Diline taraf gurulýan. Bala извиняюсь, filtravad edip gurulýan. Yo, Bizde afterset dik gurulýan o. ben after Normal gurulýan. verme bana. Başarsan o akıl satmada adamlar o. Köpekler sen erkek oğlun nerede kaşırdama sana verdi o. Erkek adam bir sözünde durur. Erkek Sen adam. erkek alo sen erkek bolsaň ýurdun içinde workat erkekliň ganjyk ýaly bolup daşyna şatlap bermedi o. Onu da var saat var onu. Düşündün? Yok, onda emez, dur. Yurdun, Hükümet ne var sen o? Sizin hükümet mert mi o? Sizin arkanız gollayanız mert mi? He? Biz ne için onu biz bir zat geplesek bizim hostarlarımız azar veriyor o. Dime onu namart da oğlum o. Onun namarda oraya hareket edeceğiz bir de o. Mert oraya başlıyor. Hostarına adar berýärmi sen? Kim adar berýär hostaryna? Bize adar berýän ýok. Значит, özüňde götüňde çöp bardyr, bir da edensiň. Adar verme. Ben götümde çöpüm var olsa bana adar versin o. Yok, Bana adar doğru. versin yani olsa. dur. Hem için sana azar veren yok, потому что sen rakım durupsan. Düşündün? Yine sana atıyor. Sen rakım durupsan. Rakym mara sen ýaly huy pilotlar durýar bilýärmi? Düşündün? Sen huy pilotlar durýar rakym. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hoş geldin. Şuna bir soru var. Köpekler sen Türkmenistan zaten doğru değil mi? O. Video paylaşılıyor da TikTok'ta zaten meğerde Aşgabat'ı suvalarını zaten. Bir saniye yaşın olmuyor ya da bir saniye hükümetten adam görünmüyor. Nerede? Şu videolarda hemen görmedim mesela halka kömek edip duran ya da bir polis diye kaynap duran. Bizim hükümet. Ya hükümetten bir açıklama yok. Ya bari da biz görmedik mi ki şu hakkında bir ne düşüncen alsa? Özüm hadise bolup durka etmeli. Hemmedat bolup geçip garp bolup ölüp palçıga boluşup bolacak iş bolundan soň däli şu momentde etmeli.
Ha o hemme zat bolacak iş Da. bolmaz. Haysi yurtta fiil gelmedin. Allah'dan gelen adam inne. Indi Allah'dan dur, gelen adam Yo, inne. Allah'dan gördün? geliyor da köpöt abi sonra cevap o değil de Allah'dan gelse de bir kanalizasyon diyen bir zat olmalı. Su çekmeli. Aşka vatim Barda böyle beyikte kanalizasyon, bolun hem zatlar. şunu. Birisini men yara bir yarım saat bundan men şahar aylan qaytdım da emme kanalizatsiyalar zatlar açık gülüyor emme dadımız o ne hem şunu o da Sana zatlar inanmalı mı? görmüyor. Dur. Bana kara pizda bolsana inanmalı mı indi? Senin aydan Yo, oluştu. Bizde Ayşe, bol Mehmet bakır. Gürleş, Ayşe, söğüşmen Gürleş, Gurlandan arman urlu köpöt daha söğüşmen kançita. Gürleş bilye, zat etme Ayşe. Soru cevap ver ya köpöt daha. Hova ya da yok ya oldu. Bak bir köpet daha sonra olacak. Köpet daha men senin hakkını, hukukunu gözlesem eğer aydalı senin hakkını iydiler. Bir temada bir zat bolluyor. Benim senin hakkını hukukunu gözledim. Misal üçün kim idi hakkımı? Hükümet mi men ya özme rayet idi mi? Aydır bir prokuroriydi, prokuror ya da politsiya gayi için. Benim Hakkımı yan malfa adalet hükümetin özü yutturun. onu nem için dünkü birleşimiz Türkiye'den öz çağrısını gözleyecek bolya, öz hakkını, hukukunu gözleyecek bolya çağrısı şon hakkı var şon gözlemeye. Ki onu elçisi kakası gözlemese sen gözleme. O şonu ya aytimiz gidip şu Türkiye'de bir de sen didar deyip gözletiyoruz. Şonu öz etçek bolya, şonu pul köbeği sonra özünün çıkışı var, videosu var, delil. Adamlar kömege dayan men şonu birden adamların müge anlı program açık deyipdir. Gelip olum şoňa gelecek bolya. Gördü hökümetten peýda ýok, öz etjek bolya. Onun bu örmendirler aeroportdan ha dünýäli öňün bolanda. Onu bir günde pasportun saklapdyrlar ilçhanada. Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Komiteti bilen bile ilçhana işleşýän bolmaly ki diýmek onu buyruk beripdirler. Näme o zatlardan dogry maýsam habarym ýok şuma talipçiden eşitdim men şonu diýip. Неудобно sorağı düşündün mü? Sen prostoy sorağı ver. Просто bana ait. Neticede yağış yağdı. Türkmen hökmedi. Yine şu hökmet diyen var ya. Nimşe etti halkına. Assalamu alaykum. Bir Aleykümselam. Aydın. köpet assalamu alaykum ha. Wa aleykümselam. Alan ngedengam ejeng amin. Ayda. Umardın ayda. Kategori oturma olurlar. Uruyunu şo da bilen derece şo derece. Все, Ya он be, şu этот derecede. герой, блядь. Все bildi bize de. Продолжаем. Alsi. Öňe ýapdym şuma seretsen agdyňda hapa gurulaýanda gurulaşaňda erkekdiň özüne gowun ýetenmakdy yüzbe durup onuň yüzüne diýen näme duq çatýan bolsa. Film aňyrda Смотри. Макара, мен за любое слово отвечу. Вот как оно есть айтым düşündün? Вот болады ya şunaka балабол, извиняюсь, выражение такое. Men sukstenany koydum ben. Düşündün? Sen не обижайся, спроси, я сам отвечу. Sözüme. Понимаешь? Zaten men düşündürýär bilýärmi köpet da. Biz iň bolmanly adam o diýip hormat goýýas, şol haýwanam bolsa, şol gepläp bilýär o diýip adam ýaly ruhsat soraw diýip. Ya, şuma adamdan alşyr hormat goýup gurlaşdym. Men wapşa hiçiňe söwmen gurlaşyp otyrdym şuma. Я sana söylemiyorum. Konstatirujem fakt. Bir ýerlere geplemäne ruhsat beren owa. Bir ýeriniň bolmany geplemäne ruhsat berýär. Yok Nuru. Nuru bir zat aýdan. Erkek ya gaty görme Nuru bir zat aýtjaksaň ala. Näme şey sakalyň syrıp pilçäň oýduň aýşany? Teret, eger Murtun bilen pilçäň. bir şeýle sira alsalar da men ýankyýarak söwmeýän iň bolmaly. Düşünýän, men iň bolmaly soraw berer medeniýetlice Türkmenistanyň resmi bolsa, meni Türkmen telewizionyna çykarsalar ýa-da gepleşip bilýän adamam ýok da biz bilen normalny. Ýöne bolaýan ýagdaýyny men iň bolmaly ýankyýaly haýwan ýaly meýälek gitmeýän, iň bolmaly soraw berer, iň bolmaly. Düşünýänmi?
gelip bari eceğin pelane deyin diýmeli bilen maşar ýas dost. Ýöne biz gowy adamymyz jok bolýar. Çünki biz erbet adama meňdesek Sen şu gowluňma, sen şu gowluňma. gowa jok bolýar biz. Gowa meňdejek bolýar. Da gowa qanagdan beri. Şu ýurdun çaragyn edin barmy? Anime onu bile Daşary ýurda kazanmadı mı bu? Hudaýa şükür. Gülýar Yok, ýa-sa işlem ýa-sa kalmadı daşary mı? ýurda Bir bar. koyes, dur, bir sekund. Смотри, köpeta. Neme işlemin aldım, yatıp verdiler. Yatan yerinde verdiler bana. He? Sen ya payımı göven daman yeri. Eğer de göven daman yerini şunak atalı oğul gelip halk bizlerin simyamızı halkımız terörist etse baş kaldırmalamazlar. Потому что halk zadımızın daman yeri ondan verdi. Salam. Salam. Allah'a şükür gowy. Ne berdek oturanda onları daha da içecek bolyan men. Men Türkmenistan'da ayın 30'unda geldim. Türkmenistan'dan. 2017'den merem men berdi. 2017. yılda geldim. Häzirim Türk'e durmuşa çıktım. Ondan men gittim pasportumu geçen yıl bir gidip geldim 2023'te 2024'te de gidip geldim. Hiç hili problemi yok. Dokumentin düzü olsa, elinde dokument bolsa, pasportun bolsa, hiç hili problemsiz gidip gelip hiç Kaysi hili vilayetden dokument siz? sana Bir men sekund. Levap'tan, Kaysi vilayetden siz? Kaysi vilayet? Levap Kaysi- men. Seni Levap'ta. görüp Levap diýmeni namus Evet. seni Hudaý bar. Amından uğru ana bolla Bana otur kara. halkına sulam ana halk. Hakkı var. Kança verdiniz? Bana kara silen kitap Ne bot yukarıda var, Allah filmimiz- var. Dur. Türkmenistan'da Vay, yetim gel. çağ. Türkmenistan'da yetim çağan var. Şonun üstüne yemin ederim bir kuruşan berem yok. Hudaý var. 35 günde pasportum çıktı. Birim 2 pasportum çalışıp gittim. İkisini çalıştım. Hem yurt içini hem yurt dışını. Dur Nur. Ya pul vermem. Nora dur ağzın yemey, ağzındaki eňeňindäki sakalyň gopar. Yani garaş bir mut gurla otyn. Normalni gurulacak olsam var ama mikrofoncuğum yap ya. Dur Nur, dur ben payını veremem. Bir minut Burak ver bana. Sen kara, kimsen gelmeyeceğim. benim payım Ya, vereceksin. Nuri. Gül yağlı hiç Nuri, fırsat katı diyelim. var mı Aeroportta o sağaman ayrı? vardınız mı Yok sağaman dinle, geldiniz dinle. mi deyip Это dururlar. показатель. Türkmenistan'ın показатели şu mu? Что hem zat normalno. Hemme zatla Çünkü sen normal. orada Sen özün adam bolsan sana zat 3 milyon. yani yok. Bir Sen minut, özün dur, götün dur, kısıp dur. zat etsen. Getleme Sen duruşun söz ver. gol biz gol diýmel monno. Sen durmuşsun Yok. gol hiç mesele yok. Diýme onu bilin hem gol diýmel. Tut şu vurdun. Yok 3000 adam alıbilmedi. Bir sen alabildin. Ama iyi все Türkmenistan gültek. Это так Şükür hemme kişin kim vaktında beri otur. Men misal için Докажи. bir minut Dокажи. dinle. Bir minut dinle. Dокажи. Men diýdim. Ben sana докажу. Men Смотри. kadın başlığının yanına girdim. Dinlemeni bildim. Men Все, gittim başladı bu tarafa. история. Порожняку. Men Bana kara. girdim. Ben Men sana dedim delil aylalı. veremem. Dinlemem. Dinle de alşir ne için dinlemem. Hava deyip kömek ettiler. Dinlemem. Näçe Başar da gittim gurlemem. kesýän, Başar dinle de. ya. Bede. Bir minut Senin Türkünde häzir Türk'de otursun. Sen Türküne sil alan ok mu? O zatlary näme şol tüneller dol kitýe sudan geçibilmän maşinlar. Näme häzir Aşgabatda zat etdiň? Şolar wagtyn näçe sagatlap ýol ýapyp goýup suwara salamýarlarmy? Haram zadylar, hayvanlar, eşek bir tapar. Melek hoş geldin. Bir zat sorap bilýänmi? Yurt içi Ha, pasaportuny almanyşdyrdım diýdiň de, yurt içi pasaportu näçe ýyllyk berilýär? Yurt içi yok sen şu bunlara kızıyorsun. Bak eşim gelip ne oluyor diye gitti bak. Yurt içi ne pasaportu yapalım onu? vaqt yok ama özün ömrün ötünçe yurt içi pasaportun mu oluyor? Основной sorak boş ver. Yurt içi pasaportu Melek Melek senet Alşe bir gepleme ruhsat ber brat. Bir ay o bir maç ruhsat. Melek yanlış Evet. düşünme. Yurt içi pasaportunda sırok bolýa. Yurt içi pasaportumu 50 yıllık. häzir kameramı açıp sana elimde menin yurt içi pasaportum. Häzir Yok açıp kamera surak açma bir yerine gerek bana yok. Seret görkezeydi. almıştırdım diýdiň de Seret yurt içi pasaportu 50 yıllık bolýa.
Suro bar. Yöne 50 yıllık bolya. Bolye hazır Şey, 35 yaşımda yeni 50 yıl ya Allah ya pelek. Ölmesem yine giderim. Bolya da tamam da ne edecek şu sıra oynayamıyor. Gıdıklı mı? Ha o. Suro men elimde dokumentim var mı? Men girdim men dedim şu aile ikameti bilen näçe wagtga senin diýdi öz vatanın isledik zamanına çenne galyp bilersiň diýdiler maňa aeroportda eşdiňiz näme? Şaýaly bir soraw jogap al, şaýaly bir ruhsat beräý. Bir munçuk. Sen diýen ki Türkiýede ba o taýda da araşdyrýarlar diýen. Bizem näme ýaşaýar diýem, zok be. Näme üçin tiýlalýar diýem, zok. Näme üçin tiýlalýar bizde diýem, zok abi. Sen az önce diýdiň ha silalya diýdiň ondan soň näme üçin kanalizasiýalar açylan ok diýdiňizler. Häzir köpekdagy şey diýip mak ırsara oturýarsyňyz ha. Sen Aşgabatda bolsaň aç kameraňy bilmem näme. Türkmenistanyň telewizionyny näme üçin şu arada habar beren ok diýär. Näme üçin biz videolarda biz garaşsyz we bir tarap döwlet bizde berilen ok. Yok, Garaşsyz we bir tarap döwlet. Melek bir dakika sen bağımsız tabii Türkmenistan garaşsız bak bir taraf yurt yöne otaydan her adamın öye hükümetin neçe hazinesine zarar girdi şolar açıklamalıdır ha hükümet. Şu açık Melek Alişer'e dinlemeni öğrendiydin. Özüňe mä bilen o kenin dinlemegi. Dinleme özüňe mä bilen o kenin. Köpet da senem o men seni dinlep girdim häzir dinledim suallarını dinledim hemmesini de dinledim. Ondan sonra verecek. Näme üçin Türkmenistanyň telewizionyny şulatlar aýdan ok. Näme üçin gizleýär? Näme üçin biz şulatlar edip göremiz ok? Biz bağımsız bir ülkeyiz. O Türkmenistan ülkemiz bağımsız bir ülkedir. O yüzden de çok seviyorum. Vatanımdır, göbek kanım daman yeridir. Allah'a şükürler olsun. Sizin gibi götü boklular var ya, bok işe yaramaz. Türkmençe gürlesen onda, Türkmençe gürle. Ya ne hepsi söylüyorsun on celep diğin Sizin için celep ha, Türk diýen ayal senan kızlar Türkmen sizin ne celep ha, celep diýeniz ha. Aňara celepler diýeniz ha. Sizlik gürlemesene kötlüğüz bu. Sizlik men sizlik gürlen bam. Bile. Men sen bilen olmaýan sen telefonna çişýän erkeklerden aýdýar. Bolya komentarya Telefonna çişýänlerden aýdýar. Tahta geçip başlasan. Garaşsız bak bir taraf yurt bolsa halkyna habar bermelidir ha bir zat bolanda. Hükümet. Halk görüp oturýar emme dady näme bolsa da. Yo yalan bildiğin evet. Türkmenistan televizyonu görüp halkı şükür edip Hudaýa şükür bilýär ýurdumyz bar. Ýalňyşmy bilen aýdan adamlar. O gelýärden Türkiýede edip görät ýa. Nirden aýtdyň sen şu zatları? Televizyonda görüňsäň aýtdyň. A bir de görüp Yurda ervet diýen man berdi. Yo bir azamçyk bir sekund. Смотри, bir bitta soram bar. Sen näli görýän? Ine şu ministrler kitap ýazady ýa bizleriň öňüne ýazyp ýazat. Hazır Berdimuhamedov, o serda hemmesi bir zat elinden alacak olsan öpüp almalı maňlaýyňa. Dogrymy şu? Köpet da. Näme öpüp almaly? Kur'an-ı Kerim ýaly. Kitap yazsa, yazan kitabını alanında öpüp maňlaýyňa goýup almaly. Ya pul berse bankomatdan pul alanında. Dogrymy şu? Zan Hudaýjan var ha. Dur. Yo, nime? Ayt indi, aytsın. Kara şöyle aydı bilmedi. Yüz yapık olsayam. Ayt indi, ayt deme. Doğru mu ya? Yanlış mı? Alik qaydiyat bankomatdan pul mu? Alik qaydiyat bankomatdan Bolya köpetden çıkaryan alacakları var. Fenyali, ay görüm doğup bilem doğup diyenleri köçüdün aval. Bana fen gıdık bir değer fenyali. Normal cevap verilmeyecek olsun. Sana söz hakkı verildi. Gepleme, ruhsat verildi. Gelýäňizde gülýäli ýurdumyz we akademiyanyň jan täwelsin, plan etsin, pis plan etsin. O zatlaryň bir de gıdykly däl o. Getirjek bolsaňyz fakat getirin, getirjek bolsaňyz biziň aýdyşymyz ýa suutnama getirin. Ondan soň gürlen. Yok, Смотри. Ondan ömür gürrüm. Нуры, понимаешь? Подсознание бар, а подсознаниеда korkadlar. Yüzü yapık, polnu сохранён, hiç kim görmedi, bilmedi. Любой вакыт сили bilet, ama şonda yamaydı bilmediler. Onu Allah yerine koyuplar, bilesem.
Ene şunaka adam var. Assalamu alaikum. Ina aladal Türkmenler geldi. Näme diýdik biz hälenler efiriň başyndan bäri? Nur Muhammed, salamu aleyküm vatandaşlar, salamu aleyküm Nur Muhammed. Seret, menin esası vurgulan, menin esası aşağın çizan temam, şungalık tebiği betbağçılıklar boldu, on başını meselem men başkaça özme pırnimat ediyen, men aydiyan, Türkmenistan'da diyen Allah Teala'nı unutup 70-80% Allah Teala'nın yerine Kurbanoglu Berdimuhamedov ve Serdar Berdimuhamedov ve şoların tohumunu öne çıkardınız diyen. Bu men görüşüm. Indi bir halk, bir vatandaşın hükmünde, men şunu dile getiriyen. Näme üçün Türkmenistan'ın meclisinin başlığı Kurbanoglu Berdimuhamedov çıkıp halkına kıynançlık bildirmedi ve halkı yönlendirmedi. Yani halkı upravlat etmedi. Halkı Angaryk gidin, Bärik gidin, ya skorlar ya da MCS ya da şoňa meňzeş edaraları kulçat ettirmedi. Bir. İki, näme üçün Türkmenistan'ın televizionyasy şunyalyk yerde betbagçylyklar bolýar, şunyalyk yerde şemalar bolmaly, yağış yağmaly, seresap bolun, daşary. Doğru aýdýaň agam, 100% doğru aýdýaň. Näme üçün şu zatlary aýtmady diýen men esası vurgulayan yerim şu. Selamun aleyküm. Men gepime jogap berip bilmeýän. Selamun aleyküm. Men gepime jogap berip bilmeýän. Şoň üçinem ejeň palan zady diýen we şunýalyk edip düşünýär. Kurbanoglu Berdimuhamedov, Serdar Berdimuhamedov şolaryň tohumy ejesiniň palan zadyna üý yıkılsın, yansın diýär o. Bizim üçün hemme sistema, hemme organizasiýa bizim üçün işleýär. Bize bir zat bolsa biz howada da galyp bilýäs. Vertolyotlar we samolyotlar we hemmesi bizim üçün işläp bilýär diýär. Normal halk oňal diýip düşünmeýär. Normal halk ýanýa, içi ýanýa, daş ýanýa. Näme üçün diýäs biz ine vatandaş adam dünyada en kımmatlı zat adamdır. Aladal Türkmendir. Ayda vurman dal gurgurlu algıma sualı ne Allah. Gurla la bir ama yürü gurla atıyorsun la bir. Bada gurla la bir. Aladal Türkmen. Dur bir minut. Beni dinle. Ne da yürü gurla atıyorsun be. Ne da aladal Türkmen. Beni dinle komentaryan berersin. Ne oldu? Men aýdýan şu zatlar näme üçün diýen edilmedi diýen. Sen gelýän bana aýdýan biz garaşsız döwlet ýenenäme. Men aýdýan adam gymmatlygynyň gurrun edýän. Men Türkmenistanyň vatandaşy, men bilmäne hakym bar diýen. Sen bana aýdýan Türkmenistan televizionyasy erteden akşama çenli Kurbanoglynyň we Serdaryň tohumynyň propagandasyny ýöretmeli diýen. Ýalňyş diýen. Ýalňyş. Ama sesim yapma, ne yaptın lan bunu? Al yine gurlesen, al yine. Näme diýen men şu adamlaryny al. Assalamu alaikum. Ve aleykümselam. Nur menne dekont ve emmedat ba menne faktlar var. Sen Alşer bilen Türk'te oşuşup duranyň var. Ba menne. Bilen. Doğru ma aýtýan men o. Vatan dönükleri bile, halk dönükleri. Sen öpüşmenin pedofillerin derdinde. Yine sana söz versem sen näme diýer? Selamun aleyküm emmeňize. Aleyküm. Sen hem söyleyecek bolsaň, brat, çık lütfü. Çıkar bizňamiz. Зачем? Бля, глупости не делайте. Yo, ağam. Yo, onun arkaýyny söýlemok. Nur ağam bilen şoň guruluşdum. İstanbul'da duşşan da var. Niye İstanbul'da var onu yapıyor? Herra, onda neme var da Seret Nura Sovetski Soyuz wagty Berdimuhamedov hem öpüşüp salamlaşýardy. Ne, podожди. Öpüşüp salamlaşýardy armiyada zatda. Bara videoları, yaş wagtyndaky videolaryny görýäňizmi? Nur, da şunu скажу. Yani nime dedi, o dalbayob girdi. Mende dekondu var dedi, öpüşüp duranyň. Bilet, o sen konçini da geplemeyi öğren. Dekont neme? Surat ne kadar bu? Dalbayı olsun. Dekont öpüştü. Neler yerinden pul alandın, dekondu var diye aydar diye otuyordum öpüştü. Otuyordum yani oğlum. Yatanımızın deyip yine şunyalık diye. Yine bizim seviyemiz, yine bizim düşünüşümüz. Şol gelip, vatandaş gelip
Ey oğlanlar şuna gurrun ediyorsunuz. Benim kıynançlığımı bildiren bir Türkmenistan vatandaş hükmünde deyip aydıp gitmeyenin yerine başka bir zatlar Nuri, yine bizim demem ki ya da duygudaşlığımız. Yine bizim sana öptürüp duygudaşlığımız. son pul veriyadiler mi ki Nuri? Sen var ha, Şükürleyenler çıkar. jigola zatlı olma ya da. Esselamu aleyküm. Ve aleykümselam kovması. Aleykümselam. Nur ağa neyli kovum alışır emme. Salamu aleyküm. Selam, hoş geldiniz. Aleykümselam. Talip sağım kovum senem yansım tam. Allah vera. Kongoram. Komyardayım. Gerek yok, sizlerden gepleşip olan ok, bilerek ne olur tara sortman. Adekvatlı gürleşip soru cevap alışıp bilen dok, bilen çünkü lütfüysen sorularımızda cevabın verip bilen dok. Yine görmedim, bilmedim. Sizden sonra sokakta hilem almadı, yağışım yağmadı, hiç tadım olmadı. Türkmenistan'da Nuri, Nuri, isteyen mi? Türkmenistan'da hem aydiyanatla bağıram doğrayam. Kim ne medyan orada var ha? Men bilen yüzüğü sıktın da sol adamla. Kollayan men sizdin öňe eýjen gowşam alyňna. Doğru ya. Sağ olun. Gowşamak ne tip bolsa. Eýjen kimin duýgy çatýanam orada gelsin şu efirede men bilen yüzüğü gürleşdin näşe? Doğru aýdýan ha. On ýar duýgyň çatýan olsa. Nereden ama Türkmenistan'da su yok, kim ayttı? Men var yine aytıp vereyim. Даже şunaka boldy brat, Hudaý bar. Ne TikTok'dakiler man taz mı? Ya gül ya Murgat der yani isyom ketip koydular mı? Seret Nerede? Düğün küçücük bir zadaydı insana. Yok baba. Men efirime yer titreme oldu. 3 bal, 3 bal mı 4 bal oldu Charge'da. İyi men primo 10 minuttan soň efir açtım. Biri girdi bilen mi? Havar alışotmuz, потому что biles Türk televizyonlarında vermeyeceğini. Havar alışotmuz. Son inim üçün biri girdi hani ayda da hem zat normal o bu ben aytım yer titreme oldu seyretene şu adamlar ayda oturan şunda 9 adam toplandık. 400 adamaça oturantı. Ve sen nime dedi? Ne üçün havar veren yok Türkmenistan hökümetim aytım. Hem halk Bispakoviç'e de oturan havarlaşı bilen biz yok zat desen bizler neytralne Türkmenistan o zatları havara vermelemez dedi. Düşündük. Yine mıшление desem eti. Понимаешь? Alşer. Buyur. Alşer. Buyur. Sözün böyle ne? Bir soru verecekti hemmeňize de. Bir soru verecek. Şu Nurağa da soru verdim de yine verecek soru. Karoçum, 5 oğlan bir yalňyşlyk bilen bir 80 grama yeter yetmez triyek maddasy bilen tutulýarlar. 5 adamy 17 ýyldan pakazaniýa berip bolýam Türkmenistanda. Türkmenistan'da sen не то что 17 yıldan просто не косы karasan bitte menta или там бля погона всё sen загремел 17 yıl nime dopsan просто gidip beripler. Bolýa. Indi ýene bir soru. Birine 4 ýyl kriti 10 ýylym strog rejim. 5 adamy 17 ýyldan roňda näçe ýyl bolup gitýär o? Ýol 80 ýyla var ýa-da. Yani narkotik kiriştesini doldurmalı. Biz onun taraftarı. Yani narkotik kiriştesini edýänler yine de ýokary wezipeli minister derejesindäki adamlar, polisiýa derejesindäki adamlar edýär. Olur yine bolýandy. Sokýalar, kileler satýarlar, ýurdun içine paýlaýarlar, öz adamlar. Bolýa, indi munyň işini alyp baran adam $1000 para alýarlar. Şunun cezasyny pes etjek diýip. Aýyň 14-nede sudy bolýar, 17 ýyl neme berýärler, türme berýärler-de. May aýyň. Yo, düýündäl öňün bolan zat. Maýyň 14-nede bolýar, 17 ýylan başlaýarlar ha. Şatlyk. Nuri, şunun çözümini aýdyn sana. Kara. İki ağızda düşündüremez. Sultanat Nükenowa. Son ben çıkamam Murat. Sultanat Nükenowa. Beşimbayev öldürdü Sultanat Nükenowa'nın hatynyny. Minister, bilesen, bывший minister finansy. Şu adamı zamet edetler, bilesem, düşündük, общественность.
именно общественность, bloggerlar, общественность, aktivistlar просто-naprosto şunda aldılar da onu gün yüzüne çıkardılar düşündük. Eğer de şu ayda oturan zadını delili bilen verebilsen, onu hem ova akkuratını çıkarıp yayratsak, пожалуйста, bu hem aglas kaladı. Düşündün? Bolyandy. Indi alşer am dinle. Şoň faktni, nuskosunu şuun barıp soran alın diýende zat diýe etet näme diýe şol atbrafka bolondan soň banka tölenden soň berjek diýenmiş. Bir kinsendi şol oğlanyň ejesi gatnaşmady suwda. Indi men barıp sorak gördüm, pakazanyasyny sonra men tanışjak, men saglyk ýagdaýym pes bolandan soň men gatnaşyp bilmedim diýip bar diýemde şunyal wapros goýup berýärler bular. Indi ol yıl basarsın, 7 yıl basarsın, 6 yıl, 3 yıl, 4 yıl basarsın, istiýsiňden basarsın bolundan. Fevral aýyň 9-unda Fevral aýyň 9-unda tutulan adam bar. Ine şumat düýündäl öňün 2 günlükde suut bolup Balkan vilayatynyň Nefta şäheriniň sizosunda ýatyrlar şu wagt. Indi olar haýsy çarjy öýdýän, bayramala öýdýänmi, belli däl nire öýdýäni. Indi şol neme bolandan soň, etap bolandan soň banka o näçe tölemeli suwda belli däl ente o karar berileni. Şol şonçoda pakazane berip bolarmy? Zabu ubistwanyň paşty 80-90%-nyň ýylyny berýärler. Namazı kodu deyip 17 yılı basılır yatanlar ama böyle namazı dinler namazı okuyan olur. 17 yıl yatanlar. Şu zatları nähilli taraplayın seretip bolýandy şu. Indi sen $1000 pulum aldın, sen bir bendäniň $1000 pulunu aldın, dollardan $1000 pulunu aldın. Indi sen izinde duras, men alıp çykýan suwdun ýylyny peseltdirýän 292-niň ikinci çağıstı bilen gidiyoruz. Gerek Türkmenistan'da görüşmek yani ne tanış biliş bilen, yene bilen hiç kimin ne kadiyeti, ne prokuroro, ne polisiýasyna, ne adaletine, ne meclisine anam yok. Türkmen halkına. Indi şu zatda yok. Ne tanış biliş bilen çözmeli mesele. Ana gelen derejemiz şu. Yo tanış bilişiňem näme bilen çözüp berýär agam sana. Düýüňde pulun. Gur sözüňi çözen ok, milyonlap pulun alandan soň çözse çözýär, çözülmese de ýafylgam gidýän eken. Köp sady gördüm men, köp sadyň başymdan geçdi, kän zatlar gördüm. Köp sady görýärdim, men ýöne sesim çykarmam. Şeýle bir adalatsız edýän oglunlarym kän, işgärlerim kän, ýene de kän, köp sady görýär. Ýöne men şol oglanyň şonýal bolanyny men näşunurdur ýüregime ağrýar. Prosto 17 ýyl o bir çağa dünýä ininden soň 17 ýaşandy uju armiýa wagtyna paşty ýetip barýan çağa şu adam oğlan 30 ýaşa diýberdi. Bilýän näçe ýaşynda gelmeli o. Özüm öýlenene 6 aý bolan oğlan. Inte on hiç ýyly zurýady perzent galmady gelinden. Ol oğlanın mara böyle şartlık, şol oğlanın şu zatları etmek azıcık bir pikirlenmeli. Yani girmeliler. Yani edipdir. Olam 17 yıl vasıttırlar da. Yani. Olam Türkmenistan, yani Türkmenistan'a yaşamak demek, kak papal yaşamak demek. Kak papal yaşayan ki. Kaçan başına näme gelse gelip, kaçan öz başına kalıp, öz günün bilen görülmesine. Görülmesen ölüp gidýän, şo ölüp. O derece eýesiz halkymyz. Eýesiz. Bolýandy. Indi amin size soragda. Şonuň faktini, delilini haýsy statýa, haýsy madda, haýsy kodeksde hemme zatda goýulan sana fakt höküminde görkezsem netije nähil çykyp bolýar şoňa. Kıyınyadı. Yani içinde o vaktan doğru öğrenmeli. Ayki neşe teknikinde ne açıkıram ve onun kanun tarafları kanunlu nehilip neçeyil görkezipdir. Kararın çözgüdü olmasa biz bilecekler de haýsy maddalar diňe bir maddaň esasında son çözülme ýa-da ýeni bolýar kararyny çözgüdüni hemme zatyn men fakt bilen sana görkezsem nähil tarapdan şoňa
Türkmenistan'ın adalet yokluğunu tutuş Avrupa devletlerin, Dünya devletlerin aydı oturuyor. Bir giden halkara kurumlarım aydı oturuyor. Son için size maslahatım, şu kararın sözünden alın. Eğer şu tayda haksızlık var, kasaplayan bolsanız, alyanızdan Avrupa adam hukukları fudu var. Şunu adamların üstünden verdirip, şunu tezeden zorlak kılyanız. Türkmenistan'da sen herdir. Onu yukarı kadiyeti tezeden karşılık bildirsen, temiz değil ya Türkçe. Temizle başlarsam Türkmenistan'da ne var? Yeni kıtlık gelir. Ne var? Kıtlık gelir. Mesela şeydi peteldiktirler diyen adam işte. Onun için o taylardan aynı harayı gözleme gelip bilsen Avrupa gel. Avrupa taraflardan adam kutlu var. O tayı verdirip tezden mesela gol düşülerin. Böyle distribution'la 5 adam yine 5 fotoğraf daha değil mi? 5 tane oğlun ne memnun. Ya o. 5 fotoğraf daha değil mi? O zaman ne Türkmenistan'ın nasıl leniyet köpelsin? O bakıp gidiyor oturuyorlar. Bakıyorlar bilişim oraya neşe ferişte falan sonlanırdı. Amnist'te bilen adam yok. Sonra doğru oturup geldi. 17 yıldan sonra yapar utarıyorsun ya öykünü utarıyorsun. Kararlıgan ve o tayda Adam olan nokta şu. O tayda çiğli yerde yaşatıyorlar, soğuk yerde yaşıyor. Yani imitleri imuniteden kaçırıyor biliyor o attan sonra. Bollu adamın ölgelerini ölümde çıkarıp veriyorlar. Nasıl bollu ölüyor ende var. Hani Olmasa Gülyali vurdumuz diyorlar ha, tek öz başları problema düşüp görmedi adamlar diyor onu. O bir Türkiye eğer var, Türkmenistan'ın içinde problemler de ol bilmeyen yani gelip gepten melekkalı gider gitti yani. Şurada da Germanya'da bir giden Türkler var ha, gelip Türkiye Gülyali diyor olur ama. O berde diyor para soğuk ya Gülyali olur çünkü. Aşağı Ruslar kalır. Yani aşağı Ruslar oturup seyredecekler yani yurdun içi. Yurdun içi onu yani. Doğru. Hop animais. Hudayram, şatlık, Hudayram. Tamam. Yarın geçer mi familiya? Hudayram. Tamam. Bizler polnüstü şu zadı asvittettik, Nuru, men, bütün aktivistler, bütün bloggerlar ait o zadı. Rospatsan'ı aldılar, öldürdüler hepsi. Düşünün, özeyem asıl DPP öldürdüler. Bu nimediler alıp işkence bile öldürdüler de. Понимаешь? Allah ver. Köpek sağ ikiniz hem. Понимаешь? Şu zadı durdurma için kandı bir общественность gerek. Birbirinize поддержка etmek gerek. Понимаешь? Var olsa ben ova emme faktları var olsa onu просто-напросто осветить etmeli. Kandı что только реально разобраться etmeli içinde. Много чего там. İsadam edip bilmeyen açar. Narkotik var işin içinde. İkincisi Türkmenistan içinde ceza yani. Yöne şutayda bir zada öğrenip bilmeyen. Fevral'dan beri dedi mi? Haysay'dan beri. Fevral'ın 9'unda. Yine şu iyi cezasının içine sokuyorlar. Yine şuna. Narkotik bilen İsadam edip bilmeyen. Git istersen Amerikan mahkemesine gidelim. Türkmenistan'ın içinde da İsa'da edip bilmeyen o. Когда Aglaska olsa bu zada hükmetin içindeyim. Benden çekinirler. Diyen juristler yok mu aramızda vatandaşlar? Hani advokatlar yok mu bizde? Gelin agurun verin hani. Sonra 17 yıl vermesinin sebebi normalde ben yadımda bu Berdi Muhammedov gelenden son 1-2 yıldan sonra patolog 15 yıl edipti de son yine de bilemeyinde az narkotikte tutulanlara 15 yılın üstünde ceza veriliyor. O doğru yani. Yok, только şartlık eğer de реально доказать edebilen bolsalar mene лично против того, что наркотия 17 yıl нормально. Потому что uzadı getirip eğer de targavat etseler targaçlarda desem uzatlar gördüm ben gözümle neçe simya bozuldu gitti. Yine şutayda Bengülerin tutulsan ya 17 yıl iyi yani. Şutayda Gallancı'da Bengü'yü arkayın satılı vangur çekilemiyorlar. Ben onu golla vaydan okuyorlar. Normal adekvatını vermeliler o soru ver yani. Yok sen Aycan an. 3 yılın burun 10 yıl. ne mi diyor? Son Aycan. 17 yıl
Dahkoya kiyen zat bolýar. 5 ýyl näme zat o? Demi 4 ýyldan uğrak başgalan boramak dälrä. Nämeler etdi? 4 ýyl sen turmady ýa-da. Gora birin katırmadan däldi. Şo bu ýyl tutmady. Selamünaleyküm Hitler. Hoş geldiniz. Salam bolmagyň. Geçen yıl May ayında Bakan yol aldı. Karısı o diyor Nurullah. Mikrofonu yakınırak tutayım. Hazır William. Ha indi geliyor. Geçen yıl May ayında Mayın sonuna doğru Bakan yol aldı. Urgu öldürdüler. Smeyni. Yani Smeyni Urgu öldürdüler. Türkmenistan'da oldu. Futbol manka şu Urgu öldüren adamı teleyine Türk'e kaçırdılar. Adamın özünden huligan sıvadı pörtülerdiler. Patamıştı bunun emekçisinin bir zadı vaktinde jurist olu işleyen de erkekle bir yerde. Pul verip götünü yaptı. 3 gece kaçkı vardı. Adalete yazdık. Ondan sonra Gaz prezidenti deli yazdı. Muhterem o netice çıkmadı. 4 yıl verdiler biliyorsunuz. Huliganslığa değil. Ya adam öldüren huliganslığa deyip başlayalar 4 yıl. Adam öldürenin bakasa 4 yıl. 81 amile tutulunan nemen bakasa bunca değil. Biliyor musun nemeden buluyor bu zaten? Postarsız olsa mı oluyor? Postarın yok olsa, yok olarak da daim yok olsa, tanışın bilişin yok olsa, seni 17 yılda 20 yılda da başlıyor değil mi? Eğer sonun arkasında adam olmadık olsa Brunner basardılar ama arkasında adam olduğu için 4 yıl bastılar seni. Ya. Ne adalet, Türkmenistan'ın adaleti şu. Adalet diye bir yönetimin istedik var orada. Muhammed Baba, Murat hoş geldiniz. Açık koyacaklarınız var mı? Köpet daha, sen ne mi komentarya vereyim ya? Arkada çok rahat. Ecen amına ecen fikeynin adamdı. Süper. Tuvar ecen fikeyin. Mars gitti götün seyirip ber yaptı vaymadın dölü. Yok sen ona desen. Onu çıkarma, onu ne biçim çıkardın Nuri? Yok, değil mi? Ayal kızlar var bir yerde. Ben gel. Yo, Serhat, ben ne ettim indi. Mesela filaçamda gelip söyleyerler çepekçiler. Halkın hem canı yanıyor, halk hem söysün. Boş ver şunun için. Koy söysün, onlar hem söysün. Hakkı var. Ay ayağıma sonra dinleyenler dinletiyorlar. Başka dinleyenler. Ayarlar bizdenken küfür ediyorlar normalde. Nurullah, ben sana şunu aydım Murat. Aklakra olmasa, şu zada aytmasan, yankı Nuru doğru aytdı. Hossar. Dinga добиваться. Та справедливость болынча. Eğer de şu справедливость болмаса, если не восторжествует, да, она, inan bana, erte birin şu krisyonmuş var ya 4 yıla oturan. Erte yine çıkadı, düşündük. Yine başka birinin keppesini yakadı. Başka bir simyanın keppesini yakadı, düşündük. Ya başka yok yerde yakala Nurullah armaturdan geçirip oldu yine adalet. Erte bir ürün çıksa bunun yerine ondan sonra ben girmeli oluyorum. Ben patlamıştı, ben and içtim. O erte bir ürün çıksa onun yerine ben girmeli oluyorum. Bir de şunun yan zat oldu. Ben advokat taptım. Seyli Aşkavat'tan tuttum advokatı. Çünkü ayetler eğer Aşkavat'tan advokat tutsan orada yaxşı yer dediler. Advokattan pulla hiç kaçman advokat tuttum. Bizlere aytman deymen advokatda ayet sudun bolmasına 2 gün kalan vaksilere haber elde dedi. Şu vaktinden gelemem dedi. Bizlere hiç kim aytmadan demeden ben ecemden suda çağırıp neme suda ettiler biliyor musun? İşteyiniz mi? Millet. Nurullah açık bir dalay değil mi? Bilemem ki yaşın ulumluk içimi. Adaletin yok yerinde adaleti sen sağlamalı böyle. Seninki Floki yanlış. Manakara ne için yanlış? Потому что это система, понимаешь? И şunikte Nurullah tek can yanıp yüreğe. Görürsün da 100 binlerce. Muhterine ne edip sen ardın kağıdı kolu atıyor. Mesela adalet yok yerde sen advokat tutanda ne mi faydası var?
Yine şu yerde oturan, kim göre oturan bolsa, yine şu köpçülük bolsa, bu proyekti говорит, rебята, Millet. Dinlen bunu. Neçe yıl oldu yurtdasına çıkamıyordu. sen primoy Akşam aytsana çıktı Batu, böyle. Muhammed. Ne? Primo ayda var Batu. Yankın hemen çağırın. Yankın çağırsa Niçin Nuri. izah olsun? Aytça gepin. Ya söyüp çıkıyacak mı sana? Yo. Çörükten. Neçe yıl oldu vatanın Türkmenistan'ın çörüğün elimizde. Arkadan yaman Neçe? arkadan. Dur Nuri dur. Ayda bolsun, ayda var eşit tutmuş son. Neçe yıl Türkmenistan çörüğüneydi. Köp oldu, köp. İşte neçe yıl oldu, anırda neçe yıl oldu. Köp oldu bile. Yoban, metin izah oldu bile aytsana. Akçatan yerimizde hükümetin getirip karnımıza doyurmadı. Nimetini görülecek bolyan tutmasanın körüğüneydim deyip. Son Hacem öyle o halk işçisi karnı dokor şu yanda. sen nime Turça'da görepsen? Turça'da sen nime işledi görepsen? Bäre 5 mart tultap 10 yana vatan. Senyal boyunun aladası dini istemek, itmes tapmak. Ya bu oyundan adalatın oyuna hakaret etme. Kurban Bayram gel otur bu zebra bu. Tamam, adalet diyen da neme zaten için iyiliyen zaten körük mü, kakorko mu, toğun mu, neme adı? Şu anda kelli erkegem bilen sana yadır var aşma Muhammed sana bir da diýip ýeradyr şu Muhammed sana sen Muhammed'in üstünden bir kort tutuyorsun doğru mu Nuri? Adam Muhammed sen üstünden bir kort başka efirden çıkaryan erkek şonu sen. O bolýar neme basmaz süper. Yani bilýetden adalatın gurun ne diýär? Bu iş bolýar. Şu wagtda kelli de çöreğiydi. Aňy bilip de çöreğiydi. Çörek tutan ýerini ýersen. Türkmenistan'da o Öyde, ben öydeydim. 7 yıldır Karadur. Öýüňde vatanın ýersen. Aha. Suk menin vatanım, tuku berdi Muhammedov emez menin vatanım. Pedya, bana kara послушай меня. Menin vatanım Türkmenistan. Prezident emez menin vatanım. Сука, понимаешь? Разделяй, блядь. Sen bäre gel 5 mart tultap adam boldum diýip pikir etme o. Сука, men doğuldu bitti adam. Sen bäre ýaýynda onýany munýan diýeniň bilen öňü soňy yerin tene giren. Bilen mi? Parajnyak. Zebra. Normal adam bolup ýaşaman pikir etmeli bilen. Vaq şu da şu yine doğru yani normal adam bolup ýaşaman. Yo herkesin onýany munýan pikirini oýlamaly däl. Özüň üçin ýaşa. Başga bir üçin ýaşama. Bana kara Muhammed sen dalbayıp mı fikrini oynadın? Ya bile kellen oynadın. He? Alişer selam cevap ver ya. Bu gepleme hiçbir gepleme. Alişer Muhammed dinle gurlap otursun da özüň üçin ýaşap. Sen näme işiň onda bäre girip gurlap otursun? Git de özüňi bil da. Garnyn da ýanapmy? Bular başga bir üçin jogap berýär. Özüňi bilýän bolsaň bärde näme işiň bar sen? Yo gelip aytdyk fikirimize ýöne ýa watan bilen niýe men diýär. Akylly ekeniň. Çörek ýipsiň. Bir diýjek bolýar. Çörek tapman daşary ýurda çykypsyň. Ne güzel adı var Serhat. Muhammed diye adı var. Adına layık. Yo adyna zat diými? Yo adyna zat diýem ama adyna ederleken şonu aýtdym da. Şonuň üçin çağlarynız bolanda vatandaşlar at berende şoňa göre at berin. Yani galdyryp biljek mi ýokmy? Her at takılmaya çağda. Vatan bilen prezident. Prezident bolany nereden koşuldy ýol? Vatan bolany nereden prezident bolýar? Prezident ýani bizim üçin hyzmatkar edip alınmadymy ýa-da bir de hyzmatkar bolup, bir de hyzmat etdiýip alınmadymy ýa bizim başymyzda? Alo, salamun aleyküm. Da walla biz sana çok onurly etdik monu. Näme diýip aldy onu? Näme üçin? Aleyküm selam. Salam. Aleykümselam, aleykümselam. Aleykümselam, hoş geldiniz. Söyleyecekmiş Şöhret. Yo Şöhret, söylmedi akıllı. Birazcık internet
internet pesle. Selamun aleyküm. Yaman çal Aleykümselam. gurullarımız var ya gel Aleykümselam. Yer gowgurrun var nuri neme diye o täze alınan nomerlere 71'lik nomer mi näme şolara internet sahypalar açıp bolanok ýara. Habarınız barmy şondan? Ha? Yok haber. Alişer habarın var şondan? Yani o kadar yalanmaydı. Vallahi. İşte adamda 2 tane talonun nemesi 2 katı. Ne diyen şoför? Oğlanlar kovmaya dayalanır. Hayda perdon sana. Fayda yok. Tamam bir geplerle Ya yiyeceğiz. şu şofra çıkarsana. Nuri şofra çıkar gelecek var olsa sana kislorod balon diye yok gümülettim diye yardım diye. Rambon kardeş öyle. Çıkardım. Näme gurlayan? Mene eştem o hele nerede? Hana olaydı ver hoş geldin. Oňotmaya dayalanır. Hayda perdon sana. Oňot da hoş geldiniz. Awa şu tebiği betçilik bolup turarlar. Jan geçti ola olsun. Amin. Ay yine bir günümüz Allah'dan dileymete kökmetten hani şey yok. Türkiye'de de var tebiği betçilik. Berde de bolup gör, berde de bolýar. Ha o hem ne uttu Oğlum bizim şoňa neme diye sana ol bir karara geldik toplanışıp şuýda oğlanlar bilen $50 atyrylşyp Allah tarapyn borçluklardy bir görüp bolanok ýani. Allah'ın çıkıp bilmemiz yok. Yani bolanok da. Biz hem bir karara geldik de şuýda oğlanlar bolup ata vatanymız Türkmenistana kömek edelim diýip $50 atarışyp otyrs. Yok. Meçhidi orturjak bolýas. Nämetçek bolýar? Yiten yok mu? Meçhidi orturjak bolýas. Kur'anlykda Kur'an kesecek bolýas Aşgabatda. Paytahtymız Aşgabatda. Ne tip bolsa näme etbermeli gaty. Boşluşak bolsaň sen hem yazalım deptere. Awa şon ýaly. Ýoksa waby iş etmeli bolsam. Edýär doğru. Mehmet indi seret. Türkmenistandan bäri kötüp gaçak olanlar da bärden çağır. Yine şonu etjek de seret Hacı Arkadalı serdarımız çıkıp aytmadı. Indi şotaýda magazinlary zayalanan ya da öýleri zayalanan adamlar var. Olara elden gelen kömek etýänler aytyn, öňe çykyp aýdyp dursun. Indi şoň üçin biz vatandaşlar bolup arkada kömek etjek bolýas da. Yoktur belki. Pul olanlar kömek edip bilýänler. Yo pullary nemekde Arkadalı şähere ikinji nemesine. Yok kara ölen yiten var mı? Allah aşkına mescide baran yerimizde var sizin yerinde de var mı? Yok. Ölen yiten yok. Dur indi köpetta bir sekund. Ölen yiten var mı? Burada da göz ettirýän sedim ölen. Burada da göz ettirýän näder öz ýurdumyz ýaman ýa-da dogrymy? Ay näme Ýurdumyz ýamanlamyz yok. Dur. Yok, bir dinlenme. Eke orada hatta. Yok. Benim bara prezident bolsa menem ýurt bolýanmaýyn, näer Türkmen birden prezident bolsa menem ýurt bolýanmaýyn. Menem ýurt. Men prezident bolaýsam birden ýurt bolýanmyn men. Näme bolýarmy? Ýurt bolýanmyn, menem watan bolýanmyn. Türkmenistan'ın vatanı bolýanmyn eger Erkirkun prezident bolaýsam. Yo gep onu däl ya. Näme de onda? Yo men aýtjak bolýanym bara. Hemme şertimiz bu şu Türkiýede şert ýok ene mena dogry maýda. Sorumy jogap berem. Men watan bolýanmy Erkirkun menem birden prezident bolaýsam ýa-da Alişer bolaýsa ýa-da şuýda Floki bolaýsa Azamçyk bolaýsa. Azamçyk vatan bolýan Erkirkun. Ýurt bolýan. Häzir bara bir aday deýende dogry maýdan. Şol etdiňçe ýani öňkü ýaşulyň gater ýaman ýadylar. Ay näme eýle beýle. Ýogurlugyň inni şoň gatyryny ölüp YouTube'da, TikTok'a goýup öňkürden emesini goýarlar da ýöne on ýarak bolmalar. Men ara arazy Allah dinle sesini çıkarmasan bundan soňka bundan beter bolar. Sesini çıkarmasan beýle bolýar. Onlarda cehennemde yanadı. Yatakda
Yani Türkiye'deki Buradan yalıp kıymaldım da önkü prezident ölene var, kanı ol. Önkü prezident ölene var, öldü diye Yok havar yok. Türkiye'de öz ilatı Türkiye'ye yaşatıyor. Yani bizim yurdumuzda öy salmağına da ruhsat var. Hemme şertler goyu. Ya olmadı da diyeceğin var. Dur demesin. Dur. Biçki hemme de adam alıp ol ya. Hem için de sen Turçada şun yalnız suku bispant o şertlerde yine sen Turçada işlep yapsan. Vapros. Atvet. Ve durun da şey diyeceğim. Kanı ol. Türkmenistan işle, Türkiye'de işle, nerede işle sen hem Yo, bolya kanı ol. Sen bizim bilen düşünüş bilmedik yerin nerede şu aydanı. Biz ne hazır sen gelenden biz ne dedik? Hacı Arkadağlı serdarımıza kömeği için hem vatandaşlara kömeği için pul toplanışıyası dedik. Bu Ervezat'la kanunda da etmeli değil diyen yeri yok mesela. Vatandaşlık borcumuzu yerine getiriyoruz. Sen indi buna da karşı, biri tankitlasa ona da karşı ne etmeli? Hem ayranım dökülmesine hem götüme sikilmesin diyen yöne iki sembol ya da şuraydı. Yok hep onu değerli oynuyorunu. Yaşay şertimiz ervetler goyun ben ara ervet oram. Turçada sen Hanoğlu'nda. Millet sen bana şunu düşüntür Hanoğlu. Ben istini düşüneceksizlere, otuşnak adamlara. Sen bana düşüntür. Şertin yakşı. Ne için sen Türkmenistan'da mıyız? Turçada. Türkiye'de. Ay goyun maçıldın. İşim tədelak göreynik kayttım. Ben Malades. İnandın mı? Arsın oyun masa diye, işin çalışıp gör diye, kârın çalışıp gör diye, arsın oyun masa kârın çalışıp gör diye. Vatanını çalışıp gördük sen hazır. Onu da oyun masa var ha. Oyun değiştirdin. Onu da oyun masa diye, nemeyen çalışıp gör diye, maskalan çalışıp gör diye. Şu men aytacak golyanım. Gezi vermeli gezme ömürden, niye ben doğruyum? Yo doğru. Kanı ol seret. Kanla şertim Şimdi yalı yurtta yaşayız. Görün vatandaşlar. Yani için kısa yurt almıştır vermeli. Yekede orada sonra oldu. Yekede Türkiye'ye gitti. Prezident çalmasamalı da o halk. Yekede orada sonra verecek. Neyim için Türkiye'de öz ilatı kvartire yaşap böyle. %70 Türkiye'de paştı var. Mesela 86 milyon öz halkı var. Dışarıdan gelen bilen 100 milyona yakın halkı var. 100 milyona köp halkı var. 6 milyon halka seyredip bile yok. O hesaplap gör ikisini mesela. İto seyret. Türkiye'de gaz yok. Yerastı bayilik yok. Dünya turizmden kazanıyor. Meyve produktadan. Yurtun kımmat zat gaz satın alıyor. Buğdayı satın alıyor. Sen Türkmenistan'da hem mescik yaş olan. Zat Küçükçekmece'den Zeytinburnu'na hesaplaplar ikisini. Halkımız eşitopsa Küçükçekmece, Zeytinburnu şu aralıkta 6 milyon halkı var. Düşünüyorsan sen prosto şu Zeytinburnu Küçükçekmece arası üzerin Turçada 6 milyon halk var. Şunu bakabilen yok. Pristav onun 1 milyon Turçada. Yaşadım ay bir 3-4 dil cayalyansam. Ne hemen bunun ne diyen var. Böyle bir istatistika yok o var. Avlumak aydılan o. Böyle bir hamana tutuş. Hanaul. Hanaul. Oh. Nereden sen? Mardan. Nememi hocoluğunda ne adam mı? Hocoluğumda ödüm bilen 5. Para iş yarmon. Yok, denge men iskar. Senem ne saylı uğrayan ortalığı alanda. Şertlerimiz goğu. Mungyarım ortaında den Türkmenistan'a var orada bir yıllanam TikTok işte şu efire gel boğmu. Ne aylasyan aydan tam. Yok. Bir sen işlisen, uyam Turçada işlisen, kalan hemen senin yemin Mükemmel. Türkiye'de nerede işleten pul bağ doğru mu? Türkmenistan'da işleten var yönü. Mesela çünden men elimde yok Türkmenistan işlep bön. Önü boş yatan oğlun var. Şoň aýtdym, plan ýeri gideli, planda edişmeýän sen pulun berjek diýen oýun. Men oly ederim ýa. Elim diýen ok demek nime demek? Türkmenistan'da işleme elin diýen ok mu? Kanda düşünmeli. Näçin bu türýän näçin daha yeter etmek, türýän de sonda ne diýenler daha. Yeter etmeden. Şu yurttaşyna diýen oğlanlar nememi? Keypçiňe diýen bärik. Men sana burada aýdaýmam, ýekece burada aýtjak.
Türkmenistan bolsa da, nir bolsa da götüňem gäp bara götüňe azyk agram salyp işleseň, hem ýerde de başyň çaragam bolýar, hojuluň eklegim bolýar Türkmenistan. Men Türkmenistan'a 40 yıl işledim, ola 30 milyon bergüdü bilmedim. 40 yıl işledim ödüm. Full mate kara dur ağam. Значит, şu götür işlemen çok bu da doğru değil mi? Bilem o kellemden gelen kölen Pakistan kavur. Bor davay sağ ol. Tik gelerin. Süper kaçtı. İki sözün başını satılmıyor. Anam gelecek böyle fire. Gelsin eke. Düşünsün. O real ben neme canım men ya? Hakikate göz yumyalar sonra canım men ya. Ne için hakikate göz yumyalar? Ay gözümse Allah Teala til bilen gözün açça. O arkadan diktatorusunu, o rejimine gözün yumup gediver yani. Karoçi dinlemen şurada barda düşündürüyün na bağışlan olin teret. Ne Meçhide da baryan Türkmenistan'na olin Allah'dan korkun diye, Allah'dan korkun diye. Dine talya hemmekşine. Onun ay täze ilverlemek bolanok, näme etmek bolanok, toya varmak bolanok, näme. Alyano bizim imamlarımız täze illa yol koda dura ona näme diýje ondan? Tagat 12'de öz yol koda dur. Vilayet imam. İyi pizzes imam. Ol Allah'dan korkanokta şo nemeden korkya? O stol oturandan korkya mı? Значит, ödem Allah'dan korkmayan ol da. Seret ağam, mate, yadına düşer mi? Любой videosunu gör, bir özü bir halıda in öňde oturýar, onun öňüne даже suky imam ötmelemez. Olaryň portreti meçitlerde durmaly. Блядь, что это за вещь era? Yine musulman men dedi. Men zaten o gördüm okuşunu, o Fatiha okuşunu. Ya gepim yok. Her kim okabilenini okudu da. No şu yanda oturup bir özü halının o daşta öğrenen как бы плешивый emmesi o bitli o suka чистый ёбаный урод oturan simyası bilen otursa Serdar o neveresi özü ortada. Galan emmesi su gaptalında. Hep meňde bir soru goýjaklar. Näme üçin biz şu zatlarda şerut etkätlärin Türkmenistan'yň içinde edem ýok ýa-da edilem ýok. Yani siz pikirleňiz aýdyň. Men öz pikirim aýdyn. Türkmenistan'yň içinde как положено şu zatlar etken ýekece adam ýok. Aýdylan ýok. Telewiziýonlar belli näme urlaýany hemmen. Gazet jurnallar belli näme ýazýanlaryny. 3-5 gazet ýany ýok. Tamam. Yine bolya bir de bilen dok diýerler. Size mäýedi bilen dok şunu ýazýanlar. Size mäýedi bilen dok onu näme üçin edip bolmaýanyny düşünýäňiz ha? O yurdun içine polisiya edara boşada o. 2 tane ýazýar çıkyp bolan okma yurttaşyna ne edip barmalaýdy polisiya iş ýerler o. Inne olar gaçyp başlady o. Ananay, wayenni polisiya iş ýerleri inada ýel gaçyp başlady yurtda. O вообще nahir ne parüs, o nim üçün edebilimsen içinde öldürediler, basadılar, yitirediler. Nahu men zademeze, немедленно алыш ona японский нака, как их называют, ямакаси, да, или, блядь, короче, смертный камез. Näme üçin onu? Seret polisiýa näme diýär? Yakuza mı? Polisiýa şunu diýär, seni gördü, meni gördü diýär, edil bidem siz ýaly diýär. Men bir kysant bilen Türkmenistan'da kan gürleşemdi. Bir de berýän aýlyklara diýär 6 milyon, 7 milyon idi 2020'de buýrumda. 6 milyon, 7 milyon diýär. Talep etýän zatlarym diýär 50 milyonluk diýär. Mysal üçin diýär. Bir ýerde awary bolýar, bar 7 diýerler diýär. Bolýar yetmedi. Niýe 3 ajydy? Gitýän mundan 3 ajy diýär. Sen näde gitýän oňa? Özüň bindini goýýanmy? Özüň ulagyň barmy? Ýa bir zady dukmy? Özüň bejerýän o zatlaryňy diýär. Soň diýär gelýän 50 milyonluk rasxod edýän diýär. Gazanýanyň 6-7 milyon diýär. Oňa para alsaňam aldy diýerler diýär. Ho diýär. Talaba 50 milyonluk diýär. Berilýän aýlygam 6-7 milyonluk diýär. Şoň üçin para horlugy sistemam özü bir itekleýär diýär. Çünki bizden talap gaty ýokardan güýçlü gelýär. Onet monet ýöne. Tülçümi sen bitmeli mysal üçin maryň tülçüsi ýol ötünde bir waka bolup dur ýa-da tawtawalarda bir zat bolup dur bitmeli. Bilmeli näde gidip gelmeli ol. Bildiğini kim töleýär? Ulagyny kim berýär? Hasan bilen Eziz alsana.
Hasan Burada söyle. adaydayn mi? Neme hakiki gözüm ödüm şayat taro. Nemen maskalan bilen ayırışıp tuğda atmadım ha bilýän mi? Adam çağırlar aliment tölemel bolyn aynı tuğdun ornasar ýaşawlan aynı tanış doðulan ol çykdy da. Mene bilemem ama taýda oturan bolyn. Indi şoňa tawşyryk gaýdýan alimenti. Bir gün bardym bolyn aliment tawşyryp oturdum suwdun başlygy geldi. Geldi ortalyk alaykum salam. Bakın dedi, ay şunu aliment tavsırdılar dedi. Svoylay bile ödümüz kolay dedi. Var şeylemeye dedi. Divana geçip oturttu. Yankı neme dedi. Garantiyan var bile ulanı diye. Hava öyle ağam meallay da dedi. Ay borun diye. O dünlerle onunla ayırsan bir oğudunca gelin var diye. So diye bir dokument için yanına geldi. Men bilen aradın falda hoşan diye. Fudun maskı. Olur begen yer o iki maskalı ayırsta var. Liş nödüm şayat o. Sonniya gün mengen barra yalet sağlap ödü diye kalk palojno yor giderliyer yalet manga diye sonniya. Ona neme diyecek? Sat yolu var bile ama onu alyan armatura otkuzayandan kollektora kızyan boldu. Onsoň nirden ýurtdy nirden dölsün, bu zatlary o iş kadrlar seýäbi laýyk adamlar däl, onuň nirden dölsün. Para bilen gelen adamlar. Namaz edip barara hele mıydım Allah'ım merkette o dayva. Hele mıydım Allah'ım merkette o namaz edip. Ana şoň çünüm Türkmenistanyň ýurdumyz dölen o. Şoň çünüm. Nirden düdölsün o yurt, nirden düdölsün o. Biz aýdýas. Şunu aýdaýynda Nuri menem asta zakruglyatsiýadyn. Hormatly watandaşlar, şu efiri dinle oturanlar. Eğer şu atalı oğul şu hökmetde otursa hissa düzelmeli. 10 yıl aydamız, yani 15 yıl aydamız bizer hiç kim sizlersiz. Sizlerin goldoğunuz bolmasa bizlerin emede bileceği işimiz yok. Hiç kim Superman, или ne bileyim ben bir süper hero emez. Şunun için хотите вот так жить, на коленях, извиняюсь, раком. Ana seyret Никаких проблем. Yüzüm aýtdylar, jaý alyp berjek, ikinji aýalym boldy diye. Sen aýalmaş galekenin. O kowe ýerkiden wer bize deme onu da masy oturdum. Yekeze orada adaydayn oradan men çıkacak da şordan ara. Köpet dağ. Ne deyip orada wagt diýerler, elime gelersin. Sen daýan adamyň wagt diýerler, uzak durmaz. Men saňa aýdýan. Senem elime gelersin, yer şarta gelekdir. Dinlenme bir min sen. Boynuňadan zıraýlap bara çitenekden ýöreder ne diýip bordalar. Sen men gözüme şu kütüşsün ýaly. Kuşbarman düşenler o men saňa aýdýan. Yo sen ona edibiljeň tak ne bereňde erkek dog. Onu gawat derlersiň men diýen sözüme anlatyna durýan oglan o. Türkmen näne sen özüňe türkmen ýaň dogrymy? Türkmen men. Sen ýaňy şu suwdyň başlygy saňa kadyň başlygy saňa diýen bolsa näme üçin sen awraýyň üçin görüşmediň, götüňi berdiňmi sen? O kançita näme üçin etmediň sen? Ýeje kunti ýeçeň fikir men hele etjek diýen oly pidalaga bilen. Sen ýeçeň fikir sen halkyňa şolam sen öz raýy. Ýeçeň sen götüňi berdiňmi başga ýerlerde göz ýumyp da onu fikirni kuýguligaryň doganyň fikirni. Ýeçeň amlay doganyň fikirni kaka diýjesi näbelli. Siktire birden var ýobana boradyň çaýga. Margiyanası doğanın fikirinin pidrillası. Sanay munay Nuri propaganda. Siktir var şörden doğanın fikirinin kuybiliyor. Geçen amedin. Yine buraya. Tuvar edeceksin fikirini. Yok onu gurletme o bunu verdi. Ecani bir koyun o. Yok o yankin geçen hem iyidirlerle yoğulu şu orada doğudun ağı ne karası ne para mır doğudur da doğanın fikirini. Yok o var. Akmıral sen akşam kaydışın yalı tez aparatla bilen sesini alyalar zapis edip son neme diýerler. Şuları pazik edeceğini yere özüne ait özüne töhmet atsan özüne töhmet at ya geple özüne ejesine etme o meyit. Ayda oturman yazatlara. Nerva deýäler nerva. Bu gürüm veren zady aýtda ýa hemmemde meşdi ha. Men şu gaýda durkan diýdi. Kunun kölen mu aýrşan aýal bara diýip şonu mysal berdi diýär bolýar. Aýtdy diýär bolýar. Bulam aliment tölemäne gelen aýdýar da aliment tölemäge aýalyň bilen bile bar idi ama o mally.
Gözümü ver gurgun sene meleğin varar şo taýyk şo suwdyň eline garas gözümü ver. Afrikanyň bir ýerinde bir şo aýrylışjak bolsaň, karoçe fata giydirýärler eken şo baryp şo suwda fata bilen barýan eken. Şo aýal fata erkegem kostyum jalwar giyip barýar eken. Ýene görüp ýene birleşersiňiz diýip düşündim. Bu mesela başka zat berdi çala eşitip çatma yıkmak diýilýär, şu hökümetde baglatlar. Çala eşitip çatma yıkmak, videolardan sesini yüzünü montaj ediştirip başka zatları diýmedik gadyny diýdi edip ne diýär ýaly. Yani şolong elinden gelýän zat. O ne diýen çaňyz hemme kişi görüp duran zady, alyňda telewiziýalaryňyzda görüpdiň diýär, gadet jurnallaryňyzda ýazan, siz şoň üçin gazmasyn boşadyp oturýarsyňyz, aýlyk berip oturýarsyňyz. Telekeçilerimiz çok daha edip zat satıp salgıt töläp otur. İlleştirimiz aýlyk alyp ondan salgıt töläp otur aýlygyndan. Siz o salgıtlaň esasında siz hem aýlyk alyp oturýarsyňyz. Soňra gidýäňizde yalan maglumatlar bilen adamlaryň hakyna ýerýäňiz. Etmem şonu diýer. Elbetde atýarmy? Etmem şonu. Hakykati bolşýar görkezim hiç kimem vay Türkmenistany ýaşapdyr. Gurban guly Serdar näme üçin ýaşapdyrdyň diýen. Diýmeýär ýa diýilipdir. Sen diýip bolluň şiýetlin gelin diýen doga. Biz näme diýer? Şiýil gelip biler, tegi hadise bolup biler. Ýöne şu zatlaryň öňüne almaly. Meteorologiýa öňünden habar bermeli. Siziň meteorologiýaňyz bar. Hani meteorologiýa çykaryňda görkezimde näme etdi? Halka habar bermänligi üçin jezasyny kesýänmi? Onu siz diýmek nikompetentni bolýaňyz. Diýmek laýyk kadrlar almansyňyz, boýmansyňyz. Şu bolup biljek tegi hadiseler öňünden duýdurmansyňyz. We adamlara taýýarlykly bolun diýmek bar. Birim çağaçyk okuw gidýär ka şonu ýarak siýlere wat gelýär. Indi men ýa-da bolup oturýum aşka wagtda. Çağam näme bolluk diýip alad etmenmi men? Edermi? Şonu ýarak ýagdaýa düşmezlik üçin öňünden habar bermeli bolup durka sıradu MÇS bilenmi, pazarny bilenmi, kömegi ýetişmelmi? Bize göremzok videolaryň hemmesinde de adamlar öz başyna gelipdir. Öz başyna galan halk, biz öz başyna. Öz başymyza galjak bolsak, öz başymyza da günümüz göreriz. Ýöne onda siz näme gerek diýip sora goýýar. Siz näme haýty güne oturýarsyňyz? Wala MÇS hem ýok diýelim. Waýerni samolyot, wartalyot götür, şäherin üstünde gezdir, belki suwda akyp barýan bardyr, bir zat bardyr. Kömek eder ýaly. Olur. Nemede gargalar bolmasyn, guşlar bolmasyn diýip meýdana goýulýar, bu taýyň üstüne eşik giydirip, kellesine de kepke goýdurup adam sapatly. Siz şomusyňyz Türkmenistanyň hökümeti. Siz şomusyňyz biziň başymyza. Ol gelen gargalar gorkuzmak üçin goýulan, doňup duran. Eger siz onna ýok, munna ýok, şunna ýok, hiç zatda ýok, ýykylsak ýok, özüňizi de arkada gidirýäňiz. Birim arkadaly serdarmyşyňyz, biriňiz Kerimully arkadaly serdarmyşyňyz, biriňiz. Ito ço tiwo ninira geldik. In haşuna geldik şeydip. Şoň üçin biz diýär, ýa bu dobry işiňiz edin, ýa-da bu dobry zaniklamaň şo posty. Adalatly saýlaw edindigini terk edin, wezipäňizden çekilin. Biziň diýän zadymyz şol. Başaraň ýok dämi işiňizde. Ikilik günnölüňizde halk goýup oturýar. Şo bir ýyldaşymyz 2 ýyllap çağat ýiteni Türkmen galaly ýyldaşymyzy görmediňiz daha öýdi ýurdundan. Çağasyny gözlemegi şonu köp gördüňiz siz. Şonu köp gördüňiz siz. Özüňizde mäkmege eden zok bar onanny müganna çykar Türkmenistany maskara eder diýip hasaplansyňyz. Bolýa, onu özüňiz edin. İçeri işleriniz bar, daşary işleriniz bar, ilçihanalaryňyz bar. Türkiýe ýüzleniň resmi ýa-da ýüzlen jökdüňiz aýdyn. Aýtmak erwefat, ýa-da şu zatlary. Bolýa, garaşsyz döwlet, bir tarap döwlet ýöne aýtmalarly prat. Ýok, garaşsyz men bir tarap men halkyň problemasyny aýtjak. Onu panyata ýok. Ýok, onu panyata. Ol bir taraplyk başga zat, garaşsyzlyk başga zat, halkyň problemasy başga zat. Ol bir bilen gartaşýan ýerem ýok. Erdiniň bir beýleden geçikitýär, bir beýlek geçikitýär. Niýe siz haýsy kelläňiz bilen şonu biz garaşsyz bir tarap döwlet biz olatlar aýtmalar diýilen düşünjes. Samsyk niýe tapýaňyz şonu? O halkyň problemasyny onu başyma ýapaýyn men onda bir taraplygy ýene men halkyň problemasyny sen çözmejek bolsaň, eger şoň bilen gartaşdyrýan bolsaň,
Onun bilen onun politikası başka zat halkın probleması pastayanla da bar ve şonu pastayanla da üns merkezinde tutup çözecek bolmaly. Çözüp bilen zokmy. Onda siz işinizi oňoroňda Türkmenistanyň çinonikleri işinizi agdyberlik bilen oňoroňda. İkilik alýaňyz günnülüňizde de ikilik halk goýdy. İkilikçiler hem yurdu dolandırmaly el başlaň bolýan. Gidin daýhançylyk edin, gidin başga bir iş edin, biznes edin, batın çıkın işimiz yok. Öz işiňizi edin. Yurdun başında jogapkär ýerlerde durman, oňormaýan bolsaňyz. Ve Türkmenistanyň içindäki organ işlerlerine de ýüzlenýän. Gaýrat edin o. Edip bilseňiz kömek edin. Size yok oryňyzdakylar gidin şunu şeydin beýdin diýip kanuna garşy işi buýurýan bolsa etme. İşten çıkın gerek bolsa o. Çıkın işten. Az ölmersiňiz ırskaly ýene Hudaý berýär. Az ölmersiňiz çıkın gerek bolsa ýöne etmeň şoň diýen zatlaryny. Polisiýa işgärleri, hukuk goraýjy işgärler sizlere edýäňiz şoň prikazyny buýrugyny ýerine ýetirýäňiz. Öz halkyňyza gysýaňyz şeýdip. Soňam näle bolýaňyz? Ay bizim başymyza ahallan getirip goýdular diýip. Etmeň onu diýenni, etmeň çıkın. Men olsam çıkardım, gerek bolsa etjek gelýärdim, çıkardım. Ay nädip dolandyrýansa dolandyrsyň oşol. Mundan beter bolsun bolýan bolsa. Zato düze dörs şeýdip. Ne öldürýäňiz, ne güldürýäňiz bir ortada bir hilek nemäň içinde gezdirip bersiňiz wara. Ne öldürdüňiz bizi, ne güldürdüňiz bizi. Öldürdüňiz kanyasy bir gidenimiz taşarutlara çıkıp, taşarutlarda ýygyna da barıp bilen ok. İki söz diýen üçin suratlaryny paýlap berýän, haýsy konstitusiýa agyna skeýnip berýän, haýsy olara da hiç zat eden zok. Ya biraz hava gelin o biraz Hudaý diýip bir zat bu dünýäň o dünýäsi we hasap berersiňiz men size aýdaýyn. Hasap berersiňiz. Bizem ölüp gideriz. Biz bir gede ölürsiz ýöne, siz ýaly 100 gede ölmez. Siz günde 100 gede ölýäňiz gorkudan. Namart 1000 ölür diýe, mert bir gede ölür diýe. Ölürsiz bizem ölümsiz diýem zok. Ýöne sizin diktatoraňyza boyun eňmez. Düşündiňiz, sizin rejimiňize, sizin alyp barýan ýalançy fiýasatyňyza, gurjak teatrıňyza, spektaklyňyza biz boyun eňmeýäs biz. Hani biz şonu diýäs. Hakikat aydan 9 owadan näl 70 owadan kowaýyn siz. İşimiz ýok. Kowulsak kowup geçeli. Iň soňunda barjak yerimiz hemmämiňken bir şo gawar. Gawardan soň badyr dowamy dalşy. Onu ýatdan çıkarmam. Mal ýaly yurdumuz var diye yala onda. Hatişa, bu tena aljak gele başda bolu. Tena bara 100 ýyldan ten. Panya taňa müsmiýa radyňam. Teň bilen müňe kepleşdik. Selamun aleyküm. Hökümetiň içinde normal neme ýok, biz bilen gepleşip biljek. Aleykümselam, hoş geldiniz. Yok, biz bilen näle bolmaly? Ama oturma. Ýöne geljek adam bar, eger şu taýdan diňläp oturan bolsa, geljek adam gönü boýundan alsyn o. Men diýsin Türkmenistanyň plan idarasynda plan wezipede işleýän diýip aýtsyn o. Sonra berip başlayan bolun, ay mene bilemok, eştemok, ay biz ýokardakylar düzeder, men bilemok, men siz ýaly ýöneköy raýat diýip bütünjükle urýanlar. Maňa o gerek gel. Maňa gönümel geleňizde men Türkmenistanyň plan idarasynyň plan wezipesinde işleýän, siz bilenem gurrun etmäne geldim, ruhsat berdiler, gepleme ruhsat berdiler. Awa bermeseler gelip bilmejeňiz bizem bilýär. Gelin şeýdik gelin. Boynuňyzy alyp gelin mertlerçe. Näme üçin biz yüzümüzü açıp hakikatlar aydamızda aydı bilyaz. Biz aydı bilyaz. Annem için sizler öz bollayan arkadaşlarının ömünü durup ha menem şonu bollayan, menem plani, menem şu vazifede işleyen deyip gelebilen zovay. Yüzüm belli, adım, familyam belli deyip gelebilen okuyor. Yani hükümet resmiyeti gelecek oldu. Paraşalar var bir topar. Kimdiği, neyemediği belli değil, adı ne belli, bir giden lakam bilen geliyor. Bak gıdıklı değil oğlum. Bilyas olurum belki işleyendirler yana. Ayda ünlecek olsa gerek ya. Оксана, hoş geldiniz. Во-первых, добрый вечер. Здравствуйте, здравствуйте. Qaysi dille gurulsam daha? Türkmen, Rus, İngiliz, Türk. Hem bir yurt dışında yaşayanmı sizin?
Benim özüme de şuruptu gallancıda. Men Mars'ta yaşayan, men Mars'ta. Oturanlar pahoda hemmesi daşar yurtta. Men arkadan kardeşim olan son Mars'ta yaşayan vat görme. Yönü bir rahat hayiş etcek men gurlayançam. Ne atın, ne blog edin, ne yayından atın. Sadece men siz dinledim, videolarınızı gördüm. Bravo siz diyecek. Bolyan da bir zaten çabacan Gurlayın onam sizin aytçakladığınızda menem cevap verem. Şunu aytman gana hayiş eder. Fiilarlı deyip o ekoloji, o Allah'dan gelen zadı kim önüne geçibilir? Haytiniz geçibilirsiniz Hudaydan gelen zadı. Hiç kim geçibilmiyor ki. Daşar yurtta bolup dine nime diyeniz öz yurdunuzu dine öz yurdunuzu yamanlayanız. Sebebi ne için yamanlayanız? Türkmenistan'a barabilmeyeceğinize gözünüz yetiyor. Yamanlav ama alayan kalanız yok. O tayda tohumunuz tiyiciniz var. Yamanlanınız bilen elinize bir zat geçiyor mi? Hemme yurtta var yurdun yamanlayan. Dine siz değil. Yine şu nur diyen var ya. Yine şu yamanla ya da biliyorsunuz mu? Yok. Sizin hemmeniz bir. Yo men koşmam ya. Kadar sözlerler de Kim öňüne alma üçin çıkış etdi? Kim öňüne allıydı şu adam? Yani yağdırma. Aksana siz hemen suud edip bereyin mi hökümet günahkarlarına şu betbahtçılık? Pavocurda gullarına pavocurda. Allah'dan geliyor ne emesin ağırdan geliyor. Günahkarın men Silin yok silin önüne kim çıkıp durup sili saklat suud edip verecekse men hazır vakt verseniz men suud edip verecek size şol. Sizem Allah dine inanyan ki Allah inanyanız eken. Daim şükür otursak elhamdülillah. Gelin mesela düşündüreyin. Hükümetin günahkarlarına garan. Yaman günaha kaldın. Yaksana arkada değmedin. Yaman günaha kaldın. 7 kat günah kazandın hazır. Ayda. Bolyatır. Oçurt boyunca gapren oçurt boyunca. Türkmen Voice ayda mikrofonunu yapık. Oldunuz mu? Endi garan yaptınız mı? Aksana garan hazır şu betbahtçılık oldu Türkmenistan'da. Şunu birinci oçur ilat nämiş etmeli. Düşünýäňiz mene siz dine ananýaňyz ekende Allah'ın hani birinci oçur ilat tövbe gelmeli. Toys birinci etmeli iş ol. Politikada aňarda dursun, hemme zat aňarda dursun. Her bir adam tövbesine gelmeli. Her kimin özüne günäsi var, istiğfar etmeli de Allah'tan ötünç sormaly. Etdiýän hemme günäsi üçin. Ete birinci oçur şol. Ene mesela misal edip görkezeň Musa aleyhisselam, Musa peygamberimiz bir zat suha bolanda, şu susuzçylyk bolanda Allah'a dilek edipdir şol. Hemme adam amgynan oturanda Allah'a dilek edipdir. Allah diýär, su yok, zat yok diýär. Emmesi gurap ýa, emme gurap ýatyr. Kömek edäý diýipdir, bilýäňizmi? Allah'a moň aýdypdyr. Što senin şol senin bilen senin kavmyňda senin bilen ýaşaýan adamlaryň içinde 40 ýyllap günah etýän bir adam bar diýipdir. Şol bir günah etýär. Ol günäde tövbe eden ýok diýipdir. Ötünç soran ýok diýipdir. Soň Musa aleyhisselam hem gahara gelip çıkıp aýdypdyr şo. Musa aleyhisselam mikrofon açık. Musa aleyhisselam hem çıkıp gahara gelip aýdypdyr şo. Siň araňyzda günah etýän adam bar ekeni, haýsyň bolsa çıkın diýipdir. Soň çıkın diýmendir da aýdypdyr araňyzda günah etýän bar diýmenke hem ýagyş gelipdir da asmandan. Soň Musa aleyhisselam haýran galyp Allah bilen Allah'tan soran wagtda Allah subhanahu wa taala näme diýipdir? Seniň diýipdir şol günah etýän adamyň tövbe geli diýipdir, tövbe edipdir diýipdir. Sen aýtdyňam şo informasiýany berdiňem tövbe etdi diýipdir. Soň Musa aleyhisselam şonuň adyny kim şol ekeni 40 ýyllap şeýde gynap ýör ekeni, günah edip bizem şoňa ejir çekip ýör ekeni, hemmemiz kawm bolup ejir çekýär ekenik diýse, men 40 ýyllap şoň günahyny gizledim diýipdir. Men saňa näme gelip tövbeden soň günahyny açyp berermi saňa diýipdir. Kimligini aýdyryn diýipdirme. Indi men näme diýjek bolýan? Günah üçin behbagçylyk gelýär ekeni. Iň bir uly günah da şirkdir. Şirk diýmek, siz Allah'ın ýanynda yeni birini arşa galdyrýaňyz. Allah'ın ýany bilen ýa Allah'tan başga birini arşa galdyrýaňyz. Allah'a gyra söýşip ýa bile Allah bilen bile arşa galdyrýaňyz. Oňadan anýaňyz, moňadan anýaňyz. Oňa şirk diýilýär arapça. Indi biziň ilat, indi köpsü hökümeti goldaýan näme etýär? Gije gündüz arkadaga şöhrat. Gije gündüz arkadaga şöhrat. Kimi barmy, kimi ýok.
Bir adamım hökümeti goldayan şonun kimin aýdyp bilen ok. O ne Allah mı kimin aýdyp bilmez ýaly. Eger kimin aýdyp bilmeseňizler açaçan çykyp aýtmaly. Ol Hudaý diýmeli. Şoň kimsiz Hudaý ya perişte diýmeli. Melek diýmeli. Ana şu güne üçinem şu betbagçylyk gelýär. Ene şu güne arşa galdyrmaňyz, şirk etýäňiz siz. Siz Allahyň ýanyna din goýýaňyz. Akşam efirde bir adam aýtdy. Diýdi biz diýdi bizim beyni ýokarymyzda prezident dur, halk diýdi, halkyň ýokarsa prezidentin ýokarsynda da Allah bar diýdi. Ýani onlarym ýokary galdyryp goýdy. Toýs aýtjak bolýan zadym, siz tövbäňize gelmeseňizler, häzirki prezident arşa galdyryp günde şöhrat, kommentariýlarynda şöhrat çıkış etse öňüňizden gözüňize çyksa şöhrat, telewizorda göründe şu ýok wagtam ýanyňyzda öýde telewizorda göründe şöhrat diýip awtomatik aýtýaňyzlar naверное, skорее всего. Şoň ýaly bir gana siňipdir da şöhrat diýmek. Ana şul siziň etýän işiňiz şirk. Iň bir Allah söz berdi, men şo şirki geçirmerin diýdi. Men şo günäni geçirmerin sudyň kıyamat gününde diýdi. Meniň diýdim, rahimim diýdi, hemme günäňizem ýapar, şol şirki yapmaz diýdi Allah. Ine gelip şo şirk etýäňiz günde. Ondan soň siz betbaşçylyk gelmez diýip pikir etýäňizmi? Men suud edip berdimmi size häzirki hökümet günäkärligine? Häzirki hökümet ilat nämişetdir ýa. Ilata näme etýär şo hökümeti näl jogap berýär? Arşa galdyrýar. Şu için siz arşa galdırman hökümeti. Siz häzirki etýän ýalňyşlaryny şonuň düzelmegi niýet bilen düzelmek niýeti bilen tankit etseňiz biz aýrylmak niýet bilen tankit edemiz ýa, düzelsin diýip tankit etýärse, dogrymy? Häzirki betbagçylygyň belkem Allahyň bir rahmetidir. Belkem şu Allah znak berýändir şu häzirki hökümete, ey, oýun diýip, halkyň bilen näme etýäň diýip. Sen gelecekde kıyamet gününde milyonlap arkanda adam durup şikayet edir diýip durandyr häzir. Belkem namyok edip oturandyr Allah şu häzir hökümete düzel diýip. Baýlygy rasprzlat et halka, özki jüwiňe salma diýip. Ana şul sebäpli men hökümeti günäkärlik diýen. Şul sebäpli bizim uhlap ýetýän adamlarymyza men günäkärleýän. Sebäbi birinji oçer siz arşa galdyrýaňyz häzirki prezidente. Ol bir abyşny günäli adam ol. Onuň günäsi bar, onuň ýalňyş bilýär. İş onun yanlışını göründe siz tankit etmeli. Aytmalısınız. Men sen bilen saglasyn däl. Dostum, men sen bilen saglasyn däl. Ayda. Men bilen saglasyn. Sen Allah bilen ilatny nemet otursunlar, utayda bara nemeden gelen zat oğray MCS bilen şu nemen öňünden bileden adamlar vinawat berdi, halk vinawat däl. Bütün dünyada betbagçylyklar böyle. Geçen ýyl Türkiýanyň 11 iline yer titredi. Näme onu odam o zat mı? Elbette Türkiýanyň yarım ilaty Ýewropeýski stilde. Bütün dünya ýüzünde bolýar. Bolya, aydın. Уф, какие вы, блядь, тупые, блядь. Послушайте, умный... Ты сама тупая и неграмотная. Ты еще про Аллаха говоришь, еще материшься. Ты самый последний человек. Ты мунафик, ты лицемер. Знай свое. Üç rot paganı. Şura surasının 30. ayetine näme diýär? Başyňyza gelýän bütün musibetler sizin günäliňizdendir diýär. Açın Kur'an okaň o. İn başyňyza gelýän zatlar hemmesi bizim günämiz üçin. Biz tawba etmeli. Dogry aýtdy akbarat. Wallahi billahi ýani hemme aýtjak zatlar men dilimden alyp aýtdy. Biz tawba etmesek şolary özümüz izmin etmesek Allah Taala aýdyp otyr. Siz özüňizi ütkötmeseňiz men sizi ütkötmerim diýär. Olam Kur'an-ı Kerimde 13. suranyň 11. aýatynda aýdyp otyr şonu. Açın okan Kur'an o canağa ne ettiňiz bir hemme zady ay TV kim edip otyr Allah Taala islemese yerini yaprak yerinin beýmallamaýar. Başymyza gelýän zatlar öz günämiz üçin sizler şoňa gulluk edýäniňiz üçin şu zatlar bolup ýör. Besedin owje o. Adamy Allah bilen deňetmäň o ertirki günne ýaman perişan bolarsyňyz. Halyňyz erbet bolar. Birazjyk açyp okan Kur'an-ı Kerim okan o. Size hemme zat diýilýän zat onuň oturmaň o. Size buloňyza minip böýürler, telewizor açýan aýdymçylar, reportajlar, hemme kişi o. Telewizor açýan watan o. Her iki sözünden bir arkada. Allah näme diýär? Men siziň arkadaňyz diýär. Allah Taala aýatda aýdyp otyr. Ýavaş pakravitsil diýär. Allah Taala diýär. Pakravitsil diýmek näme diýmek? Arkadaň diými? Yo, bu taýda Allah zat prичём diýip bolýanda Kur'an kitap halk. Ay canagam men sana Bulan aýdýany hemme zadyň öňünde kızatlar. Senin aýdýanyň Türkmenistanlyklarla birleş. Ondan soň edilmeli iş. Toýşdyny gelmeli, zat geldi, bolýan ýazylypdyr Allah tarapyn. Ondan soň MCS bilen ol bilen halas ediş nemeler bilen
kamçet bilen kömekler edip, vaat edip, ya da öňünden meteorologiyasy bilen, telewizionyasy bilen duýdurup, bar bolup geçenden soň miňulmanyna halka duýdurup, şular ýalyk ölüm bitim barmy, ýokmy, şu haklar duýdurup, edilen işler barada hasabat geçmek. Toýst halk öldürmüşini ýaşap ýör, hükümet de öldürmüşini ýaşap ýör aýratyn. Nek hükümet bilen halkyň arasynda kontakt ýok, gopdy. Ol öz dünýäsiniň öz äleminde gezip ýör. Dokumun açdan habary ýok. Davno boşdy, arasynda da uçurum var ikisiniň arasynda. Assalamu alaikum rahmatullahi ve berekatuh, bratья и сестры. Hoş geldiniz abi Yunus. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуh. Молодец, Талибанчи, да, там эти Turkmen Voice, машаллах, вы хорошие напоминания делаете, машаллах. Аллах, Субхану Тааля, в Коране, сура 6, аят 59, что говорит? Даже лист падает с позволения Аллаха. Если вы верите в Коран и говорите, что мусульмане верите в Коран, то вы никуда не денетесь, вы поверите. То, что происходит там, это все без ведома Аллаха, ничего не происходит. И потом, что түркменлердің барыңызға болушыңызға, что, например, те, которые жалуются, да, пока вы свое положение не измените, Аллах ваше положение не изменит. Так, Талибанчи, Туркмен, машаллах, хорошее напоминание делал, машаллах. Вот чтобы понимали, вы без веры не объединитесь, и когда у вас веры не будет, вы не победите. Да, все, что... А ты с какой веры? А? А ты с какой веры? У Аллаха одна вера, единственная вера, это ислам. Альхамдулилля, я мусульманин. Gönü işmiyali ini yankı ayarlawan geldiğinin bu dedi bolon zada dedi hiç kim saklap bilmeýär dedi bit saklajagan bolamyz ok. Ne üçin saklap bilmeden arkada öňe çykyp hoşulukda ýa 3 olup ýolda durýarlar. Ne üçin afal bolup filmi onda durmadyňyzdan diýemiz ok biz. Biziň diýen zadymyz şu zatdan öňüne alyş çärelerini ne üçin geçirmediňiz? Sen elinde gulluk var, benim elimde yok. Sen elinde milli hazina var, merkez var. Вы помните то, что история Ибрахима алейхиссалям, когда пришла одна женщина от прелюбодействия, то, что она говорила, я совершил прелюбодействие. Ибрахим алейхиссалям, когда что сказал? Уходи из этого города или села, не помню, Аллаху алям. И тогда что он сказал? Вот эти слова. Из-за тебя, чтобы гнев пал на Аллаха на нас, чтобы он уничтожил наш народ или нашу это, вот так же посредством ваших грехов вот это и происходит. За то, что вы много грешите, вот это и наводнение, и это посредством ваших грехов все происходит. Prezidentler inanıyor mu? Prezidentler inanıyor mu Allah'a? Prezidentler auzubillah. Yo, men dinle bizimkini aytamak o diyemem. Hoşum diyen de. Nereden bilelim sen? Şimdi yalaydan her gün prezidentler bilen yapıp şunca adamını öldürüp oturuyorlar ha mesela. Есть еще один хадис, когда целый город, оказывается, без напоминания, короче, ширка батып, что арша калдырып отыр экен да, что hazırki özünün idollarını, prezidentlerini, kim hüküm süren olsa. И, короче, Аллах Субхану Тааля отправил ангелов, чтобы разрушить этот город, короче, что из-за того, что они, короче, ширк вели, да, ширк очень хотел разрушить. Потом ангелы вернулись, короче, не выполнили обязанность Аллаха, они не разрушили этот город. А какой отчет они дали Аллаху? Аллаху они сказали, что Аллах, там один мукмин есть, там один верующий есть, остальные неверующие, но один верующий есть. Я не могу говорить из-за того, что город огромный, людей много, говорят, один верующий, из-за этого верующего, я не хочу, я люблю этого верующего, мен разрушать этим говоря не yok diye. Allah Subhanahu Teala ne diye? Начни разрушение с этого верующего diye. Şol mukmini birinci dög diye, yumur diye. Sebebi ne için? Sebebi şu. Mukmin, da mukmin aytmandır. Şu mukmin düzeltmendir положенияны. Yanlışlarını aytmandır. İmsin bol oturup dur. Menki dip oturup dur. Ana şoň üçin şondan başla dipdir. Näle Allah презирает вот тех, кто молчит, кто видит zulm и молчит, ни слова не говорит. Всевышний даже это не любит. Allah Машаллах. Allah
özüm çisti kalsam boldu. Allah ayda diyem. Allah mende kalsa oldu. Men normal yaşaman zatbat. Ine haz hükümet nime dedi? Bizler normalni hükümet goldacılar nime? Şokoladcı живут, да, у них проблем нету. Ay boladı menki normal islenki nimesler zatbat bize güneke dedi. Tot mukmin, yankı believer'ım neme deydi şol, верующий. Ай men diye cennete düşen, отлично, все, men я в шоколаде живу, они как хотят, так и живут diye, biz problem diye. Şu düzeltmek için bir adımım etmendir. Biz hazır efirde oturup ne de otururuz? Şol yankı mukminin yanlışını düzeltip otururuz. Bizler size getirip otururuz informasyonu. Açık olyaz Türkmenistan'ın prezidenti bir kanunçuluk etti hazırki vakt. Zulüm etti halka karşı. Göz yummadı. Onu hemme biliyor. O bilen o sen ne için düzelttin? O sen şu apşinanın bir çileni değil misin? Şu ne için sen bir hareket edemiyor? Hareket etmeli. Oturmalı değil misin? Sen düzeltip biliyor musun? Men gara düzeltip bilmeyen olsam men bir zat men sana King Kong değil alıp barıp dövüp gelir yalı. Men tankı dedik gelen gara. Yo sen yo planını stratejini aytmalıdır ha dinge beyt. Dinge her yayında dinge şu zatını bir zatını adını tözü geple oturan faydası yoktur ha. Kim geple Türkmenistan gara o te вопрос. Düzeltip bildin mi diyen sen ne mi ajıdayış? Hazır oturan aktivistlerden sen ne mi ajıdat eten? Ne mi garaşlayan? O düzeltmek diyen sözün aslında ne mi sen imeşirdi o? Şu düzeltip bildin mi diyen sözün aslında ne mi aytacak koyan sen? Men bara şu hemme yayına girip de dedin kaysın izinle düşük geçsen halk men şunu açacak koyan düşünüyor musun sen de bir plan strateji var mı da edecek o sen ayet oturanı hemen bilelim mi oğlum 5. klas o da bile neyle var eyan plodu var eyan polzası var sebep öňüşne TikTok efirler yoktu hazırna adamlar gelip dinle otur 150 adam otur biz dinle hazır şunu azatlar öňü yoktu 20-nji ýyldan öňü yoktu maşallah adamlar gelip öz pikirine ayda oturlar hoç fake account olsa da. Ana şunu şu düzeltmek, yani asta emmezat ağacın birden ösmeyesen zadını koysan, seminasını koysan, sırası ösön yok, asta yoğuştan cemiyet açılı otur, göz açılı otur, yani şunu biz birazrak uskara edecek olyaz. Bar maksadımız şu. Смотри, Туркмен мой, я хочу сказать, безарный народ поделился, знаешь, на какой? Есть люди, которые знают обо всем, но терпят. Это терпилы. Есть народ, который недопонимает. Это слабоумные. И есть те, которые знают и действия делают. Понимаешь? Я вот хочу сказать, как он сказал, что вы изменили, как изменить. В первую очередь, вы должны себя изменить. Вы должны изменить себя внутри, что вы не изменить себя. Что у вас вера есть, вы всегда будете за веру и за правду, и yalnızca zuluma göz yummacağınızları, вот это и есть özünüzler ütketmeli в первую очередь. Her hırzada, например, cahille gitmelemez, ya bir nemetmelemez. В первую очередь özünüzler düzeldinler, а sonra уже ağzı birlik, bol başlı verdi. Потому что bugün çıktı aktivist olup erten gördü, başına bir zat geldi, pul geldi, hemen zaten döndü gitti. Поэтому надо намерение правильно. Это понимать надо. Искренность. Конечно. Совершенно верно. Искренность. Aktivistlerini dinlemekam zaten edemek. Ben ilimli, bilimli adam olsam, instituttan adam olsam onu dinleyen. O bu yurtuna görüp şey etip yaşamalıyken diyene inanamam o uzatlarla. Hemen havası var. Liboyzasım, krasivicit. Yani o havas. Okuduk, bilim olmalı. Bilim olmasa ne edip yıkacaksan, ne mi yıkacaksan, невозможно edecek oluyor. Borona kadar. Bilim, Nujeli, öz dinini bilmek, öz deptasyonunu bilmek, öz historiyanı bilmek, onun için sana institut gerek mi? Öz dinini bilmek, Müslüman kimliğini bilmek, institut gerek mi? Bratane, это vera başka, din başka. Sen, ben balabrem nemet oturan başka. Bara adam basalı ver. Gurvan Goli'nin ilmi yok mu? Ana stomatolog sana ne mi edip ver sana? Ilmli adam şol. He. Neden yok mu şol? Sana ilmli adam şol sana ne? O. Ne etkilendi o devletin başına? Getirdiler şunu. Kim getirdi? Adın ayda oturmalı kim getirenin kararısı getirir daha. Ben tamam ayda oturayım. Kim getir? Sen sayladın mı? Sen gittin mi şöyle? Sayla o. Yok kızım yok. Добрый вечер. Onda ne?
Gurban ulu Berdimuhamedov gelenne konstitutsiyanın gödök bolup 3 sanak naruşen edip geldi. Öwedeli Alyona söz verin Alyona. öwedeli Ataýew meclisin Добрый вечер. kanun wedipeden aldy, özünü yerine şu taýyp saýlatdy. Soň Alyona mışına Alyona diyor. Добрый вечер, Алена. Добрый Як справи? вечер. Справи. Добра у нас справа. Ви звідки? Вроде мне подписчикlerim girdi ödüyen. Bayram var. Що? Вы с Украины, да? Мы из... Алена, мы из Так, Туркменистана. так. Мы из Туркменистана. Так. А в данное время где вы? Я з України, да? В данное время где вы? В Европе В или Україні. В Україні. в каком городе? Ene protokola Миколаївська Näme sor, область. näme oturacak mı? Näme diyecek? Ukrayna'dan gelen. Ben özüm problem ama Düşündürsen demem. benim için- Алена, это эфир. Миколаївська область. Алена, у нас Мы, граждане Туркменистана, обсуждаем сейчас политику Туркмении, проблему вот, обсуждаем. Ha, bağım koşup bile ne? Koşulmanın hakkı yok mu? Yok, men gittiğim o, men düşündürüp otayım. Näme temalığını düşündürüp. Benim sonra otayım da nereden sen deyip? ya bir mutluluk berayda, gepleşayla. Та може я вам заважаю? Ну, потише, ассаламу алейкум, брат. Я сейчас Bir болею. dostu olacağım. Потише, я сейчас болею очень. Более. Просто зашел. Все, алейкум салам, рахматуллах. И как там у вас в Украине? Вам смішно, да? Да, им смешно, потому что тра-ля-ля, валя-ля, баланкали. Нет, мы пожалеем то, что происходит в Украине, и поддерживаем Украину против России, потому что На що? Россия Агрессор, Нападала Россия на вас? агрессор. нападала на вашу страну, и вы имеете защищать свою родину, страну, это А полностью. потише, алам var değil mi? Дякую вам, дякую. Мы также, наша страна, также Туркменистан, находится под оккупацией России. Россия наши природные ресурсы ворует, понимаешь? И мы тоже также против России. Просто здесь многие люди не понимают русского языка. Мы только на туркменском говорим. И если вы не против, мы хотели бы продолжать нашу дискуссию. Если вы не обидитесь, потому что здесь аудитория только Ну, на значит, туркменском. значит, просто удалите меня с стрима и все. Да, просто чтобы вы не обиделись, я заранее предупреждаю. У нас аудитория только на туркменском говорит. Очень мало людей Все, говорят удаляйте на меня. русском. Спасибо, всего доброго. Не болейте, берегите себя. До свидания. Нет, дякую, дякую. Nuru şu patişen alay da alay, Nuru patişen alay da girsin. Nureli. Bu patişanın borlu, şu patişi düzelse Türkmenistan düzelen ama bir sana Erkimin мнениесі Nureli bu şundak bir nispet. Şu ne var aydasım geliyor da yankı aşağıdan gelip aydalara Türkiye'de bir yer titredi zaten. Vatandaşlar Türkiye'de yer titrende vayanıdan tut polis, itfaiye hem şu tayda oldu. Hareket etti. Otellere yerleştirdiler. Konteynerlere yerleştirdiler. Bir sürü kömek gitti halktan. Hiç kimin önünü kesmediler. dünya kömek etti. Türkiye bilen Türkmenistan'ı dengeştirecek bu olma. Türkiye'de de yer titredi 13 vilayatta diye. Ama olman da berde oturanlara maydana yok. Selin önünü almadın deyip önünden açıklama verdiği vaydı oturlar. Yine poyz atıp çıkıp giden bolu çeresçür umlu bir hem de. O senin aydan doğru o bir yerde o oldu o bir yerde bu oldu o bizim işimizden o bir başlısı heli boy devletin başına gelip biliyor. O gizlemen diyas biz diyas yetirin diyas halka sen televizyon ne ona doğru senin meteorolojiyan ne ona doğru ne için Vayanlar gelmedi mi dedin padişah? Selamünaleykümler. Baba bayanlar gelmedi demeyi işçime göre. Elbistan'a gittin mi sen? Elbistan'a gittin mi sen? Geplemeyenler mikrofonu yapsınlar gayret edin yanlan ya. Ben Elbistan'da bir sürü vayanı gördüm dine. Haytimiz biliyorduk şu sil olacağını yönünden biliyanımız. Bazı mı Türkmenistan televizyonu ya da birgiden yalla ki Türkmen portallıydı şuna mengdeşnemelerde aydırlı mı yönünden. Şunu yalla olacaktır.
ve duyduruş zatlar berilmedi. Yani aslına tersten bu zatlar meteorologiya boyunca bilip bolyan zatlar yani. Alım göstü. Nem için bilin şu alımdan payımız yok. Dedi. Bolondan sonra maydılan o. Yani toys Gülgülistan'da televizyon açsan. Kaç yaş şu zatlar Arkada paxta yığdı, arkada kartoşka ekti, arkada buğday aldı, arkada çörek yaptı, arkada pistolet attı, arkada ajman aldı, arkada velik sürdü, arkada ok attı, arkada at Arşın takdir durmusu bir de berilen haberler şonu näme edip görüni boldy. Şondan ibarat mı Türkmenistan? Yan berdeliyle gözünü temanı absurdat ediyorsunuz. Ben şu için geri gurlaşacaktım. Yani başka tema geçtiniz ya. Религиозный темада да алалышча. Selim gitme Kur'an kitaptan. Не, давайте не будем провоцировать, а просто действительно общаться о тем, то, что принесет пользу друг другу. Yok, din gepleşemiz yok Patişa. Yani prosto gurlaşama gitti, şuna gepleşildi. Din barada açsan aydı. Yok, akkurat gerekmedi. Propaganda son vahabis şuna kanime bolar. Koy boş ya. Şu bir zadı gepleşi oturasa hadi koy. Локи, смотри, Локи, я так скажу, да, вот смотрите, мы ваххабиты или террористы для тех, у кого нет вообще религии, буддистам или еще кто-то там и тому подобное, чтобы обвинить, чтобы мы нас, а ваххабит, что такое термин-то? Нет такого термина. Ay, yani görmedin mi? Мы неужели будем думать о слабоумных, которые, чтобы они о нас так не думали? Да пускай думают, сколько хотят. Валлахи, я лично, если кто скажет, я ваххабит. Свобода вероубеждения есть, да? Каждый человек имеет право высказывать свое мнение. Пусть Onu da yankıda kenara sonuç olarak aşağıdan yazıp duruptular. Vahabis bular, yana bırzat bular. Düşünmediler o. Sen şu bırzat Özü Хорошо, özü kim? Loki, если снизу напишут... Çopan koyun. Ya aşağıdan Koyun, yazsa çopan Paris'te deseniz. barada gürlemengler. Peygamberimiz ne? Yo, seri men düşün açıklık kavuşturayım. Bakayım, öğret bunu yazarlar hem diyerler hem. Ondan çekinmeli elbette. Durmuş diyen zat, dine bir tane konstitusiyadan ibaret düzülüp, dine ya da bir tane dünyevi düşünce bilen yaşamalı diyen zat yok. Bunun içinde ama, bunun içinde fiyafet ama, bunun içinde satsal durmuş ama, hukuksuzluklar, adalatsızlıklar ama hemme zat bile giyir yere durmuş o. Näme bir adam yine hadir dinin çalıştıysan çalışmaya öldüray diyer, çalışmayan diyer. Yani onun yalı adamlara da senin kanun hukuku taraftan seyretmeli. Bizim Türkmenistan dini taraftan fikrini aydan adamlara vahabist diye. Tak nuru görýän bir hökümet diye olur. Düşünce hökümeti tankitlayaz. Bize dönük diye. Dönük değilse neyinde ağzımız yapmalım biz. Ya din vardı gepleşe terörist deyinde, din vardı gepleşmeli demi. Şehit edip neyme provokasiyasına gidip oturmalı mı? Neyme yasa şunu yapmaktan. Yazı versinler, neyme yazı versinler arkadan gepleş verirler oğlum. Neyme tema olsa da. Yo, men katı görme eşeğin kulağına gazet okayan peydası yok da eşek seramını fata giydirsen kulağa çıkıp duruyor da. Şu düşünme yine mesela neçe gezek ayttık. Meçitte nev kitabım neme bir hile tuvalette onun olmayan kitabını çıkardılar. Şunu okudiyalar zaten yok onu yal zaten. Böyle ne için şunu yal zat var deyip dinlen bir zat misal böyle onu yal zat yok diye hem zat gül yalak diye gül ale güllük gül yalak tarif dine gül yalak. Bol onda bir şonu da aytadı. Bir yetirmek neme deyiptir Hazreti Ali aleyhisselam deyiptir ha. Bir yerde bir dolum bağı olsa başarsanız eliniz bilen durdurun deyiptir. Eliniz bilen durdurmağa gücünüz yeten okmayın. Onu diliniz bilen aydın deyiptir. Yetirin hem meyrek deyiptir. Ona da gücünüz yeten okma deyiptir. Onu yüreğinizden uzaklaştırın deyiptir. Yüreğinizden. Молодец. Tak što aytmalam, diymelem. Yenem dine geldiniz, koyun o dini. Aydın da ana padişah geride padişah nemeçek oldu bağışlan uzattık temanı. Ayd padişah innen sen geldin demet. Yöne aşağıdan yazı oturdular. Türkmençe gürlen deyip şuna Türkmençe gürlen hayiş bolsa. Nuri, ağam näme şunu goşýaňa ýa ejef ötdämi şunu köpede şunu häder goşýaň aýyrtana ağam şunu goşmasana gaýra dedi o. Ýa şunu efirde söýüp. Awa Nuri gezek geldi söýdi gitdimi? Taşşapçı. Karazada o söýdi gitdimi? Çıkar Nuri gerek yok. Ya dur Nuri bir sekund. Näme üçin?
Estağfurullah, estağfurullah. Ладно, брат, это человек, он на маму, он, ладно, на меня матерится. Моя мама при чем? Если бы я что, при чем моя мама? Я Yo, смотрю, я понял, hemmemize это söyledi. Abu Yunus хорошо. hemmemize söyledi. Во-первых, Hemmemize aşağıda. Birinci Aşağıdan hem yazdı hemmemize söyledi. Если он, что действительно, он не мужчина, подобный мужчина, erkek emez o, erkek emez. Он не то, что özünü оскорбляет энесini, atasını, потому что оскорбляет, потому что воспитаниясы yok. Он показатель, Günahsız Ece yetip şonyalı sözler aytyanlardan ne amajdat etjänizler? достойный он человек был бы, он бы не задевал бы честь, достоинство мусульманина, никогда не задевал бы. Никогда бы. Если он достоин, он Ece bacı temanı yapalı vatandaşlar. Ece bacı hiç Ece ata... Medeniyeti zaten yok kardeşim. Bu tukadın da yürenle. O kardeşim mayalı adamdan aldı. Ama oturma nemet yürenle müdürlerine koyun adamlarla. Täällä bir iyileşme yaptır tanama, terik deyip oturuyor bu sözlere. Serik тоже ne merak, biraz ben bilen Mehmet'te benim videolarımı koyup zaten böyle biraz aklına getirdim. Normal mi? Hazır aklına geldi. Bir an proaktif sistema yöne o Ankara'da içeride. Yurdun içinde be. Yurdun içinde var. Yani bu жизни böyle bulaştırdı da. Normal oldu. Adama diye söyledi Abu Yunus, bir adama diye 40 kedek sen ervet diysen diye gova adamam ervet bolaymış diye. Toyuz bir ervet adama da sen 40 kedek gova adam diysen gova adam oluyor diye. Şoň üçin Türkmenistan hökümeti Armanya adamın propagandayı alıp barya. Türkmenistan şeyle istiya, beyle istiya, şeyle de dünyanın nämesine var ya da plan nefes kıdan ol adamların bilmeyen bilinç altına oturuyor. Toyuz bilinç altına emedat bilýän mi psikologiyada ne maşin sürüňizde birinji ýerlik sürüňizde gorkýaňyz, alжыраýaňyz şeýle skor çalşaňyzda zatda. A belli bir wagtdan soň şol bilinç altyna oturýar sen uje telefonu guruluşyp barýakan maşin sürýän ýa-da bir bilen guruluşyp barýakan arkaýyn maşin türüp barýan elim özi aýagyň özi endiňe edip. Şonu beýniň aşagynda ýene bir bilinç alty bar, şo taýyp oturýar ol. Türkmenistanam propaganda bilen şu taýlary täsir edýär. Spesialny şoby sizi uklotmak, size inandyrmak, size şu hakykatdan hem şeýlemi kädro etdirmek üçin edýär onu. Toýs diýen etmeýäni türmäge basýar, şoň üçin diýen etmeýäni gorkudýar, öýüne polisiýa urýar, şoby men genimden çykma diýmek üçin. Näme üçin bizi watan dönük ýa-da şular ýaly efirlerimizde barmaň görmäň diýär, biz hakykatlar aýdýas, onu olar aýdanok. Şoň üçin bizleri düşman edip görkezýärler, dönük diýärler plan. Bize niýe ötdi näme diýenleri. Biz işimize dowam eder. Çünkü hakykata aýtýan adam sany az, hakykatdan az. Ýöne hemmäňe de şoň üçin minnetdarlyk bildirýän. Dogrular aýtmak her kimiň başarýan hatda. Menin var, я вот скажу, менин самый то, что задевает меня, да, пускай я не буду говорить о президенте. Хорошо, он с ним все ясно. Вот меня самое задевает, вот это, которые сидят, яшуллар, которые сидят, вот там, аксакалы, там, с этими бородами, яшуллар, вот они сидят там, и вот просто, вот, неужели они не слышали свою историю, и неужели у них нету знаний, что их так подкупило и сделало так, чтобы они стали вот такими, этими, чтобы молчать стоять. Я не могу понять, яшула, отранла бара, яшула, маслахаты, там, или еще что-то. Это же мы туркменский народ, у нас же совет яшуллар, совет беев, или типа такого, да? Он только яшулlar, olur işi var, namaz okapýaryn, Hudaýdan gorkýan we şoňa secde edýän, namaz okuyan yaşullar. Bratani, oňaly adamdan udalyt etmeli, o sen o nimeli, karlar meclisleri, o gerek zatlar, o karlı näme bilsin o, ýaşy bir ýere baranyň jolan. Öyle şolara aýtdylar, Terörist bu. Bizim ondan ken yerimiz yok. O dünýede hatap bolardan hem sorulur mu? Kanaýa göre kirýän şu ýaşullardan. Вот это görse basar, там еще что-то там, ладно.
Auzubillah. Şahsen hem sen git yat o görse basar diye bu adamı tüketmeden. Şahsen hem. Görse basar böyle. Biraz ötür siz bu yöneme o oğlanlar zat suda yöne Kur'an'ı bilenimiz mi? Yok Murat bizler hafizler. Mene hafizler. Kur'an polnusu bir numara yok mu? 4 hatımını okadım. 4 hatımı okutardım. 5'incisini okudum. Bunu hafizler fakat. Onun kim izine yürümeli Nuri? Ben şu an interes oldu da. Seyredim. Bir yerin yüzünden yürümeler vatandaşlar. Türkmenistan'a birinci bilene söz alaktı gelmedi. Şonun bir halk olup kazanmalı. Kazanamızdan son söz alaktı kazanyasa halk ol. Halk ol kazanamızdan son bir gedek ayağa kalıp hakkın talep edip bilen halk inni kingem yanlışlarını çıkıp bilecek, gepler bilecek, diýip bilecek. Son şu. Söz alaktı bolan yerine bizler birinci gurmalarımız adalet gurjak bolmaly ýurtda. Şonu adalet gurup bilsek de ne şu an bizim pravительствomuzda vlast bir adamın eline dur. Meclisin rolum bir onun eline dur. Kadiyetin rolum onunla dur. İslam basıp dur, İslam türmeyi ver otuyor dur. Da bizde İslam kanunundan çıkar otuyor. O iş kanun çıkarıcı organ yerine getirici organ biram kadiyet hakimiyeti var. Şu üçünün arasında den ayrımlık yok. Şonu kuran vaktın mı? Evet. Men yanlış gördüm. Menem kanununa hazap berýän. Sen yanlış bir etdiňmi? Senem berýän. Onuň zat önem bolýar. Bir halkyň hadinaty oğlanyny bir adamyň eline geçenok. Ve netijesinde de biz birek yanlışyny düýedip gidiberýär şonda. Şuňaňmy? Biriniň ýerine düşmek gerek ha. Biriniň ýerine bolmaly. Biz ortak akıl we ortak akıl. Şoňa hyzmat etmeli. Ya onuň al köpçülük karar ver ya. Meni talip bilen ya Türkmen Voice bilen bak bilen bir orta getiren zat pikir, düşünce. Düşünýärmi? Bir dogry pikir, dogry düşünce getirdi bizi bir-birimize. Bizi pul getirmedi, behbit getirmedi. Bize Wikipedia getirmedi. Düşünýär? Şo adam şon ýazaklar döreýär. Birek getirýär biz bir-birimize. Dogry pikirin ýerinde. Şoň üçin etmez adamız birazcık başkalarının fikrine de hormat koymalı ýöne yalan spektakl teatr oýnamagy ruhsat bermeliler. Şo taýda dogry ýalňyş diýip bilmeli. Gelýärler sonra görýän elementarlar boly. Ay mene göremok, bilemok. Ay banka barsaň dollar ba ýa plan diýerler. Şoňa ruhsat bermeliler esasy. Şoň bizde de iň köpe maşypka şo taýda gidýär. Spektakl gidýär diňe. Spektakl yalmak bilmak koyarlar hemme. Indi bir lider bolmalıdır ha, şoň izinden yüremelidir ha. Lider bize her belki gerektir. Ol Türkmenistan'a barynçak gerek. Ýöne baramyzdan soň şo liderem istiýsynlar adalatly saýlaw edip halka goýmaly. Mysal üçin lider gerek o belli bir derejede häzir çünkü Türkmenistan öz hakyny aljak bolýar da zalim rejimden aljak bolýar. Onu lider gerek doğru. Yani alamızdan son liderlik zat gerek geldi. Halkın içinden behbitli, halka hizmet edecek adamları. Onu koyuyoruz sandıklarda, özlerinin haklarını, edecek işlerini görün verirler ve şu adamlardan gelecekte parlament respublikaya geçecekmeyi, şunu da işte neyemeler edeceğini aydarlar, şunun sayılar sanim, şu her lider diyenin qıra çekilip gider. Şunu edecek diyen dışarı yurtta opozisyon liderler yok eder. Şunu men etjek diýen garlardan seyret otursam şuna taparklym fon diýenok, Halmasyn fon diýenok, Murat Kurbanow fon diýenok, geldik häriň hiç hem diýenok şunu. Men gara çekilip oturjak, sizin üçin görüşjek, size bir azatlyk, erkinlik kazanyp berjek, benim gara çekiljek. Halk saýlasa boljak, bolmasa gaýdy berjek diýmeli başarýan lider ýok. Lider Türkmenistan agam sen özüň lider. Hakykaty nerede görýän bolsaň ine şo taýda lider sen bolýar. Halk nire bolsa halkın yanında haksızlığa göz yumma ine. Sen lider gerek değil, sen çağda bir elinden tutup sadıya gider ya. Yine bolmasa şu taýda birbirimiz bilen hemmemizin pikirimiz bambaşka, birbirimiz bilen düşünjämiz hem başgaça, görüşümüz hem siyasi görüşümüz hem başgaça. Ýöne bir ara gelip bilýäs. Tankidem edýäs, porkolam tutýas. Yer gelende uruşam edýäs, adam edýäs.
Bir ara gelmeni başarıyasın. Yine bize lider gerek ya. Bir sani bar lider. Eğer köp lider gerek diysen Murat Kurbanov var yine. Krovasan. Men o adam Ya şon boyuna atarsın lider. Şon boyuna atarsın lider deyip boldu. Yine özüne içinden geleni dersin dışarıdan. Liderin kim diyse Murat. O adam savol verdim näme? Partiya kurup bilen mi dedim de. O Parti yurttaşında bolmaya brata. Seret yaşlı parti yurttaşında bolmaya men görüşüm bu. Yankı Nur'un aşağı yurdun içine baryan ine onda böyle. He. Partidelden onun partiye alı diaspora mesela talip teklif etti. Onu biz Talip'le son tanıştık. Talip'ten ön biz onu sendika şeklinde dedik, dernek şeklinde deyip Nur'u bilenine Nuram derneği açan adam, menem derneği açan adam. Başarıp bilmedik Türkmenlerimiz sayesinde. O vakit Türkmenlerimiz emedeklemene başladı da. Yazında yuvaş yürümene başladı. Şimdi diaspora kursak o bambaşka böyle. Diasporanın gücü has güçlü. Partiden hem güçlü. Mesela Ermeni diasporası var Fransa'da. Fransa hükümetini barmanda kulücü oynar. Ya da Yvrelen diasporası var Amerika'da güçlü. Yani hem taraflayın halkına peyda edip biliyordum. Yönü berde bizim vatandaşlar $1 gürünü ne diyorlar ya da sen pulu aldın, maşenstva ettin, zaten birinciden dinden gürünü diyorlar. Şunu ayda oturama, yan aşağıda okudum da efinin başında dinden gürünü diyorlar. Sen dinden gürünü ediyen bolsan, birine sadaka verdin ya da hayır sevap iş için pul veriyen bolsan $1 bolsun, 50 sent bolsun tapağı diyor. İzine düşmeli değil. Aldın, men de dekondun var, onu ettin, bunu ettin. Bu ucu sen zaten edip oturan sevap işin delden günah hoş. O sen hayır sevap işin kabul bulma men gözümde. İkinciden edecek mi bir zat? Dakansa tutmalı. O götünü açmalı delden. Kömür ettim deyip Bu benim fikrim. Yine kalanına aydıp bilirsiniz. Diaspora barada açacak. Eğer inşallah önümüzde akayın 16'sında men ofitsialni diaspora açacağım Amerika'da. Ödem Avrupa'da Murat Kurbanov filan Avrupa'da hem Asya hem de Kafkas diasporası oluyor. Birleşik oluyor bizde. Ben Murat Kurbanov filan görüştüm, govadım, katlaştım onunla, oturdum, fikirleştim. O ervedadım der bunu şayda veriyor. Ben Amerika gelip gitti arada. Murat Kurbanov beni ödüm oturup görüştüm. Şolarla bile men olar anırda çemenen berda çem. Nefip ortaya Mehmet bilece milletin hayrına işler Allah yol versin. Diaspora açmalı, halka elinden Amerikan hükümetin ödem kömür ya. Her yılı определенно pul veriyorlar. Onu ne açık pul veriyorlar, açık geliyor. Bu o da diyorlar hem öd verip pulum töleye aylık o da aylık hükümünde pulum veriyorlar. Verdi Amerika'da. Yanında 3 tane adam var, pomoşnik. 3 tane oğlunum aldım yanıma. Spadvijlik. İnşallah nefip olsa bu işler ederiz. Prosta sabredin azıcık. Nefip olsa azıcık sabredin. Hem de bu olur. Ondan beri pul kömür ediyeni ve vatandaşlar şu diaspora kömür edenlikle. Salam aleyküm. Allah'ın rızası ediyeni. Aleyküm salam. Köşede geçip barayan dilekçe kömür edenlikle nira bozuğunu ne emetçeğini doğru çok bozuğunu veren de o adı o. Derdiniz ne? Sonra ananın ahlak filan veriyen. Hakiki ahlak değil ya şuna. Ediyen içinde ahlak olsun. Meni kean adam kritikava dediği. Ne için sen görkezi ve diyen, ey cahil. Men görkezmesem senin pulun nira gittiğini sen ne edip bilecek? Men görkeziyen şunu adam görsün, hüvayet etsin, nikide saparam. İnik saparam şu ödemem edefiyersin divetsin. Şu şeyledir ya şu. Men ödem aşına sadakanı başlamaktım. Men öd adımdan, familiyamdan beriyordum. Adımlar görsün, şulatır ediliye, öd Türkmen oğlanımın şunu ediyor. Benim şunu edeyinle hüvayet etsin deyip ettim bile. Ama şunun için elhamdülillah niyetime göre Allah Teala beriyor. Ergezek men oturup fikir edemde diyen çoğu şuun sadaka bolmadı, zat bolmadı deyip vallahi billahi Allah Teala günü ertesi gün ya 2 günden epesli zat geliyor. Yani ben inanayım da mesela şunu ayda oturuyorum. Yok orada Allah var. Hakikaten ayda oturuyor şu an. Çünkü niyetin bu olsun. Eğer de niyetinde adıma kömek etmek olsa Allah Teala senin hiç açan yanlığı olmuyor. Hasbinallahu ve ni'mel vekil diye. Bana Allah yeter diye. O ne özel vekildir diye. Bizim men şu oğlu ne için men şu zatları gurlayan çıkayan
Men ön gören bolsaňyz men hiç açan hökümete da goşulum dälim. Men kaçanka meniň wagtşgalama degdiler, adar berdiler. Şonu men uje şolara garşy gidip başladım. Çünkü olar dogry edýän adamyň, dogry iş edýän adamyň päfkel döretýärler. Men şonu oturup pikirlendim. Oppa, bular значит konkretny gysýalar. Onda menim bulara garşy boljak. Menim şolara garşy Allahyň razylygy üçin, öz dünýäwi bähbitlerim üçin däl, Allahyň razylygy üçin. Eğerde siz hem hakikaten Allah razylygy üçin etmek isteýän bolsaňyz, onda niyetiňizi diňe Allah razylygy üçin edinde bollan bize. Bizim diňe Allah razylygy üçin edýär şutaýda. Bäňde bizim bähbitimiz ýok. Mesela men prezident bolma niýetim ýok. Men diňe öz watandaşlarymyň, milletimiň arkaýyn ýaşamagyny isleýän. Daş ajam bolsa arkaýyn ýaşasyn, diýersin, ýüregindäki, niýetindäki sözleri aýtsyn. Şonu aýtsyn. Bizimkiler hem aç hem gurla bilen oklar. Şonsa abidne bilýän. Dolla men aýtjak bolýanladım. Ana bir derine açamdı bir de Men na samom деле neme şo Ýankay Talybyň aýdan zatlary men efirini geri gördüm da палестинские чагажыклары, затлары kömeginde он очень правильные вещи делает, тем более на пути Всевышнего. Я его в этом плане очень сильно зауважал, поддерживаю. Но наши политические взгляды, вот это насчет Туркменистана, это уже другая тема. Что касается религии, я его поддерживаю, он молодец, он правильно поступает. Ana üçün politika neme diýen ontuna goşulmaýan da teýagy oňa azar beripdirler, bolmasa politika goşulman diýipdir, näme taýdy. Yo, soňa men diýjek bolýam, şaýda halk bar wagt aýdaýyn da, bu men öz pikirim. Ve Talip soň öz pikirini aýdar. Talip aktivistler, vatandaşlar. Talip seredin. O diaspora işini edende vatandaşlık borcunu yerine getirýär. Ýöne bäre gelip efirlerde oturup gürrüň edende bulan bir vatandaşlık borcu. Yani bu şahsy öz görüşini yerine getirýär. Yani diasporasy bilen ya da bu halka kömek edýän zatlary bilen bäre gelip oturany garşdyrman. Bärde oturanda bizim yanımızda görse ya da Nurunyň ýanynda görse aktivist bolmaýar. Bu meniň pikirim. Eğer Talip neme yanlışım bolsa düzelter özü. Gaty dogry aýtdyň. Näme üçin prezidentim gidenne o gözü prezidentlik wezipesini ýerine ýetirip bir tarapdan hem kitap ýazyp ber. Şahiriň o ýazyjyň işine edip ber. Oňa gerek geltere bolýar. Bilmezat, oňa iki listat diýen ýok. Onky dogry o haçanla öz şahsy durmuşynyň görkezýär ýa-da sport bilen meşgullyk görenden görkezýär, ondan görkezýär. Ana üçin sen siýaset bilen meşgullyk görsen dälim atyň üstünde at çaptırıp görsen diýen dogany ýa-da jip safar edip görsen çölüň içinde jip daýlap prezident etmeli, gitmeli işi iş belli diýen go. Oňa diýilen go ki işte. Просто diýýär da var bir vatandaş o öz diasporası bilen bir iş etjek bolýar, biram siýasy düşünjesini, öz pikirini görüň berende sırada dilini iýjap başlaýar, şoňa bir zat diýetini gelip tura. Bolmaýar alo adalatsız bir denk tutun da tutýan bolsaňyz rast bir neme. Jeýan tutýan bolsaňyz. Yo sawol minnettar Talip Alparyany. Talip eğer düzeltmek istesen düzeltip bilersin Talip. Yo zaten olur bile. Doğru aýtdyňyz. Diaspora näme diýip sorady şutaýda merdan. Diaspora bir milletin başka yurtta az bir bolan jemgyýeti bolýar. Meselem türkmenler Amerikada ýaşaýar, bärde bire kömek etmek üçin gurulanylar. Ýöne meniň diasporam diňe Amerikadaky türkmenler däle yurttaşynaky ýaşaýan türkmenlere hyzmat kömek etmek üçin edilýär şolar. Diňe Amerikadaky o yurttaşlar o biz hem taraplara eder inşallah. Şol realyk. Iminde maňa näme adar berdiler bilýärmi? Iminde şo Palestina kömek edip başlan wagtynda maňa adar berdiler. Iminde şonu adar berip başladylar. Çünki bizimkiler istemedi Palestina kömek etmemi, zat etmemi. Hem üçin eýdi beýden öýe gelip men size adar bir zat aýtjak. Prosta diňlän, men bir Türkmenistanyň bir ýylyň içinden $350,000 pul kömek etdiler. Men size aýdýan adar erkek ýaly $350,000 pul çıkardılar Türkmenistanyň özünden bir ýylyň içinde. Maňa kömek etmek üçin guradylan pul şol. Bu näle ulabýan? Görýänmi? Naçta admyryna näme maňa? $350,000 az pul ýa, şu wagt içinde ýokdur. Şeýdi sadaka da edip görän. Men ýöne şutaýda Amerikada men näçe dostlarym türkmen oglanlar bardyr. Erde gyzyklansaň şolardan bilseňiz näle miras oganyny özleri aýdarlar. Daşy geçen sapar
şu bayramçılık bolly. Türkmenistan'ın bir adam $10.000 pul uratdy, jigen nira sowasan gelse sowaýdy. Ben şo taýdan şonu da ýöne ol adam o aslında Afrika üçin etdi. Ýöne men şo taýdan ýörüýti Türkmenistan'daky kesel çağalary bar. Şolar üçin aýtdym. Sebäbi maňa kän adam garganyny bilýärmi? Sen de inşallah kabul olmasa senin de bizim öz yurdumuzun içindeki keselli zatlı çağalar var, zatlar var, şolara koymaydan yok dedi. Ben canım yanne. Erkek yani bana bin dedi, bana şey diyen. Ben şonuna ucu dedim, böyle yerde olur yalı olsa. Yöne bizimkiler biliyen hükümet, eğer Türkmenistan'ın içine edip başlatın, ilinden çap yerler. Biliyen Anır'da kömür ediyen oğullar olur, zatlar olur. Şoları pastavit etmeyecek olup benim astarojna edip doğru şey edip her yolun buluşuyan. Yoksa ettirmeyeler. Daha Türkmenistan'ın içinde de ettirmeyeler. Çünkü korkuyorlar. Ertirsen adını çıkar hükümetin sen kömür ediyen sen halk kovarır ve adımlar senin izine düşür. Şunun için ettirin oklar. Şu korkutuş ol. Ana şu adam kerçilik minni şol özünün şahsi behbit üçün il yurt behbitli tutuş adamlar behbitli edilen bu işlerine öňüne çıkmak, täsir örmek şu adam kerçiliği ýa-ni şunu gollayan rejim Bolmasa Türkmen baydağını şu nemedi Afganistanlı ya da Afrika'daki Filistin'dekiler nemeden de men talip deyip çıkaranı var şu Türkmen'in baydağını görkezip çıkarıyor. Videoları var görüm. Yani bu halkın adından kömek. Halkı nemedi ötürüye de adını avrayını dünya tanıtı. Erti bir gün aydalına primer misal için kim diysem yine Paçişe diyelim. Türkmenistan'ın içinden çıkıyor. Afrika hazır. Ne diyelim? Pulun en köp yurtlarından biri Afrika'da yatırım yapan köpelik var ya gittikçe. Afrika'da yatırım yapacak. Nereden geldin diyende Türkmenistan'dan geldim diyende Türkmenistan adını biliyorlar şu tayda ucu. Yine mesela talibin ediyen yani talip bilmem patişaya kömür eden bolya şu tayda. Bilmem eden bolya. Türkmenistan'ın birine de Libo birine kömür eden bolya. Ben bu taraftan düşünüp görün. Yine şu zadı göz ardı ediyorsunuz da şu zadı görmezden geliyorsunuz. Onu etçek olsa Türkmenistan hükümedem edip biliyor. Türkmenistan hükümedem näme pikir ediyen 5.000 10.000 sanaق invalida ya da 10.000 sanaق kesel çağalara üpçün edip bilmeýär diýen. Edip biliyor kanyşny. Ýöne problemalar näçe köpöldükçe adamın aklına siyasat gelmeýär. Ine şeylik düşün. Maşgalaňda bir invalid var. Ve şol adama kömek edilmeye sen öz aylygynyň, öz günlügiňiň şol adamyň güzeranyny aýlajak bolýan we gaptaldyň iki çağaň bilen aýalyň bar. Düşünüp bilýärmi? Ondan soň aklına siýasat gelmeýär, soňum şu gelýär. Men häzir sesimi çıkarsam, meni bir zat etseler bulara kim seredýär diýen düşünje bar. Bilýärmi? Şu esasda etmeýärler. Soňum Filistin meselesine gelende Türkmenistan'a edip bilýär. Başka yurtlara da edip bilýär, öz yurduna da edýär. Yine şoňal taýagyň iki ucu var. Sen pikir edýän näme şu Filistin'e kömek etse İsrail'in tarapında durýanlar seredip durur diýänmi? Tabii ki de seretmeýär. Ya da İsrail'in tarapında alsa meselem Orset var, yine bir var, şolar nimeni Gaza bolduyan. Olar seredip durýan. Tabii ki de seretmeýär. Bulan bir siýasatyň bir ýüzü ýöne köp yurdun nemeleri şoňa seretmezden kömek etjek bolýarlar. Bilýärmi? Ama senki oňal däl ki, senki bir çakal, senki bir nirde maňa bir zat dokunmasın, men gowy ýaşaýyn, men doganlaryma, garandaşlaryma azar bermesin diýen düşünje bilen потому что ayakta duranyň näme sebäbinde ayakta dur? Korrupsiýa, diňe, adamlaryň hakyny ýemek, ganyny içmek, halkı susturmak, halkın sustunu pes etmek, halkta mertlik, edermenlik düşüncesini döretmemek. Ine näme diýär? Diasporaň biri Turkiýadaky diaspora Ahbap Haluk Levent öňkü bir bywşy rocker aýdymçy. Men idi Birleşen Milletler Guramasyna çykyş etdi. Meniň diasporam maşuny kömek etjek bolýan Nikolun sonno moderator kesin yapacak bolly, gepletmejek bolly. Oradan sözünü tamamladı da şol. Bolýany Türkmenistanyň Palestin meselesinde beylerak durýanlar, siyasi, geosiyasi meseleler boýunça durup bilýänlerdir, ejip döwlet.
Ayyonu öz halkına kömek etme. O tayda kim müşahede ediyor? Onu da ma hiç kim müşahede eden yok. Onu meden okta? Menem şonu aýdýandan Nur Muhammed, men aýdýan şu problema näçe köpelse, şonça şoň üçin gowhan halkyň bütün hemmesi iýjek çöregin şu akşama erdenden işläni akşama çen ýetse, ertesi gün ertire ýetmese, giýje turup gidip işler, ýene daňdaňa çörek tapsalar. Hani şoňa alyp. Alço şonuň üçin seret inşallah talip gow habar berdi. Indi kaydedip de haçanan bolsa şu resmileştirýär diasporasyny. Ine şonda hemmemize elimizden gelen edýäs. Onun üçin ine vatandaşlar aýdaýyn da köp zat gerek ya vatandaşlar. Mesela ayda $10 diyelim de liboy bir ýerde harjap bilýäňiz. Bir gün çilim çekmeň. $10 yatırsanızım prosto misal alayım da ine Türkmenistan'da ya da yetmedikle bu hakikaten ine men elimden gelen edýän. Şoň üçin gizlenemedi polya her hili ýolu var. Eşi alıp berýän ya da ulura diýen mesela otaydan tanıdık biri şoňa eşi alıp berýär, produkt alıp berýär. Yetimhanede ýylda Kurban bayramında mesela yetimhanede bir san kuzu kesersin, zat edersin. Ya her hili ýolu var da. Goý hökümet etsin etmesi bize ne interesine. Biz halk bolup bilelikde edelim. Dogry aýdýan, talibiňem nemesine goşulýan, abonelik etse de bolýar. Meselem her ay abone bolsak, şol indi ýatdan çykaryp bolýar, ýene bir zady bolýar, awtomatik kartymyzdan çekilip dursa, köprak donat etmek isleýänler edip biler, €100 eder, €200 eder, €300 eder. Indi men minimum aýtdym da mesela prosto vatandaşlar üçin her kime €100 edip bilmejegine göre $5 edip meseledi. Yo men näme diýen, bak hemişe de bizden başga kömek etjek adam ýok. Потому что men sen gynçylygyny düşünýän, sen men gynçylygymy düşünýän. Biz bilýäs daşar ýurtdan seredip görýäs, demokratik döwletlerde ýaşaýas. Bilýäs biz što halkyň nähili ýagdaýdadygyny. Şoň üçin biz böyle aýdaý. Apşakny pulun Türkmenistana işletmeli. Palestin, Afrika, gerekli Afrika baý döwlet o birlen çykyp taýda. Kimle iýetanyň belli utaýyndy. Diňe öýle Türkmenistandan Yo, seret Türkmenistandan baý ýurt ýöne. Oň ýaly diýip alsaň hany ýegenler iýpeti hemme pul oň ýaly diýip alsaň näme sen pikir ederler. Adamlar aýtyp otur, adamlar biziň hork näme petiýasyň adamlar bar o. Muhtaç adamlar. Yo, seredin ýaşuly. Oňa bu men pikirim ne şunýaly. Yurtdaşyna da etmeli, yurt içine de etmeli. Yurt içine belli bir derecede, yani yurtdaşyna etmek, yurt içine etmekten has ansat. Bu men bildiğim. Sen yurt içine adam tutýan, gizlin adamın başına bir bela gelmesin. Yani şunýa problemalar var da sonra bala kitalary. Ito yurtdaşyna edende bir tarapdan Türkmeniň hem östürýän. Yani Türkmeniň yani yurduny tanıtýan. O tarapyndan düşünüp görüp. Soňam Afrika döwletleri eýdirmediýän adam ýok. Afrika döwletleri köp näme tarapyndan sömürilýär hem-de olaňam alajy ýok, zady ýok. Şoň üçin ýöne Afrika bilen Filistin bilen bizdenkini alanyňda bizinki wapşe o dünýäde baý. Şunu düşünün. Uzun vadeli yatırım ýaly düşün. Mesela Afrika, Filistin diýer ya da Afganistan Türkmen diýelim. Endi Afgan Türkmenlere bizden de mesela Afrika ýurdu, mysal hazırında Afrika ýurdu näme boldu da reklama. Afrika ýurduna kömek edende ýaşuly şunu ýaly düşünün. Uzun vadeli bir hökümetler näle 20 ýyl soňuny düşünüp bir yatırım edýär, ine şu şekilde düşünün ya da Yo, dogry. Mudama Afrika munyaly bolmaýar ya da mudama Türkmenistan munyaly bolmaýar, üçgep bilýär. Yani hökümetde üçgeye 5 ýyl soň näme bolýan bilmeýär. Seret baky şu taýda şu injeligem bar da o. Näçe biz auditoriýamyzy, näçe bizi goldaýan adamlar ya da dogry tarapda bolýan adamlar näçe köpelse şonça gowy da bize de bilýärmi? Потому что bu diktatura munyaly dowam etmeýär, polibom bir gün ýykylýar bu. Şoň üçin biz köprägem nememizi, auditoriýamyzy giňişleşdirip ya da ulandyp. Alço, dawat şunu ýaly edelim. Diasporan aşağı adamın özü şu taýda otyr. O özü düşündürsün, niyetini, planını. Biz näme çoň adyna gülelim.
Yo Ben indi mesela biz gönüllü kömek ederim fikrimizi yine. Ben aýdýarsyň. gönüllü kömek etmene razı. Prosto vatandaşlara öz pikrimi aytdım. Yani yanlış düşünme Talip sana. Menem öz pikirimi aýtdym Talip. Owa, yo, men seredin häzir bir zat aýdyn. Meselem, şu uje men wara, uje hemme kişi men tanady, bilýär näme iş edýänimi. Şo wagtda men uje ýuwaş-ýuwaşdan adamlara öňüm diýip başladym. Dawaýyň şu berjek puluňyzdan, meselem $1000 berýän bolsaňyz, şu $500 Türkmenistana bereýli zat diýen käbir edýär, käbir eden. O käbirine haýyş edýän şey diýip özüm dileýän gaýrat bereýli Türkmenistana meýatýar çykan. Özüňiz bilýän, menem bilýän, navyaz edip bilemokda, etçe adam Afrika etmek istesen edersin, istesen Awganistan'a, Türkmenlere, istesen Türkmenistan'dakilara. Yönemin, inşallah şundan soň, men diňe şu diasporany açarma, nesip bolsa şundan soň diňe ozat ederim. Näme şoň ady. Diňe Türkmenistan üçin çabalajak. Nu esasında problemýan boýunça ýöne kim Afrika etmek istese etsin, потому что men ona etme diýip bilmeýän. Afrika, Palestina, Awganistan'daky Türkmenlere по желанию bilýärmi? Bu zat Talip Yekecemin buradan soracak da Talip Yekecemin bağışla. Nuru Nemet Polat'ı sen dernek açanda mesela aydalı pul yatıran adam şu ayda nemeler böyle saylama mesela aydalı Afrika, Afgan Türkmeni, Türkmenistan, ayda Türkiye'deki vatandaşlar için diye son şunu ya seçim nemesi var mı? Mesela şunu yala etsen yatırmak isteyen adam Yo, diaspora şöyle bolýar, evet. Birden bir hilek bir waka çykýar, bir waka bolýar danym imенно şo wagt şo maşgala kömek gerek bolýar. Ol durul düşünýärmi? Häzir sen Palestiniýa milyard dollar kömek etseňem az häzir. Häzir Palestiniýa. Yo, men açam sere de yine Talip aytda hazır men diye mesela $1.000 yatırsa 500'ünü o tayına meçek bolan yalvarıp yakarıp edýän diýär. Mesela şonu diýär. Mesela adam o tayda buton bolýar da saylama. Mesela men pul yatıracak aydalı Afrika'daki Edip bolýar. bir kabile şu mesele yatıryan, şu hesaba yatıryan düşündün. Son Talib'in önüne düşende şu ansat bolýar. Bu Afrika'dakiler üçün, bu Türkmenistan'dakiler üçün ansat şu ona göre hesap. Düşündün mü? Bank şoda gelýär, bank şoda geçirenle men şu pulum Afrika üçün harajat edilmeni isleýän diýen bolsa, şoň üçün berdim diýen bolsa, şoňa karşılamaly bolýar. Başga bir heket ýok. Onu sen Yine Talip men açam şu da bağışlayın da aýdyp bilýän izin. Yani sen pul yatıran adamlar pul yatıran adamların birazcık nemesi var da o taýda hak etýär da. Şoň üçin sen şoňa görä hareket edýän. Ýöne men ona ýanşy topiň ýerleşdirmeli. Pul yatıranla şuna ver, şuna yatır, buna yatır diýgem däl. Menin işini kömek etsem, men şu diaspora kurulsam, na vaše рассмотрение diýip bererim. Sen öňýän halkymyz üçin ulgaýan bolun, Allah Hudaý diýip imanly, Bak benim şurada izini izaplamayanlardan yani vatandaşlar için aydınlar. Şoň üçin diaspora kömek. Sen onu näme soýan, näme bir Türkmenistanda bir illeşimdemi, ya Turkiýada bir illeşimdemi, keselle, çağamy, näme berýän? Men işim ýok. Ol şu nujdenýe şu wagt näme bolsa şoňa edilýär da o. Düşünýän. Atak milyard dollaryň bolundy da, 10 milyard dollaryň bolaýsyn häzir. Palestiniýada think gidýär şo pulun, Afrikada think gidýär o pul. Bu barada görünmüyor. Onun sen soňra çykyp bilen o sen näçe pul gelenleri. Owa uje şu wagt aýdyşyň ýalak, uje 5 aýdan bäri adamlar diňe şey diýip bloklaýa, özüň nira soňsoň. Uje şu derejä ýerlik, потому что görüp oturýar ýalar. Elhamdülillah şu anamy berýän Allah Taala şolaryň ýüreginde şu anamy salýan Allah azze we jelle. Şükürler bolsun. Men işte özümden bilemok. Bütün gücün ve kudretin sahibi yalnız Allah'a mahsustur. Hemme de Allah'dan geliyor. Men diňe tewekkül bolýan. Şolar ýalak. Aýdyşym ýalak elhamdülillah. Ýuwaş-ýuwaşdan gidipdi. Şu adına şol arada video çekti Talip şu arada da men nidi şu maşgalada hojolgoda kömek etjekdi şol oğluny gözlejek bolýar pul kömege daýym diýenini pul kömegini etmeli işimiz pul kömegini etmek yani materialny problemasyny çözmek çözüben berildi dämi şoň Talip şoň meselesi. O men uğratdım ýoluny hemme zada men aýtdym yetmese diýdim aýda ýene uğradar özünden bererim diýdim şu ýere. Teret şonda da siyasi öňüne päsgeçilik goýuldy. Aynı bu patişe yalarım gelýär diýär ki sen işte
siyasi, opşa siyasata girmesedin diye. Siyasata ne edip girecekler bizim durmuşumuzu kontrol eden siyasata. Bizi hemme de adımızın önünde siyasat durak etçek bol yani işimizde de kömür etçeğim olsan sen siyasata da işli. Sen daşarı yurda çıktın ha iş gördüler. Şolam siyasat. Sen çünkü siyasi problema sebepli yurdunda kemçilikle sebepli çıktın ha daşarı yurda iş gördüler. Olam siyasat onu. Siyasata değişti şolam. Dolayısıyla sen siyasattan kaçıp gidecek yerin yok durmuşumuzu ves kontrolleri dediğin siyasat. Men Yankay'dan zadım yanlış düşündüm. Ben politika diyen vaktim Tayyip aytdı. Россия агрессор deydi. А мен как раз таки Россияны başkaça fikir ediyen. Men şonu имел в виду. Разные у нас политические зрения deydim. Yo, ge siyasattan çalışırım da. Ben sana aytmadım. Politika nem için giryan deyip. Ben sana по жизни 12 yıl zat demem. Sen как обычно yine de men boynuma bir zatlar koyan. Böyle ben seni yanlış düşünüp durum. Onu bütün sonra yani. Bir şey deyip kaymadan koymuyor. Evet, siyasat meselesinde de var ha, hükümette işler, belli bir daşarı işler ministerliği ya derecelerde işleyen olmasak var, bizim hicimiden var siyasata doğru düşünmeyiz çünkü o ekranla görülen bilen arka tarafta o yapık komnatta gepleşilen zatlar başka zatlar gidiyor o tayda. Şunun için siyasata vapşe girmek gerek gel, bolya Rusya, Amerika uğraşsınlar, kırılsınlar, işimiz yok. Bize prosto öz halkımızın aktivni häzirki problemalar gyzykly we şoňa da haçan Türkmenistan döwletleri kadip garaşyp bilen ok adam. Şo maşga. Doğru. Nuri Rusya bilen Amerika bara. Zuptaçı sesi var ha bizlerden zarar değil o. Конечно, ýöne biz onu täsir onu dudurup bilen da biz dudurup bilen odak öde ýurdumy dudurdyk. Problema çöderdik da. Biz beş Türkmenistan doğru aytdy. Sen bir taraftan aydiyandan sonra özüne protivarechişi. Böyle 5 milyon halk näme gücümüz etdi? Geosiyasat çödeling bunu Türkmenistan'ın taşlarında. Нет, геосиасата düşünmek de это очень важно, чтобы тебя экранный телевизорда пропагanda, her türlü informasyonlu vayna aktivni gidip dururken sen naibet etmezlikler için düşündün. Это очень важный moment. Doğru aydiyan düşünmek важно da yani biz häzir öz aramızda düşünüp bilemdik. Ok, men häzir bir temany orta assam her ýene 100 tane pikir aydiýan, dogrymy şu? Her ýene bir rahat Pavoçurdu geplemeli da yakin men enesin pavoçurdu gerek de var. Ben aydır aydayn. Men eger efir açan bolsam, men aktivist bolan bolsam, men определённый тема продвигать ederdim. Şu problema bar. Şunun näme решениесini edýäs, daway diýip. O tema uçup otyrsynız bir saatdan beri başyndaky duran tema обратно gaýdyp gelmediňiz takitak. Şoň üçin porядок bolman ýerinde решение de ýok, решение bolmadyk ýerinde itok bolmaýan. Düşündüm? Вот я как вижу. Siz безграмотно hareket edýäňiz. Я сейчас это не означает, что я сейчас вас призываю к чему-то или там подталкиваю к чему-то. Я просто критикую то, как вы неправильно ведете дела. Меня зашитал Ибнич диаспора ашчак deydi Палестине, старому kömeketmek için. Я это поддерживаю, это правильный ход. Yani hazır oturup konkretini davay haçan başlayacak. Näme etmeli? Bizden kömek gerek mi? Yok mu onunki alıp talkovu sorak hiç kim beren yok. Şo komenteriýet edip otursanız ayla boş gurun. Bolyara Patişa bunun içinde mesela Temany birinçiden etmeni bileniz o. Men şonu aýdyp. Yo, Patişa seret Patişa. Prosto bir göz edip oturasınız geldi. Oldu. Patişa seret tema birinciden tema yok. Nuru başta aytjak zaten efir'in başında aytdy da hiçbirimiz gelmäke göze aytdy. Sen aşıpkan da oturma şu temanın yoktu aşıpka da oturma. Konkretni efir açtın bir tema indi. Sen koydu oturma. Tamam o Nuru başta. Ben hazır dur şu 1-2 minut bitirip kovarın reskis tak sen aydan zaten düşündüm de tema bolmayan yerinde konkretni решение bolmadı. Şu adam efir bolmasa nime üçün açtı? Prosto tak meni eşitsinler, meni görsünler, onun iki tak. Doğru mu? Da. Yok. No, konkretni bir zat edesi gelse adam. Вот, indi men logikadan ben sana düşündüreyim. К чему я это имею в виду? Adam efir açıp doğru gepleme bilmedi, işini kanda alıp barma bilmedi, но к чему-то народ призывает. Düşündün? Şoň üçin как следовать за таким человеком? Kandy muniki takan adam razumny bir zatlar aýdy biladi. Kandy bu işini doğru alıp bilmedir on adam razumny bir zatlar предлагать edi biladi. Diýen pikire geladi. Любой adam düşündün? Men hazır ýene hem aýdyn. Men hiç kim işde призывать edem ýok. Prosta adamın gepleşinden işini neправильно alıp barışından başka ýerde neправильно itoga gelince belli.
Şoň üçin aýtdym. Bir направление bolmaly da. Tamam, Türkmenistan dairenin iki tarafına vurup durma da bir min karaş. Padişahkara Nuru başta. Ne olsun neme etenle. Men işin zat aydan Okey, oldu. Tamam. Padişahkara Nuru başta çıktı. Hiç kimi almadı efire. Öz açacak zadını ayttı. Ondan sonra adam almaya başladı. Son geldik yine neçe tetema gepleştiler. Öz arasında nimetliler gepleştik daha doğrusu. Son yine şu gürrüň azı berde tamamen duayan gürrüň gidotan düşündük. Yani öz aramızda muhabbet, sohbet gidotan. Bu berde hem hazır diaspora hakkında gürrüň gitti. Bizler hem öz pikrimizi ayttık. Bu yani son Taliban aytı indi kaydedi. Yani önümüzdeki aylarda indi kaydedende hemen iyunda ya iyulda bolat diyen zat yok. Ansat zadamaz mı? Hoş bu açma. Yani önümüzdeki günlerde, aylarda, haftada açaman dedi. Hatta Murat Kurbanov bilen düşünüştüm, gepleştim dedi. Öz pikirini aytdı. Yani berde dua kan ne deyin dua de nimesine mi nuruşun. Kaçça sen düşündün de karıçı. Öz aram muhabbet gidotan berde. Ben düşündüm de o var. Men bu Nuru bir özü efir açıp gepletirenden bermen eşitdiğini oturatdım. No, adam bir zaten şu diaspora dedi mi? Sizler даже diasporanın getiren vaktında hem konkretli bir zaten indikay dedi. Ha indikayın nimesi? Davay indiki efir diaspora barada kaçan açamız? Kaçan sen bilen havarlaşabilemiz? Davay bir konkretli harekete geçilmeyin. Onunki de edilmeli. Men bir zaday değil mi? Padişah yine Nuri bir minut bağışla. Yine şu Akmurat var da yine şu Türkmen Voice. Hele Talip havar yok. Talip'in hem Nur'un hem hiçbir izlem. Talip hele taza başta bu kömeği işineydi video koyup başladı TikTok'a. Sonunda birinci videosu pahoda Akmurat sen düzeltersen yanlışım. Pahoda birinci videosu da şu Türkmenistan'a karşı demeden de Akmurat bilen biz özümüz padişah öz aramızda gurur ettik WhatsApp'tan. Davet dedik eğer şu Talip'i dedim izlep görelim. Indi bilmisene kimin kanalını izlep görelim. Eğer işine sonunda kanalı gider şunu da kansa bilelim. Kömeği edelim dedik. Bize efirde zaten aytmadık. Öz aramızda da var. Elimizden gelen kömeği edelim dedik. Yani etçi adam köy padişah sen hadi sana nimet bize etçi kömek. Daha hazır ama her kim $5 olsun $10 her kim yağda yeten minimum dev aytım da indi. Her kim yağda yetenden kömeği etsin de. Yani berde prosto azı burun gidota. Diaspora açılmalı, bilin diasporamız diyor. O diaspora açılmalı gürrüňini Nuru bilen uzu 4 yıldan beri onun gürrüňine diýýär bizde. Ama Talip başta bize mene beğendim öz adım aytan. Biz etçek, biz yok, biz etçeklik diýip durumda berekella kim gowy iş etse doğru iş etse bolýar. Gözümde de mana İstanbul açtık, adettik yönü gördük birazcık. Короче, Talibich, şonu diasporany aç Palestina üçün men liçne neme edemen. Özüm elimden geleni köme edemen. Boldy brat, inşallah. Nasip bolsa. Allah ýerden berse. İnşallah. Onun efirin başında men fiil barada diýip adı durandır fiil aldı diýip fiil barada aýtjak adam aýtdym. Türkmenistan hökümetine ýetirjek adam ýetirdim. 200 olay adam gelip dinledi. 250 vardık da bir men bu oturanlar ne aslan kim milyar gorkyalar. Öňe aýtjak adam aýdyldy. Näme üçin şu zatlar TV'ye ýetiren o haňa atçot berýärsa şu wagt atýşlar düşünmem. Manipulasiýa edip oturan konu. Aýtjak adam bu aýdyp koýduk. Ondan soň özara düşünjelerini, pikirlerini aýtgan ýerleşdirmeli, ýoş-ýoş efir alyp diskussiýa geçirdik şu taýda. Teze gelenlere emnem edelim ya da gürülecek var olsa. Вот ошакта бери келди. Как обычно. Когда у человека что-то не получается, он автоматически оправдывается. Bolýar sen prav haçy. Zor beçese. Ýewro hoş geldiniz. Ömeri, yaxşı demenen bir doполнительный yaxşı yadıma saldın şonu. Yağış yağdı, zat idi. Türkmen Voice bilen Talip o ikisem gov moment aydı geçti yankı. Narod arkada şöhret deydi. Bu bir причинанын biri дәлдиңе. Ну, с религиозной точки зрения я сейчас имею в виду. Смотрите, потому что неме бар, Северная Корея. От айда да аңырда отыран кимо,
Ну, короче, шел адама, поддержка. Миллиончу. Вообще, анарда, он худая серединял середе. Там говорят, что он погодой управляет. Еще, ну, пропаганда настолько, что деревья гези пёр, он кел. Я вообще там катастрофа зад был пёр. Но я лишь здесь имею в виду, Абу Юнусам подтвердил этот момент. Невежественный народ был махтында, шунун кялы худай тарапынан шу тебиги саясаттар был, тебиги неме дейли шуну? Хадиса. Вот, тебиги хадисалар болуп кетче. Оңо причиналар, например, шулар. Вранье, человек слишком много врет, употребляют алкоголь, там осуждают, сплетничают, прелюбодействуют. Очень много греховных моментов совершается в Туркменистане. Очень много высокомерных людей. Когда в Коране говорится, не ходи гордо по земле, ведь ты ее не разломишь пополам. Де. То есть, когда силы и могущества нету, де, Алла Таала да бар болжал, сен да yok, sen nem için ne высокомерничать, гордо geçip yürüyen. Sana verilen zat Huday verdi diye. Senin zaslужит eden zadın değil o. В общем, şonunki taraflardan bir onu arkadağı üstünde şonunki yağmur yağdı demek yanlış diyecek böyle. Berde yine de bana aytacak olmak arkadan tarafını tutatırsın diye. Просто когда что-то о чем-то говорится, думаю, тем более в религиозных вопросах, лучше правильно говорить. Да, брат, я поддерживаю тебя, то, что ты говоришь, но не забываем, что самый большой грех это тоже ширк, брат. И это же ширк, брат, то, что они делают. Правильно же? Это тоже же надо учтить. Ну, то, что они делают. Да, это они же делают ширк, брат. Они же... Вот смотри, это спорный вопрос. Я сейчас не знаю точно сам на 100%, но примерно я вот так вижу. Когда говорят, приходи, чарагат наш аркада, шохраты байда, калдар гайгрюйны гит. Они приходят туда чисто по работе, гелялер, гайгрялер, гидялер, но никто изнутри не испытывает к этому, то есть убежденность не испытывает к этому. Шоның учен, я думаю, в этом нету никакого ширка. Но лично я имею, возможно, я ошибаюсь. Да, ну смотри, брат, например, явный пример, то, что вот в прямой эфир, когда мы заходим, вот это Андрей, смотри, вот сейчас пишет, вот тебя явный пример, вот он, кто он? Вот он, видишь, это человек, брат, вот он, видишь, он говорит, брат, вот видишь, брат, это вот один пример тебе, очень много у нас людей, которые не знают, понимаешь, они не зная это совершают. Но мы живем не времена джахилии, невежества. Мы живем, брат, когда у нас откровение, все есть, брат. Нам только нужно открыть, получить источник. Этот источник имеется, а люди из-за невежества не хотят. У них, они, понимаешь, они создали перед собой какой-то образ, это президент. И они сидят и вот наш президент, наш президент, наш президент, наш президент. Понимаешь? И люди постоянно слышат это через телевизор, и уже у них человек, который без имана, он уже поддается этому, понимаешь, брат, и он тоже уже начинает следовать этому пути. Это тоже мое мышление, ну, чисто моя точка зрения. А знающие люди, брат, знающие люди, которые вот которые обладают знаниями, да, которые вот в Саудии 12-13 лет учились, я лично знаю таких людей, они говорят, что этот президент враг Аллаха, 100%, и он кафир, они так говорят. Текфирят, да, его, понимаешь? Ну, если они так говорят, да, с ними не будет, то есть нельзя. Какой президент лучше? Потому что... Aşağıdaki dostum adam söz verir. Потому что они уже как-никак являются учеными в этом направлении. Оля, не диyen Евро? Kaysi prezident kovu diyen mi? Bravo. Ana. Ay ben bilem o kimin kovuduğunu. По крайней мере... Мен білем шуны, например, говудығын дәлі, йөнін әмшін әммесінің гову дәлдейін айтып білем. Yo, любой президентға минус var. Ne bilin kime mervetleri var, kime mervetleri var. Потому что Всевышний, когда создает человека, Адам дөрөдөн вакытында ол onun кемчиликтери белән дөрөдө. Кемчиликсиз деңе пейгамберлер болуптур. Олар ошо адамы көрөлдө болмоо үчүн. Түшүнү? Так что президенттен вакытында ялныш ишелип беле. Любой адам, короче, деңе бир президентте. Во, молодец. Евро, men derdi prezidenti yamalama okseret. Biz neme diýäs? Yurdun içinde opozisiýa bolsa, meselem, kritik edýän, yanlış bolýan işleri aýtsa, meselem diýän, dogrymy? İlk prezidentim şol yanlışları eşitip, şolary düzeltmäge çalışsa, ýöne bular yanlışları aýdan oklar, hiç kim bular
bolýan zatlar kabul edýärler we şolun dowamy gelip otyr. Bulum diýe, oppa, bulara edini, bulara näme demem ağzlay diýip üstünden basyp edýär. Biz şonu aýdyp otyr, düşünýän hälemmäri. Näçe unden gürleşip, kritika edip bolanok ýurdun içinde düşünýänmi? Erkinlik ýok, söz erkinligi ýok. Adamyň isleýän zadyny giymegi, iýmegi, no, to što sen isteyan gonun isteyan zakonun içerisinde näme gonun isteyan bolsa şonu edip bilirsin. Biz de şonu edip bolanok. İn esasy senin maşinini sürýän maşinanyň renkine da edip otyr. O näme erkinlikmi şol? Prezident oturdu diýdi, oppa, şu binalar, şu bolmanlar zastavit edip başga etdireýinler. Adamlar öz jüýsünden şu prezidentiň näme üçin şu prezident pikir isleýän üçin adamlar etmeli näme üçin eýle? Prezident delilini getirsin. Näme üçin şu pikirde aýtdy? Näme sebäpden şunu aýtdy? Bizim bähpidimiz aýtdymy? Ya ol diýanet bolmaýar o. Meselem jaýlaryň üstüne hemme krişalary ýaşyl etdirdi dogry, dämi? Sen soradyň şol adamyň ýesini, şu jaýyň ýesini, sen üstleýän şu ýaşyl krişa. Üstleýän o, dogrymy? Näme üçin ol prezident isleýär diýip etmeli onu? Eğer de şol halkyň bähpidine bolmaýan bolsa, biz şonu aýdyp otyr, şonu gürleýär otyr. Bizden hem gürlemän hakymyz bar, biz hem aýtmaly, näme dogry, näme dogry däldigini. Olam bizi dinlesin, biz näme üçin ozady kabul edemdik? Dinlän o näme isleýär, şoňa görä herkede otyrlar. Şoň üçin hem näçe üstünden kän bassaň, onça kän edip otyrlar, näme isleýärler. Şonu aýdyp otyrlar. Daja näme boldy bilýänmi? Şol ýaňy maşinlaryň renkini aklamaly diýilen döwri 2018-nji ýyllarda, 17-nji ýyllarda Opel maşinleri 25 milyon, 25, 30 milyon, 40 milyon, 50 milyon. Kraskalatçak olsan 20 milyon. Bir kahar etti de Stayanka'daki maşinini otlu değil aşkı var. Kahar etti. Ben bunu kraskalacak olsam Opel değil de tapayın. Ay onu değil maşin menkiden değil mi? Otlak öldür. Onu ödüne yakıdık onlar sukka vasılar şeyden. To jest doğru bilen ettirdiler. Yani soramadılar fikirlerini, düşüncesini soramadılar. Jayn, daşına ehil olmalı, krişatına ehil olmalı. Prosto zastavit edip ettirdiler. Aşular zulüm adamlara. To jest adamların most halaya şu renki. Halaya yani ne için halaya? Videolar gördüm şu alınan videoları. Bar maşin köşedekler akpak renkli. O başka var. Gelip ben meneme kara maşin gördüm. Dik kurluya da o aramlarda. Kimsenin adı yankı afaktan geldiğin var da. Köpek dağı mı? Köpek dağı. Aynen gördüm diye. O zaman diye şular yalansız diyen adamlarım talip yani bu iş edecek olan adamlara sen yurdum yamanlayan, Türkmenistan yamanlayan diye. Yani doğru iman öğrenil ki ondan sonra belki komentarya verirsin bir vardı. Yani doğru deyip bilmeyen adamların size hiç açıkladım komentaryada her bir yazılan da inanma. Onu her kim yazıp bilýär, onu hökümetem yazıp bilýär, hökümetin şaýkalaram yazıp bilýär. Her bir komentaryada goýulan komentarya inanyp maşenlik diýse maşenlik diýip inanma. Çünki olar 10 adam, 20 adam inanma edýärler. Konuşýarlar, ýazýarlar. Yazıp bilýär, onu yazıp bilýär, inanma diýjek bolýar. Göz ýetirin, hakykatdan hem düşünjesine ähli, durmuşuna ähli işler edip de şoňa seredin. Yani informasyonu görüş gidip dur şu var. Sana açacak olun. Gördün ha geçen tapar. O aydı ver ağam, aydı ver. Maşinla, binala, razna svet muammal dine ak olsa insanın zirenesini. Hem aski giymeli olyanı. Ben şoförlerden soradım le. Şu dedim hem de ak dedim le. Sana peskel veremedim le. Şoför o diye ne? Kırmızı ışık yansa diye kızıl sitafor yansa diye şu an seyret oturuyor o diye ne? Ucu göz emmeden ak da o maşinler ama ak. Binalar ama gözüne zararı var da şun. O maşin çıkaran zavotlar boş boşuna her xil renkde çıkaran. Atlıçası etip bilmeli rengini de. Gözünü öğrenmeli insanın gözü. Şoda, şonyal kemçilikler var da. Bilim özümüz nemede yadıma düşe Medvedev, Rusiyan prezidenti o gelen öden bir şolun çıkaran maşinini togud etti mi? Да, мы уже знаем, что у вас велосипед пили, микрофон не апайда евро. Sizin deydi maşinle deydi ak renk olmalıydı. Onu da Gurvan Gül neme deyip cevap veriyor. Da у нас очень жарко, Latviya da nişon apravdı edecek oluyor şatayda şu videoda.
Suçayla ol neme düştü başka kanalların videolarına çıktı. Türkmenistan görkezden oynaýarlar. Oňa men de şuňalky soraw dörýär-de bolýar jarka bolup ısır ýurt diýip sen ak renkeden bolsaň onu zatymlyonyny aynalar näme üçin gadagan etdiň diýip soraw dörýär. Onam gadagan etdi. Zatymlyonyny aynalara ruhsat berilen o wa hökümet maşinlaryna bagal. Özleri kondisionerli zatymlyony aynada maşinlarda gezýärler. Yegenler gezip bilýär. Halka gedip gelse ay jarka u nas должен быть белый diýem aknolor men de zatymlyonlar aýryp çykdylar. To есть ikisi bir-birine противоречит edýär. Bu soraw paçişaýal olanlar beri bilmeýär. Haçan da siz öz hojalygyňyzy dolandyryp bilýäňizmi, plan mi diýse, öýte хороший вопрос diýip, bular ýaly sorawlar bolyn лицемерler berip bilýär. Лицемер diýip hasaplaýan. Senin için bu вопрос принципиальный durýan bolsa men jogap berip bilýär näme üçin. Машина ак, näme üçin hem näme как его тонировка edilene. Во-первых, машина рак, Ян Кайданың белый цвет хорошо отражает солнце, луч света, то есть солнце. Соответственно, черный цвет не отражает, болон болса өзүндө кыздырыя, түшүнүң машина. И сен, если гаишник болуп иштеген болсоң, пожарник болуп иштеген болсоң. Fatisa, Türkmençe vurdu, gayret etmen, Türkmençe vurdu, çökmüyor sana. Eğer sen şu zatları Türkmençe bolsa çerjö çaydy ber, çerjöndün de gep. Sen şu zatlara düşünýän bolsaň, onuň üçin birinji men pikirimçe, o pikirde мнениňi alıp gurulacak bolsaň, скорее всего, hökümet ýerinde işlemeden statistikany normal görmeli seret. Men pikirimçe, şu taýdaky işlerini görýär. Ýolda maşin barmy? Maşin içine zажигалка goýdyňmy? Ak maşinin içine zажигалка goý, gara maşinin içine. Şoň içindäki patlaýadana risk пожар bolmana köp getirýär. Düşünüň, gara maşinda. Себеби gara maşin сильнее нагревается, чем белый. Шоň üçin, да, риск в какой-то мере оправданный. Пусть даже абсурдный, но оправданный. Ikinci, tonirovka полностью закрыта bilenok 15-20. Zажигалка patlap bilýär ýöne zatymlyony däl bolsa, patlanok diýdiňmi? Oynal diýemok da. Ne, maşin ýesi maşin kara reňde bolsa diýer. Kara reňde bolsa Şu modlar var bolsa Andrei bar aşağıda şonu sessiz alsanız millet parasını yetmesin de padişahın üstüne ne medoti. Nuru sen sessiz alıp koya çıkarmasın. Sen enen sikerin Andrei. Şonu sessiz al millet parasını yetmesin de. Padişah. Andrei. Короче, neme дальше. Андрей. Нема-то тонировка вопрос. Тонировка вопрос, где-то ялнышмасам 15-20% позволяется. Düşünün в меру. Почему до конца 100%, 90-80% не позволяется? Себеби неадекватный адамlar бар кыйнаса. Машин номерин чыгаря, тонировка эдикли гидяйда не дия, а сонунан наказание кime бермели? Кто должен нести за это ответственность? Вот, görüp bilen çaresi deyip men lično düşünýän şoňa. Ony sen padişah bu Yakup Kurbanov mu kim şolay edip ýör? Mesela renkli maşina mı hiç kim satýan ýok şo. Aşgabatda var, göreýde ýagdaýla tüpenkdi. Böyle vardır da yine. Ya haksızlık oluyor da. Lično, например, Sonra Pandrovka konusunda mesela Türkiye'de edecek olduğunu, mesela Türkiye'de yasak getirecek olduğu adama ne etti? Ya o polisler, karşı trafik polisleri Pandrovkasını ayıracak olsa adam maşın üstüne benzin koyutan yakarım, yönü önemettirmem diye de ayırtırmam diye de hissat sonra yatırdılar şu kanunu. Meyli, давайте şunun ki bir zadamları geçelim de. Komşu devletlerde Özbekistan'da bolup bilmeýär, Kazakstan'da bolup bilmeýär, has ýurtlarda. O zat ak renk idiotizmla ýa näle prичина tapsaňam oňa оправданиýasy ýok ak renkge goýanyň. Prosta bir üçine edilýän zat Türkmenistan içinde bir mudrysy bar. Ýöne ýaňky Türkmenistanyň aýdaryna biraz goşulýan o ak mesele ne bu Yakutya tarapyndan nerede bu pastaýany garda ýürýänler bar, inguşlarma. Şola mesele renyas pes bolýar. Hemme zat ak bolsa dogry şo günlük nemesi bilen ýagtysy bilen adamyň renyas pes bolýar. Indi men bilişim bu okadyma göre atak ine doktor Akmurat aýdyp biler. Конечно, это да. Selamun aleyküm. Bilem güneşte, bilem kardaş giydin. Muhammed, selamun aleyküm. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Demeden de şerber soragym bar da oglanlar gaty bolmasaňyz. Sözüňden bölýän.
Bolya sonra. Neme şu ara Amerika'da gezip gören dost oğullarımızdan soranma da. Ben şu edil şumada Dubai'de yerleşen de işleyen, adeden yaşayan, ondan şu Amerika'ya gitmek için şu uğruna. Men soracakdadım. Mesela men turistik viza bilen Amerika'ya barsam, berde tavşaranda 10 yıllık beriya dediler da intervyuda da geçen ýagdaýynda. Ondan şu intervyuny geçen ýagdaýynda Amerika barılan ýagdaýda men işlemek üçin turistik viza bilen işläp bolanok dediler. Başga bir ýol bar dediler. Şu ýollary näme kilik yani? Bilýän ol bolsa bir maslahat bersen. Birinci öçür şu 10 yıllık diýen, 10 yıllık eten ýaznaçy şu sen 10 ýyl yerleşýän berde. Olar avtomatam обычно 6 ay goýalar. Пребывание просто турист ýaly. Ýöne onuňam точно пребываниýasyňam sorawynam näme çözýär. Border Patrol, Custom Border Patrol, ol officer çözýär nämede. Aeroportun içinde. O gerek olsa sana 2 hepde goýup belýär düşündüň. Sen 2 hepdeň içinde çykmaly ýurtdan diýip düşündüň. Это первое, да. Во-вторых, işlemek bolan ýok. Это запрещено 100% gadagан. Hiç hilek iş как бы запрещено. Turistik statusda işläp bilen ýok. Onun üçin sen statusyny swap etmeli, to almaşdyrmaly. Adjustment of status diýilýär. Şoňa sende ýa iş uğurdan tapmaly bolan ýa sen köpsü men bilen turist ýaly gelýärler, soň student bolýarlar. Ondan soň studentdan soň H1B ýa her türlü iş vizalaryna geçip işläp başlaýarlar. Student wagtyny işläp bolýar düşündüň. Ýöne turistik viza bilen işläp bolýar diýen adam bolsa gaçondan düşündüm. Gerek gel oňa adam ýandy bol. Düşündüm. Yo olar ýaly işläp bolanok diýip aýtdylarlar maňa. Şu Dubai'daky şu işler bilen işleýän viza uğrundan işleýän agentler atlar. Men meselem baran ýagdaýymda turist viza bilen tapagy ýok, näçe günlük berseler, umumyň şu tarafa düşüp bilen ýagdaýymdan soň neme diýdiler da bejenswa podavatsy etseň bolýar diýdiler dokumentlaryny bejens. Bejenswa da tapşyryp Olam edilýär, köp ýerde olam edilýär, onam etse bolýar düşündüm. Köp variantlary ken olamaýdy oturna men sana. Ol senin zadyňa bagly, situasiýaňa bagly. Eger sen bejens bolasyn gelse, eger problemaň bolsa öz ýurdunda onda bejens bolýar. Eger sen gelen soň neňe ütkedip birinji turist bolup ondan soň sen student bolasym gelýändise student bol. Ondan soň rabotadaçyl tapsaň raboçy viza al özüňden. Isleňe bagly. Viza talanta da öten adamlar men tanışlarym bar gatken. Viza talant, you viza al kitýärler düşündüm. Viza talantym diýip gelýärler, görýärler ýurt oňda eken, возможность köp ekeni işlen hemme opytyny bäre getirmäge niýeti bar. Alýarlardan momentalny lawyer tutýarlardan viza talant ötýärler. Şunyň viza talantyň üstüne sen sразу green card alýan. Green card'a gelýär poçtaňa düşündüm. Toýs urlarken, toko legalny et, hemme zady legalny et, legalny ýoldan düşündüm. Menem umumyň şu nelegalny zatdan çekinýär näde maksatlar. Bäde de näde baýdy. Görün legalny hemme de dokumentalny. По-любому haçan bolmasa da bir aňaryp iziňe bar ýa-da şo taýda kelle agara bolmadygy üçin zastrahowasy diýerler hemişe. Da. Ondan ýene sorajak-dadym. Meňe iň nislim ara edil o diýene gowdal, B1 можно сказать, да, как бы диалог могу вести, только грамматики нету, да, как на русском. Köpsi bärde şona ýaşa, biz problem ingliz dilini bilen ýok. Gelen soň görürsiň habla spanyol diýip gelen ýanyňa köpsi ingliz dilini 20 ýaşada Amerikada bolmasa. Aýdy ber. Ondan iş ýagdaýyna hilika meselem iş ýagdaýy iş köp. Aýdyp oturma sen eger işlemäni adyrşenýäň bolsa, sende work authorization diýilýär, green card'aň bolsa, gражданство alsaň gelecekde soň. Вообще şu work authorization alanyňdan we green card'a bolsa elinde ýam sen işlemäni men bar düşündüm. Hukugyň bar işlemäni. Meselem studentlara berde SSN berýärler, Social Security number berýärler düşündüm. Nomer sosialного страхования berýärler. Ýöne şu studentlaryň özüniň nemesi bar, определённый saady bar işlemäni, разрешениýasy bar. Şolary işläp belýär düşündüm, ondan köp işlemeler. Düşündüm. То есть разрешение alıp bilseň işlemäni onda işläp belýän düşündüm berde. Yine bir zat soraýynda şu talybyň öýle baýardaka şu wagt Muhammed ýerleşmek gelip sorunlar berdi, onun kelle bir zat geldi. Diasporanyň bilen şular ýa tarapdan taşarrutda gelmeň 15 şartlaryň diaspora bilen halka getirip düşündürüş işlerini geçip bolýarmy ne? Bilýän näme edip bolýar. Ben şonu bu pikir goşu ýatlatdyň. Berde meselem bir iki adam tutup bolýar ýürüti ötürkmen oglunamy şu bäri geler ýalak.
aslında Priglasitsinin öz bahası $350 bilýän, prosto onun birazcık etmeli işi var. Bir iki adam tutýan meselem. Eğer her kim öz ýüregine näme çykýan berse şo birden adam getirip bolýar türkmenlerden, dağlardan, onu edip bolýar arkaýyn. Şuta getirip kaplanlar zat kampanya açan, даже Amerikanyň sana özü pul töleýär. O şu kampanya okullar zatlar var, bir kampanya açyp şey dip zaýasam edip bolýar. Prosto bir iki adam gerek şonuň üçin. Onu da ýola goýsaň bolýar. Şonu ýola goýmaly ýokman, çünki gara bizim Türkmenistanyň hökümetimiziň gara bizi işli halka kömek etjek aradasy ýok. Onu gördük. Daşarutda da bir giden illeşlemde kimse iş gözlerdir, kimse öýü ýok, jaý ýok, kösenip gördü. Şolary bir edip biz bilýän oýun aýak bolaýmasak, ýurdun düzelerini garaşsagan täkler kän kösenje meňreş bilen illeşlemde. Şonu diasporan ýola goýup bolsa da. Nuraga bir da aýdaýyn agam, şu wagtlara Nur şatlyk şyhy fara bir da uraz turamaňa bara. Uýdawlaýan geldi, haýran galym, näme urutdyk ha? Näme uradanlar senem ýamanlarlar, bizem ýamanlarlar gowy iş etsek bolar ýaran o bilýän, olaň häsiýetini istemezler. Adam käs ýok bolardy. Adamlarda peýdaly iş edýän bolun senden erbet adam ýok. Şoň üçin Türkmenistan bilimli ýaşlamyz duranok, ýa adamlar duranok, akylda ýol ýok. Şoň üçin biz zatlar aýdýas edýärler, gynatlar. Meselem şu wagt men aýtsam ne halka diýsem, ne adamlar Priglasitsinin bahasy $350 ýöne men öz hakym şul iş etýänim üçin $100, $200 aljak üstünden. Men pikirimçe köp adam aýdar, çünki maňa müňlerçe adam ýazýar, müňlerçe adam. Göräsiňiz de kommentariýa, näde barp bolýar, näde barp bolýar. Amerika Priglasitsin üçin $7,000-8,000 alýarlar. Men haýran galdym, o ysap ýok o wapşy adamlarda. Edýänem şu türkmenler öýde o. Türkmenler şey diýär, men haýran galdym. Men aýtdym, näme üçin beýtýän aýdy, aýtdym, ay gymmat bolýar, eýle bolýar, zat bolýar, ýoksa $350 Priglasitsinin bahasy. Şonu erde üstüne her Priglasitsinin bir $100 ýaşamaga gerek de bilýär. Iýmitlemeli, daýetmeli. $100, $200 her Priglasitsinin üstüne berseler normalny. Men kimçe bu wagtda edip bolar. Onu hem iň padwoham Priglasitsini çözmeýär hemme zada bilýänmi? O konsul çözýär sen vizana. Olam şolda padwohy düşündiň. Да. Правильно. Пригласительный это процентов 5-10% работы. 90% это credibility, достоверность и решение консула düşündüm. On zatları var. O nüansı var. Bizde Türkmenlerimizde var понятие. Köpüsünde şu пригласительный gelse всё yolum açık gidip bolýar diýip düşündüm. Ýöne aslyndan konsul çözýär. Doğru. Ahmet Nur'un aýdanda nämede o diasporan güçlü bolsa, ýa-ni Talibiň aýdyşy ýaly berden mesela okuwad şu diasporanyň adynyň okuwa diýip ýa şu adam şu ýurtda bolmaly däl, bäre gelmeli diýip şonu ýaly edip alýalar. Ýöne indi türkmenlerki bilem, ermenler alýatdylar şonu. Men taryhyny bilen üçin ermeni diasporasyny o taýdan bilýän. Öz adamlaryny çekýärler. Onu diýen flok ýöne birdak bar. Eger student bize diýip student bolup gelip, tamam studentligiň etmän başga iş edip gören bolsa, onu haýfy guramadan, haýfy edara institutdan alan bolsa şo vizany, Priglasitsilni. Şoň gaýdyp şoňa beren oklar uje. Yani düşünýärmi? Amerika hökümeti. Yok o men aýdanym birazjyk çyrşyrymdyrak. Nur, men sana onu nemesini atyp bilýän istesem, linkini ataryn. Näil diýen ermenler olar näil edýärler. Olar diasporasy güçlü däýindi bizinki ýalda, bizde diaspora ýok. Häzir indi bolonda görersiň. Olan diasporasy güçlü bolan üçin olar näme edýärler? Türkiýedeki ermenler mesele çekýärler. İşte buna Türkiýede zarar berilýär zat diýip. Bu bizim adamımız, karoçum bunu çekelim zat deyip şonu ýaly edip alýatdylar. Düşündüm, onun üçin dedim. Ya o okuwa zada diýip alan oklar şu Fransiyada ýaşasyn ýa-da Amerikada ýaşasyn diýip akidýetler prýama. Ya bir nebze aýdaýyn hökümet bilen işleşýärler, Amerikan hökümeti bilen işleşýärdi diýelim. Doğrudur. Ýöne bizim güçlü diasporamyz bolýança tak 5 ýyl 10 ýyl berip belli olmaz. Halka bağlı. Reskide bolup biler. Belkan görür bakalım nemeler bolýar. Neyse vatandaşlar aýtjaklar Başda ýolun ak olsun Muhammed. Ýolun ak olsun. İnşallah hem zadan otlar. Minnettar.
Sizin aranızda şu neme bilen işleyen şolar ýaly ýokmy oğullar aranızda? Dokument ogurundan. Men çykdyjy da bolsa etjek, ne tölemeli, dad etmeli, ılgamaly ýerler bolsa bäri bar dokument var. Yok, bizim aramızda pakavun o zatlarla meşgulum yani yok. Muhammed biz bir geçliğini özümüz giremiz var şu zatlara. Başımıza neme olmasın deyip erti biri. Bu bir Türk bir seret Muhammed bu Türkmenlere var isticinde köp daha düşünmeyen sonra en merkezi de köp beylik milletler de Turç'a gelip turistik gelip ya da oturmalık işlep görenler köpsi öde işini öldü ya. Bizim Türkmenler aslında o bölgeden nemeler var danışmanlıklar. Şolara pul verip ettiriyor. Bolmada şon kıyın da yok. Çalışırımda da adam yok. Oturuyan kompüterden tavşırıyan strafofkanam tanış bilişler var. Onu yüklüyen strafofkanam internetten okuyor. İnternetten telefonu ediyor. Prosto meni öldüm kimliğimi şeydi aldım. Öz kimliğimi. Ben şon danışmanlıklara gidip almadım. Çoğu hiç mi tutmadım. Öldüm aldım. Yani bizim iyileşsem pul verdim mi? Şimdi bollu bitti, bir tane deyip fikir ediyorlar. Sonra bolonu var bir zat bol ya bir aydyar ana. Seni perglasitinin bolonu bilenem konsulluk vermen bile. Ayyanın maşenlik pulum ver aldıdan bitirmedi. Nämet? Şimdi pulumu ýerine ver. Onun için sen bir giden rasbol ettin, wagt bitirdim, o zatlar bilen okor. Onun için bir mene lişni maňa etdiýseler etjek ya şol işi. Timbolo Akmurad'ın aýdyşy ýaly konsul bereni bilen sen Amerika girişte aeroporta da otadaky komiser jogap berýärdi ama bilýärmi? Olan istese girýän bolmasa girýän o konsul viza bersin tapar diýär. Otadaky da bu. Muhammed eşdeňmi? Liçka yaz mesela bir gymmatdyr maslahat beren nasip bolsa liçkama ýazyp koý TikTokda hoşma. Kim Türkmenin Voice'da mı şey? Voice, liçkama ýetirmeýän sen. Hoşum bir maslahat berjek sana. Vallahi da. Ola Nuru men çykdym Floki. Sen de sidanya. Ýapsa bolam. Aha, dawa sağ olun. Bir bolup turar o hagat menden. Sağ olun. Doğru sağ olun sağ mani işten özüňde goýup Allah'a emanet. Doğru dawa sağ olun. Spasiba genemiz üçin. Dawa minnet. Aşağıda oturanlara da sağ olun. Kaderli vaktinizi aldık. Adamlara, komentar yazanlara, sizin eliniz dert görmesin, Allah yalsasın. Sizin hem efire çıkmasanızdan tuğulama şu tayda edil denşarik hem golluğumuz vereniniz, fikirleriniz, aydanınız, doğru yanlış, taka diyor. Minnettar. Şolar yalak cemiyet kurcak bolýar dedim. İlki mesele var, gepleşme uğrun ölüm, son näme dogry, näme ýanlış, durawara çözüp bererdi. Ýöne gepleşmeli. Ortada mesele var, ýöne gepleşem zok. Ana şol ýarmyş. Hiç zat etmän oturmak aýyp. Ad etmek däl. Adam bolsa etmeli, ýöne hiç zat etmän oturmaly esasda. Köp sag bolun minnettar hemmäňize gelenlere, pikirlerini aýdanlar. Allah ýarkasyn hemmäňize sag bolun. Ýyjanyň rahat bolsun.